Şäheriniň Büzmeýin etrabynyň ýaşaýjysy Orazgül Ataýewa aýal dogany Selbinýaz Çaryýewany doglan güni bilen gutlaýar, oňa berk jan saglyk, uzak ýaş arzuw edýär. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Asyr Ataýew, Aşgabat şäheriniň Büzmeýin etrabynyň ýaşaýjysy Gunça Aşyrowa, Ahal welaýatynyň Tejen etrabynyň ýaşaýjysy Babajan Gurbanow, Ahal welaýatynyň Ak bugdaý etrabynyň ýaşaýjysy Gunça Annaýewa, Ahal welaýatynyň Gökdepe etrabynyň ýaşaýjysy Orazmyrat Agaýew, Ahal welaýatynyň Gökdepe etrabynyň Babarap obasynyň ýaşaýjysy Gurbangül Aşyrowa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Meret Ataýew. Eziz doganlar ine şu günki gün biziň gepleşigimize gelen bu SMS-leri bir gepleşigiň dowamynda okap gutarar ýalyk däl. Şonuň üçin hem gepleşigimize sms ýollan ildeşlerimiz üçin ine Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbarowyň ýerine ýetirmeginde siz üçin aýdym eşdirýäs. Diňläň, dynç alyň eziz watandaşlar. Ýaşyňyz uzak bolsun! Şükür Alhamdulillah janana gözüm düşdi Meýhanada meý içdim messana gözüm düşdi Meýhanada meý içdim messana gözüm düşdi. Eý zülpi saçy anbar, göýä küýzüň münber. Eý lagly lebi göwher, ummana gözüm düşdi. Eý lagly lebi göwher, ummana gözüm düşdi. Eý jady jeren gözli, eý şähdi şeker sözli. Eý şemsi kamar ýüzli, tabana gözüm düşdi. Eý şemsi kamar ýüzli, tabana gözüm düşdi. Arzuwda gezer iller, hyzmata gelen gullar. Täze açylan güller bossana gözüm düşdi. Täze açylan güller bossana gözüm düşdi. Her zülpleri bir sünbül, göýäki menem bilbil. Eý jennet era bir gül, Ryzwana gözüm düşdi. Eý jennet era bir gül, Ryzwana gözüm düşdi. Bu derdime sen derman, Köýüňde bolan nalan. Magtymguly diýr eý jan, janana gözüm düşdi. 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 Toýda tans edeliň, toýa gelenler, Tans edeliň gyzlar, gözel. juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Orta çyksyn özüne göwni ýetýänler, Gökdäki dilegi ýerde bitýänler. Aýdyma çyksynlar, şadyýan baksynlar, Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Aýdyma çyksynlar, şadyýan baksynlar, Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Toýda tans edeliň şatlyk şanyna, Aýdym ýetsin aýdyň aýyň ýanyna, Aýdyma çyksynlar, şadyýan baksynlar, Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar, Aýdyma çyksynlar, şadyýan baksynlar, Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Aýdyma çyksynlar, şadyýan baksynlar, Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Aýdyma çyksynlar, şadyýan baksynlar, Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Aşyk juwanlar, eý, arzyly myhmanlar. Mähriban watandaşlar, Sungat dowamaty atly gepleşigimize yzygider tomaşa eden bolsaňyz görensiňiz, biziň gepleşigimiziň dowamynda ussat halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbarow ýaşlyk döwründe şeýle-de häzirki döwürde döreden aýdymlaryndan birnäçesini aýdyp berdi, şeýle-de halypalary barada kelam agyz gürrüň berdi. Indi gepleşigimiziň ahyrynda-da halypamyzyň arzuwlaryny eşitmek biz üçinem, siz üçinem ýakymly bolsa gerek. Halypa, Ine şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir Magtymguly medeni seýilgähler toplumynda ine bir söhbet etdik, şeýle-de bir gowy aýdymlardan ýerine ýetirip berdiňiz. Ine bize tomaşa edip oturan mähriban watandaşlarymyz siziň arzuwlaryňyza garaşýandyr, biziň özümizem garaşyp otyrys. Sözümiziň ahyrynda bir arzuwlaryňyzy eşidäýsek. Sag boluň. Biziň Watanymyzy gülläp ösmegine, bedew ady bilen öňe gitmegine ýardam edýän, goldaw berýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, şeýle hem peder ýoluny dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza alyp barýan işlerinde hemişe rowaçlyklaryň ýaran bolmagyny arzuw edýän, tüýs ýürekden sagbol aýdýan, olaryň ýaşlary uzak bolsun, janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, il-ýurt bähbitli, dünýä ähmiýetli işlerinde hemişe rowaçlyklaryň hemra bolmagyny ýene bir gezek ýürekden arzuw edýän Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy şu Garaşsyzlygymyzyň bilen tüýs ýürekden gutlaýan, gelejekde toýlarda duşmak goý bize miýesser etsin, üstünlikler hemraňyz bolsun, ýene bir gezek toýlarymyz toýa ulaşsyn, köp köp sag boluň! Sözümiň ahyrynda-da Arkadagly Gahryman Serdarymyzy taryp edýän aýdymlar bilen jemlesem, tüýs ýerinde düşse gerek. Sag boluň halypa, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sizi we siziň döwletli maşgalaňyzy, ähli halkymyzy şu Garaşsyzlyk baýramçylygynyň toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Goý elmydama şu ýurdumyzda aýdýan hoş owazlaryňyzyň belentden belende ýaňlanmagyny, maşgala ojaklaryňyzda-da agzybirlik, bagtyýarlyk höküm sürmegini Tüýs ýürekden arzuw edýäs. Onda näme mähriban watandaşlar, geliň häzir gepleşigimiziň şu ýerinde Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbarowyň ýerine ýetirmeginde siz üçin aýdym eşdirýäs. Diňläň, dynç alyň eziz watandaşlar. Bu ýaňlanjak aýdym diňe siziň üçin. Beýik ykbaly dowam siz bu topraga şöhrat şan siz. Halkyň bilen bir ten jan siz hakdan berlen serpaýyma. Arkadagly Serdaryma Arkadagly Serdaryma. Sagdynlygyň nusgasy siz, ak ýollaryň şuglasy siz. Täze döwrüň gudraty siz, sowulmaz bahar ýazyma. Arkadagly Serdaryma, Arkadagly Serdaryma. Aý, bir gahryman pederli siz, paýhasly hem edenli siz. Bagta ýaran Watanly siz, siz bilen şöhrat şanyma. Arkadagly Serdaryma, Arkadagly Serdaryma. Watany besläp bahara, şan berdi älem-jahana. Alkyş aýdýar gahrymana, mydam sag bolsun janyňa. Arkadagly Serdaryma. Arkadagly Serdaryma. Alkyş aýdýar gahrymana, mydam sag bolsun janyňa. Arkadagly Serdaryma, Arkadagly Serdaryma, Arkadagly Serdaryma. Mähriban watandaşlar, şu günki gün Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ak pata bermegini açyp halkymyza ulanmaga beren Magtymguly medeni seýilgähler toplumynda bolup, şul ýerden halypamyz Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jepbarowyň birnäçe halypa-şärtlik ýoly barada beren gürrüňlerini, şeýle-de birnäçe aýdymlary yzygiderli size ýetirdik. Elbetde, halypalarymyz barada söz açaňda, biziň halypalarymyzyň döreden aýdymlary, kompozitorlarymyzyň eserinde dörän aýdymlary şu Magtymguly seýilgähinde diňläniňde, dana akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň bir arzuwlan zamanasynda täze-täze eserleriň döreýändigine biz hasam buýsanýas. Sebäbi biziň geçmişde ýaşap geçen ussat halypalarymyz, kompozitorlarymyz, halk bagşylarymyz, akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň sözlerine birnäçe aýdymlary aýdyp halka ýetiren halypalarymyz. Elbetde, şular ýaly şahsyýetleri göreňde şahyrlarymyzyň şeýle setirleri seriňde aýlanýar. Seniň owazyňa taý geljek ýokdur. Saýra ajap aýdym ýaňlan owazym, Owazym säher deý tämizdir päkdir, Saýra ajap aýdym ýaňlan owazym. Owazyňa ençe ýürek maýyldyr, Seni mydam diňlemäne kaýyldyr, Seň ugruňda müňläp teşne saýyldyr, Saýra ajap aýdym ýaňlan owazym. Dutarym mukaddes jadyly jennet, Sen bir owadan hem ajap zynat, Ynsanlaň kalbyna bitirýäň ganat, Saýra ajap aýdym, ýaňlan owazym. Sahynyň owazy äleme ýaýrar, Näzli gelin Mänäň dilinde saýrar, Orazgeldiň mukamy köňülde gaýnar, Saýra ajap aýdym, Ýaňlan owazym! Bu günki gün biziň medeniýet, sungat ussatlarymyzyň, şol halypalarymyzdan gelýän aýdym-saz sungatynyň inçe syrlaryny geljekki nesillerimize ýetirmek üçin Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýurdumyzda halypa-şägirtlik ýoluny açyp berdi. Halypa-şägirtlik ýolundan ugur alýan biziň medeniýet-sungat ussatlarymyzam şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygyna-da akyldar şahyrymyz Magtymguly Pyragynyň sözlerine, şeýle-de Watanymyzy, Garaşsyzlygymyzy wasp edýän, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy wasp edýän aýdymlary bilen toýa barýarlar. Eziz doganlar! Biziň medeniýetimize, sungatymyza uly hormat goýýan Gahryman Arkadagymyza, peder ýoluny dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmydama rowaçlara beslenmegini tüýs ýüregimizden arzuwlap, ähli halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda asmanymyz arassa bolsun, ýurdumyz parahat bolsun, arassa asmanymyzyň astynda bolsa çagajyklarymyzyň, medeni-sungat ussatlarymyzyň hoş owazlary belentden-belende ýaňlansyn! Şeýle ýagşy arzuwlary her biriňize arzuwlap, halypalarymyzdan söz açýan Sungat dowamaty atly gepleşigimizi geçirip gutarýarys. Ýene dälimde duşýançak sag-aman oturyň eziz ildeşler! Öňe, öňe, diňe öňe, jan Watanym, Türkmenistan! Synlaň bu gün gül diýaryň görküni, Saba-säher erkin örýän halkyny, Älem arzylaýa Watan bagtyny, Şugla saçýa Garaşsyzlyk ýalkymy. Beýik Ýeňişlere beslenýär günler, Täze ösüşlerden hoşal göwünler. Bu Watanda uzap barýar ömürler, Güller açýar Garaşsyzlyk ýalkymy. Rowaç alýar tutumlaryň hatary, Pederleriň arzuw edip ýeteni. Ýüze sylýas bu jenneti Watany, Döwre zynat, Garaşsyzlyk ýalkymy. Beýik Ýüpek ýoluň ýüregi Watan, Geçmişi şöhratly, taryhly Watan, Soňlanmaz namasy, taryply Watan, Göwne ganat. Garaşsyzlyk ýalkymy. Milli mirasyma hormatym bilen, Medeniýet gülleýär sungatym bilen, Şirin mukamyna bakylyk siňen, Ajap aýdym, Garaşsyzlyk ýalkymy. Müňýyllyklar aşan dessurym, däbim, Dünýä meşhur halym, halatym, halym, Gadymy senedim, buýsanjy iliň, Menzil aşýar Garaşsyzlyk ýalkymy. Gadymy Jeýhunyň salamy bilen. Bagtyýar illeriň kelamy bilen. Halkyň Arkadagly zamany bilen. Arkadagly Serdarymyz siz bilen. Nurun saçýar Garaşsyzlyk ýalkymy. Gutly bolsun Garaşsyzlyk baýramy! Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar, eziz ildeşler! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe ata Watanymyz günsaýyn gülleýär, baýramçylyklara beslenýär. Mähriban watandaşlar, Şanly Garaşsyzlyk baýramynyň 34 ýyllygy bütin ýurdumyzda şatlyk-şowhun bilen bellenýär. Şeýle ajaýyp baýramçylyk, şanly baýramçylyk mynasybetli hem biziň Daşogzuň Nurmuhammet Andalyp adyndaky döwlet sazly drama teatrynyň döredijilik topary ajaýyp aýdym-sazly konsert taýýarlady. Gepleşigimiziň dowamynda teatrymyzyň döredijilik toparynyň taýýarlan aýdym-sazly gutlaglaryny, baýramçylyk söhbetdeşliklerini size ýetirmegi maksat edindik. Bu gün Diýarymda belent toý-baýram, Belent sarpalanýar medeniýet-sungat. Wysal tapyp, Pyragynyň arzuwy, Berkarar, bagtyýar ýurdumyz abat. Türkmen medeniýeti dünýä ýaýraýar, Belentden ýaňlanýar mukamy sazy. Sungat söýen, Pyragyny sarpalan Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, Siz bilen Diýarda pasyllaň ýazy. Hak howandary sen, Pyragynyň sungatyň, Gahryman Arkadagymyz, alkyş size sag boluň! Arkadagly Gahryman Serdarymyz size sag boluň! Gözel teatrlar gujagyn açyp, her pursatda muşdaklaryna garaşýar, parahatlyk ýolun saýlan ilime şatlyk, gülki, toý-baýramlar garaşýar. Hak howandary siz, teatryň sungatyň, Gahryman Arkadagymyz! Alkyş size sag boluň! Arkadagly Gahryman Serdarymyz size sag boluň! Göwün joşa düşüp, lerzana gelýär. Ýaňlananda dünýä belli dutarym, Sen kalplaň töründen orun alypsyň, Ylahydan inen, eý goşa tarym. Hak howandary siz, dutar sazyň sungatyň, Gahryman Arkadagymyz, alkyş size sag boluň! Arkadagly Gahryman Serdarymyz size sag boluň! Üýtgeşik ýaňlanýar bagşylaň sesi, Belent heňde girýär olar dessana. Gudratyndan yhlas bilen senediň, Aşyk-magşuk gelýär basyp messana. Hak howandary siz, aýdym-sazyň sungatyň, Gahryman Arkadagymyz, alkyş size sag boluň! Arkadagly Gahryman Serdarymyz size sag boluň! Dünýäň hazynasy küştdepdi tansy, Ol türkmeniň ýürekdäki joşguny, Ýöne bir joşgun däl, ýürekden çykan Deňizleriň, ummanlaryň daşgyny. Hak howandary siz, medeniýetiň sungatyň, Gahryman Arkadagymyz, alkyş size sag boluň! Arkadagly Gahryman Serdarymyz size sag boluň! Günsaýyn şöhraty artýar Watanyň, Bir ganaty sungat, biri Pyragy. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz, Siziň bilen ganatlydyr ýurdumyz, Siziň bilen baky diri Pyragy. Hak howandary siz, Pyragynyň sungatyň, Gahryman Arkadagymyz, alkyş size sag boluň! Arkadagly Gahryman Serdarymyz size sag boluň! Medeniýetiň, Pyragynyň toýy güni, Halkyň ýüreginde belent alkyş bar, Eziz halkyn maksadyna ýetiren. Alkyş size, uzak ýaşaň, Gahryman Arkadagymyz! Uzak ýaşaň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Guldumy gyr sanyp 40 ýol geçer men Eger ki meýil etse ýar bizim sary Gadam ýerine ganat baglap uçar men Diýse dilber aşyk ýör bizim sary 40 ýyl gol gowşuryp gullukda dursam, Alty günçe görmen 60 ýyl ýörsem. Bir şunçakly bolsa görsem jan bersem, Jemalyn görkezse bir bizim sary. Sary, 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 Diýse dilber aşyk ýör bizim sary. Sary, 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 Jemalyn görkezse bir bizim sary. Ne laýykly ýüzüm bardyr tutarga, Ne aýry gapym bar ondan giderge. Umydym bar goýma bela beterge, Dergähiňden açsa derbizim sary. Magtymguly bäş gün eşret sürmäge, Jaýym ösdür eglenmäge durmaga. Kararym ýok oturmaga turmaga, Agzyn açyp durmuş ýer bizim sary. Sary, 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 Diýse dilber aşyk ýör bizim sary. Sary, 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 Jemal. Aşyk ýör bizim sary. Jemalyn görkezse bir bizim sary. Mähriban tomaşaçylar, ýurdumyzda toýlanýan mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly baýramçylygy mynasybetli sizi gutlaýar ilkinji söhbetdeşimiz Türkmenistanyň at gazanan artisti, teatrymyzyň halypa artisti Babadurdy Babaýew. Gahryman Arkadagymyzyňam Arkadagly Gahryman Serdarymyň alyp barýan syýasatlary halypa-şägirt ýoluny açyp berdi. Ine şu bize uly beýik ýol açdy. Türkmenistan döwletimiz bedew bady bilen öňe barýar, gülleýär, gül açýar. Ine şunuň arkasynda-da biziň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň pähim-paýhaslary bar. Elbetde bilşimiz ýaly biziň bir her günlerimiz toýdur baýramlar. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly toýy bilen çyn ýüregimden gutlaýan Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tutýan tutumly işleriniň rowaç almagyny, janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belent başlarynyň aman bolmagyny arzuw edýän ähli türkmen ilimizi şanly Garaşsyzlygymyzyň baýramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Sag boluň Baba aga sizede dörjük äleminde üstünlik arzuw edýäs. Baýramyňyz gutly bolsun. Sag boluň. Sungat, bu ynsanyň kalp joşmasy, durmuşyň we zehiniň aýrylmaz bölegi. Haçanda ynsan arzuwly kärine eýe bolanda, lezzetli durmuşa şaýat bolýar. Kalby we dünýäsi alaýaz bolýar. Çaga wagtym meň golumdan tutup. Kakam getiripdi meni üýtgeşik dünýä. Çaga kalbymda söýgi döredip, baglady meni sungat ýoluna. Öwrendim kakamdan kän zatlary, synlap oň hereketlerini. Ýuwaşlyk bilen diýipdim şonda, Men, men sungat adamsy bolaryn, kaka! Mekdepden soň wagt tapyp, gelerdim kakamyň ýanyna. Menem sahna çykjak diýip, haýyş ederdim režissýoryna. Ine bu gün talyp bolup, deň-duşlamdan saýlandym. Halypalardan tälim alyp, özümi sungata bagladym. Janlandyryp munda ägirtlerimizi, Sahnada biz ömür ýaşadýas. Öwüt-ündew alyp halypalardan Ölmez-ýitmez sungat döredýäs. Sazlaşykly keşpleň dürlüsin oýnap, Şanyma çapaklaň çalnan mahaly Şatlykdan, buýsançdan, arzuwdan ýaňa Damdyryp gözden ençe ýaşlary. Bu gözýaşlar, bagt gözýaşy. Arzuwlarymyň hasyl bolmagy. Maksat tutup niýet eden kärimiň bu gün sahnada wysal bolmagy. Men bagtly döwrüň bagtly zenany. Sungat aýlanýar meniň ganymda. Sungat bilen ýetip belent sepgide Sag bol aýdýan Gahryman Arkadagymyza Sag bol aýdýan Arkadagly Gahryman Serdarymyza Dillerimiz bu gün joşup saýraýar Sungatymyz biziň dünýä ýaýraýar Gahryman Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Sungat siziň saýaňyzda gülleýär. Aheý, howul başynda duranlar näzi bir suw berer içeýli. Heý-i-i-i-i-i. Sözleşip many berenler gyz juwan suw ber içeýli, Bibijan suw ber içeýli. Ho-ow, howuz başynda haýyr olmaz, gel-ä olmaz, düşde özüň suw içewer. Özüň düşde suw içewer. Her tilki gaplaň şir olmaz, düşde özüň suw içewer, özüň düşde suw içewer. Bibijan suw ber içeýli. Ho-ow, aşyk bolan känden öter, känden öter, känden öter, Ýaryň inçe bilin tutar, ýaryň inçe bilin tutar. Hassa bolan öýde ýatar, düşde özüň suw içewer, özüň düşde suw içewer. Dek Görogly gezdim messana gelmez sana siz diýip men gana gana Heý-i-i-i-i-i Näzi ýar etme bahana Bijuwan suw ber içeýli Bibijan suw ber içeýli. Bize harman däli diýrler, däli diýrler, Iki gözüňi oýarlar, iki gözüňi oýarlar. Etiň çyglygna iýerler, atyň öwür-de gaçywer, atyň öwür-de gaçywer. Näme ýar etme bahana gyz juwan suw ber içeýli Bibijan suw ber içeýli. Etiň çyglygna iýerler atyň öwür-de gaçywer atyň öwür-de gaçywer. Mähriban tomaşaçylar dabaramyzy dowam edýäs. Ata-babalarymyzyň arzuwlap ýeten bagty, Garaşsyzlyk, biziň başymyzyň täji. Garaşsyzlyk şanly sene, şowhun bilen geldi ýene. Mähribanlar, şanly Garaşsyzlygymyzyň mukaddes baýramçylygy bilen dowam edýäs dabaramyzy. Biziň indiki söhbetdeşimiz teatrymyzyň zehinli artisti Leýla Gapurowa. Leýla, söhbetdeşligimize hoş geldiňiz. Hemra sag bol. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda türkmen halkymyzyň her bir güni uly toý-baýramlara beslenen. Şol baýramlarymyzyň biri ine, şanly Garaşsyzlygymyzyň mukaddes baýramymyzyň 34 ýyly ýurdumyzyň ähli künjeginde uly şowhun bilen bellenilýär. Bizem öz döredijilik toparymyz bilen şul baýramçylygymyza ine täze aýdymlarymyz, tanslarymyz, çeper okaýyşlarymyz, edebi-sazly kompozisiýalarymyz bilen çykyş etdik. Pursatdan peýdalanyp, türkmen halkymyzy şanly mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyly bilen tüýs ýürekden mübärekleýän, bizi şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan, dürli mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri mundan beýläk-de rowaçlyklara beslensin. Mukaddes baýramymyzyň, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyly bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýan. Leýla köp sag boluň. Siziňem baýramyňyz gutly bolsun. Mähriban tomaşaçylar dabaramyzy dowam edýäs teatrymyzyň döredijilik toparynyň taýýarlan aýdym-sazly medeni çykyşlary bilen. Eý, menem diýen goç ýigide, menem diýen goç ýigide bir mynasyp ýar gerekdir. Eý, bir mynasyp ýar gerekdir. Arabat ýogly ýigide almaz zülpükar gerekdir, Gel gerekdir, ýar gerekdir. Ýigit öler ýurt üstünde, Janyn berer ar üstünde. Eý, janyn berer ar üstünde. Goç ýigitler il üstünde, Namys bilen ar gerekdir, Gel gerekdir. Ýar bäşim köňül hoş etmäge, hoş etmäge, hoş etmäge, Saçak ýaýyp nan dökmäge, eý, saçak ýazyp nan dökmäge, Abraý alyp at etmäge, golda ygtybar gerekdir, el gerekdir. Artdy pelek ahy-zaryň, Alar elden ygtybaryň. Eý, alar elden ygtybaryň. Magtymguly söwer ýaryň, Syýa zülpi tar gerekdir, el gerekdir. Ah ýar Magtymguly söwer ýaryň, Syýa zülpi tar gerekdir, el gerekdir, ýar gerekdir. Seýl edeliň bu diýara, Diýarda näler görner? Gahryman Arkadag gurduran, Arkadagly Gahryman Serdar gurduran mermer binalar görner. Ne ajap messandyr, ne ajap bagdyr. Gül bürenmiş bu gün türkmen ýaýlasy. Çöl üstünden ösen ýeller getirmiş, Owaz eýlär asman-zemin arasy. Ol owaz äleme ýaň salan mukam. Ol türkmeniň parahatlyk paýhasy. Dogany dost eýläp, dostlary dogan, Belent parlar türkmen tugy baýdagy. Daglary düzleri keremli toprak. Bu ezeli toý-baýramly mekandyr. Jeýhun bilen Bahry-Hazar arasy durşuna aýdym-saz, baky mukamdyr. Ol asyrlaň jümmüşinden çykandyr. Ol halkymyň gursagyndan çykandyr. Saz bilen söhbete ýaman diýmäňler. Ynsan dörän pursatyndan çykandyr. Sen dutaryň owal baky syrdaşy, Jadyly senedim meniň gyjagym. Kä gaýgyly, kä joşgunly owaza Doldurýarsyň giň dünýäniň gujagyn. Garagumdan ak alaňlaň üstünden Öwüsýär bir owaz bahar-ýaz ýaly. ýeke ten Ýüregňe batyrman tikin Akja ýürekli, maňa gerekli Sada akylly edepli Züleýha, Züleýha Başa saldyň ne söwda, ne söwda Garaşýaryn öňki ýerde geläýdä Bagyşla jan Züleýha Ha Züleýha Züleýha Başa saldyň ne söwda ne söwda Garaşýaryn öňki ýerde geläýdä Bagyşla jan Züleýha. Mähriban watandaşlar, Dabaramyzy dowam edýäs. Garaşsyzlyk ýyllarynda ýurdumyzyň her bir pudagy uly-uly sepgitlere ýetdiler. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda medeniýet, sungat işgärleri-de depesi gök diredi. Bize medeniýet, sungat işgärlerine işlemäge, döretmäge ýurdumyzda uly-uly mümkinçilikler döredildi. Ine, biz söhbetdeşligimizi hut şular barada kärdeşimiz, teatrymyzyň ýaş zehinli artisti Nurjemal Hydyrowanyň söhbeti bilen dowam edýäs. Nurjemal, söhbetdeşligimize hoş geldiňiz! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda her bir günümiz toý-baýramlara, şatlyk-şowhuna beslenýär. Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda medeniýetimiziň, sungatymyzyň ösmegi üçin ähli mümkinçilikler döredilip berilýär. Şeý Garaşsyzlyk baýramçylygy mynasybetli biziň döredijilik toparymyzam özleriniň bagşylarymyz belentden-belent owazly aýdymlary bilen, tansçylarymyz özleriniň owadan tanslary bilen, Artistlerimiz bolsa özleriniň edebi-sazly kompozisiýalary bilen çeper okaýyşlaryny taýýarladylar. Bu baýramçylyk ýurdumyzyň ähli künjeklerinde giňden bellenilýär. Garaşsyzlyk, munuň özi ak kepderiniň al asmanda parlap uçmagydyr. Garaşsyzlyk, türkmen halkynyň röwşen geljegine alyp barýan nurdur, çyragdyr. Garaşsyzlyk, köňle siňen kelamym. Garaşsyzlyk, ýedi yklym ykrarym. Garaşsyzlyk, mertebämdir, abraýa. Garaşsyzlyk, Tugum, tugram, ykbalym. Pursatdan peýdalanyp, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, türkmen halkymyzy şu şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, her bir tutýan tutumly işleri mundan beýlägem rowaç alsyn! Köp sag boluň Nurjemal, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Siziňem baýramyňyz gutly bolsun. Mähriban watandaşlar, dabaramyzy ajaýyp aýdym-sazlar bilen dowam edýäs. Täze ösüş gülläp ösýär Galkynyşly eýýamymyz Siziň bilen halk bagtyýar Arkadagly Serdarymyz. Toýlarymyz toýlara dowam, Sungatym bar dünýä ýaýran, Watanymyza siz bakyşan, Arkadagly Serdarymyz. Ýollarymyza ýalkym nur siz, Arkadagly Serdarymyz. Siziň bilen bagtyýar biz, Arkadagly Serdarymyz. Ýollarymyza ýalkym nur siz, Arkadagly. Mähriban watandaşlar, görşüňiz ýaly, ýurdumyzyň her bir raýaty, her bir sungat, döredijilik işgäri şanly Garaşsyzlyk baýramyna öz mynasyp goşandy bilen, sowgady bilen geldi. Biziňem Daşogzuň Nurmuhammet Andalyp adyndaky Döwlet sazly drama teatrynyň döredijilik topary şu baýramçylyk mynasybetli ajaýyp çykyşlar bilen sowgatly geldiler. Bizi şeýle eşretli zamanada ýaşadýan, medeniýet-sungat işgäriniň hak howandary, Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýas. Janlary sag bolsun, belent başlary aman bolsun, il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn. Pursatdan peýdalanyp, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy mynasybetli Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýas. Baýramçylyk gepleşigi alyp bardy, Daşogzuň Nurmuhammet Andalyp adyndaky Döwlet sazly drama teatrynyň artisti Hemra Muhadow. Söýüň, söýüň gahrymanly Diýary! Bu bir döwür ykballara gelmiş ol, Döwlet guşy ganatyny germiş ol, Eçiliban yrsgalyny bermiş ol, Söýüň, söýüň gahrymanly Diýary! Ösüş bardyr uly dünýä girmekde, Saýlanandyr ogul bu irilikde. Alynýandyr ýollar agzybirlikde, Söýüň, söýüň gahrymanly Diýary! Inerdedir dünýe bilen gysbylyk, Dostlara dahyllyk, mylaýym gylyk, Ony dillenem gözlerden gysganlyk, Söýüň, söýüň gahrymanly Diýary! Şadyýan, şowhunly toýlar illerde, Üstüni ýetirer bagşy geler-de, Döreýen dörejek şygyrlar serde, Söýüň, söýüň gahrymanly Diýary! Ugur alýar bu ýollar ýüpek ýürekden, Ummanyny aýlap barýan kürekden, Bir-bire ýakyndan hem janserekden, Söýüň, söýüň gahrymanly Diýary! Söhbet açýan göterilen göwündir, Ömrüni dileýän ak reň güldür, Pilirine hoşalary sümmüldir, Söýüň, Söýüň gahrymanly Diýary! Bilýän, ýüreklerde arman galmandyr, Alysly, aňyrly iller amandyr, Bu bir ykballara gelen zamandyr, Söýüň, söýüň gahrymanly Diýary! Essalawmaleýkim mähriban ildeşler, eziz watandaşlar! Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe buýsanç bilen dowam edýän 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň her bir güni uly üstünliklere, şanly wakalara beslenýär. Ýylymyzyň dowamynda bolup geçen wakalary ýatlasak mähriban ildeşler ählisi il-halkymyzyň bagtyýarlygy, diňe bir Türkmenistan döwletimiziň ýaşaýjylary däl, eýsem, dünýä ýüzünde halklaryň, ynsanlaryň parahat ýaşaýşynyň ugruna hatyrasyna alnyp barlan işler has hem köpdür. Ine, şeýle möhüm çäreleriň birem bolsa Türkmenistan döwletimizde on dokuzynjy sentýabr paýtagtymyz Aşgabat şäherinde Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň gatnaşmagynda Türkmenistan Watanymyzyň il sylagly ýaşulularynyň, dili senaly kümüş saçly enelerimiziň, her bir pudakda, her bir ulgamda zähmet çekýän watandaşlarymyzyň gatnaşmagynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi geçirildi. Mähriban ildeşler, şol ýerde aýdylan teklipler Türkmenistan Watanymyzyň halk bähbidine, il-halkymyzyň bagtyýar ýaşaýşynyň ugruna alnyp baryljak işler dogrusynda köp sanly buýsançly gürrüňler edildi. Mähriban ildeşler, bularyň ählisem bolsa mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygynyň öňüsyrasynda geçirilmegi Türkmenistan Watanymyzda Garaşsyzlyk ýyllary içinde gazanylanlarymyzyň waspy, şeýle hem her bir welaýatlarymyzda, etrap, şäherler merkezlerinde, obalarynda özgerişlikleriň amala aşyrylýandygyny görmek bolýar. Mähriban ildeşler, Gahryman Arkadagymyzyň başlangyjy bilen, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda Türkmenistan döwletimizde täze şäherler, täze obalar, täze bir etraplar döreýär. Çünki Türkmenistan döwletimizde raýatlaryň bagtyýar ýaşaýşyny üpjün etmekde, Türkmenistanyň kanunçylyk binýadyny, Türkmenistan Watanymyzyň raýatlarynyň bagtly ertirlere alyp gitmekligi ugrundaky alnyp barylýan işleriň çözgütleri hut şu maslahatda giňişleýin beýan edildi. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň buýsançly çykyşlarynda bolsa, Garaşsyzlyk ýyllary içinde Türkmenistan Watanymyzyň ykdysady kuwwaty, şeýle hem maýa goýumda alnyp barylýan işler dogrusyndaky köp sanly buýsançly gürrüňler agzaldy. Şol esasda bolsa Türkmenistan döwletimiziň her bir başlangyjy dünýä ýüzünde gollanýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynda her gezekki geçirilýän mejlislerinde Türkmenistan döwletimiziň ençeme gezek başlyklyk edenligi, şol sanda hem Türkmenistan Watanymyzyň her bir teklipleriniň gollanýandygynyň aýdyň subutnamasydyr. Birleşen Milletler Guramasyna agza döwletleriniň arasynda 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly diýip yglan edilmegi, dünýä döwletlerini bir supranyň başyna jem eýlemekde, halklary dostanalyga çagyrmakda Türkmenistan döwletimiziň başlangyjy diňe ýurduň däl-de, eýsem, dünýäniň bähbidine gönükdirilendir. Mähriban ildeşler, bizem hut şu jähtlerden ugur alyp hem Türkmenistan döwletimizde ähli halkymyz bilen Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň gatnaşmagynda ýokary guramaçylyk ýagdaýynda geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň üstünlikleri dogrusynda hut özleriniň gatnaşyp, gözli şaýat bolan watandaşlarymyzyň, ildeşlerimiziň buýsançly gürrüňlerini size ýetirmegi makul bildik. Mähriban ildeşler, gepleşigimiziň başynda bosagada ullan toýlanýan Türkmenistan Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk toýy bilen, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda giňden toýlanjak baky Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk toýy bilen ähli halkymyzy, Gahryman hem mähriban Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden gutlaýarys. Watanymyzy ak ertirlerden altyn geljege alyp barýan, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Ýurtbaştutanymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli alyp barýan işlerinde diňe rowaçlyklar ýaran bolsun! Mähriban ildeşler! Şeýle arzuwlary ýaýlym öňünde size ýollap, Berkarar Watanyň goýnunda, täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe her biriňize maşgala öý-ojaklaryňyzda agzybirligiň, bagtyýarlygyň höküm sürmegini, ýaş nesillerimiziň, ýaşuly nesillerimiziň bagtly ýaşaýşyny üpjün edýän Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda her bir günüňiz toýa beslensin! Mähriban ildeşler, geliň onda bu günki gepleşigimize gatnaşýan ildeşlerimiz bilen sizi tanyş edýäs. Meniň häzirki gürrüňdeşlerim, ýurdumyzyň günbatar sebiti bolan Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheriniň Jeber şäherçesiniň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulusy Orazdurdy Hallyýew, şeýle hem Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheriniň ýaşaýjysy Şäher Hajyýew. Şeýle hem enelerimiz bolsa, Balkanabat şäheriniň ýaşaýjylary Annabibi Annamämmedowa, Tokgar Arazalyýew. Myhmanlar sizi bu günki gepleşigimizde hoş gördük. 2025-nji Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda gözel paýtagtymyz, merjen şäherimiz Aşgabat şäherinde ähli halkymyzy bir münberiň başyna jem eýläp Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi üstünliklere beslendi. Orazdurdy aga söhbetimiziň başyny siz bilen başlasak, şeýle buýsançly pursatlara bir halkyň adyndan, halkyň wekili bolup gatnaşyp, şol ýerdäki edilen teklipler dogrusyndaky gürrüňler dogrusyndaky buýsançly gürrüňleri biziň bilen paýlaşsaňyz. Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe, Halkara parahatçylyk ynanyşmak ýylynda, Garaşsyz baýramymyzyň 34 ýyl baýramynyň öňüsyrasynda Aşgabat şäherinde. Halk Maslahatynyň öňüsyrasynda Arkadag şäherinde açylýan ýaşaýyş jaýlaryna gatnaşmak miýesser etdi. Açylyş dabaralaryna gatnaşmak miýesser etdi. Arkadag şäherine şeýle bir owadan şäher bizi haýrana galdyrdy. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň aladasy netijesinde oba-şäherlerdir gurulyp, halkymyza sowgat edip berilýär. Arkadag şäherinde hemme ýerlerini aýlanyp gördük. Diýseň owadan şäher eken. Bizi şeýle bir buýsandyrdy. Ertesi güni biz Halk Maslahatyna gatnaşdyk. Halk Maslahatyna Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyz özi gatnaşdy. Şol maslahatda halkyň adyndan teklipler edildi. Ol teklipler indiki geljek ýaşlarymyň arasynda bagtyýar ýaşaýşy üpjün etmekden ybarat. Orazdurdy aga dogry belläp geçýäňiz. Ine Türkmenistan döwletimizde şeýle halk bilen Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bir arasyndaky ýakynlyk, şol ýakynlyk esasynda bolsa halkyň öz isleg garaýyşlaryny, pikirlerini paýlaşmaga mümkinçilik bolup durýar. Ine şol ýerlerde halkyň adyndan teklipler edilmegi, şol tekliplerem bolsa bir şowhunly el çarpyşmalar bilen garşylanmagy eýýäm bir şol halkyň wekiliniň halkyň liderine ýüzlenýän sözlerini biragyzdan gollaýandygyny duýmak bolýar. Şo maslahata gözli şaýat bolduk. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň çykyşynda Türkmenistan Garaşsyzlyk ýyllary içinde gazanylan üstünlikleri dogrusynda giňişleýin bellenip geçildi. Mundan başga-da Türkmenistan Watanymyzda täze ykdysady kuwwatlylygy bolan köp sanly maýa goýum taslamalarynyň üstünlikli durmuşa geçiriljekdigi hakynda buýsançly belledi. Prezident maksatnamasyndan, ýurt maksatnamasyndan hem gelip çykýan köp sanly meýiller dogrusynda durup geçdi. Şeýle taryhy waka bilen ähli türkmen halkymyzy, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzy, döwlet Baştutany Arkadagly Gahryman Serdarymyzy üstünlikli gezelligi bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýaryn. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň işleri rowaç bolsun! Janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Köp sag boluň Orazdurdy aga aýdanlaryňyz bolsun elmydama Türkmenistan Watanymyzda geçirilýän şeýle taryhy ähmiýetli ýokary guramaçylykly çärelerde didarlaşyp, şolar hakyndaky buýsançly gürrüňleri halk köpçüligine ýetirmek elmydama yzygiderli birek-birege miýesser etsin. Watanymyzy goramaga çep gursakda elimiz, Bagly mydam şu Watana şirin janly tenimiz. Türkmenistan, ata ýurda baky bagly demimiz. Zähmet bilen şöhratyňa şan gatarys, Arkadag! Öňe, öňe, diňe öňe, jan Watanym, Arkadag! Mähriban ildeşler, ine, Türkmenistan Watanymyzyň her bir bagtyýar raýatlary ýurdumyzda döredip berýän mümkinçilikleri hakyndaky buýsançly gürrüňler şygar bolup, alkyş bolup ýaňlanýar. Bizem mähriban ildeşler, ine, on dokuzynjy sentýabrynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşan ýaşuly nesillerimiziň buýsançly gürrüňleri bilen dowam edýäs. Indi Şäher aga, ine, şeýle buýsançly pursat Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk, otuz dördünji altyn güýzüni Türkmenistan Watanymyz ähli halkymyz bilen toýlaýar. Şeýle toýly günlere bir gutlaglary elmydama türkmen aga ata-babalarymyzdan gelýän däp bolup durýar. Bir toýa baraňda toýuň dowamly bolsun, öňünden yzy gür bolsun diýilýär. Siziň hem toýly gutlaglaryňyzy eşitsek agam. Ýurdumyzda ullan toýlanýar. Mukaddes Garaşsyzlygymyň 34 ýyllygy bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýs ýürekden gutlaýar. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, işleri rowaç bolsun! Türkmenistan Halk Maslahatynyň mejlisiniň üstünlikli geçirilmegi bilen Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy ýene bir ýola gutlaýan. Türkmenistan döwletimiziň bagtly günleri dowamatly dowam bolsun! Şäher aga, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, aýdanlaryňyz bolsun, goý arzuwlaryňyz Türkmenistan Watanymyzyň goýnunda, mawy asmanynda ak guş deýin ganat ýaýyp özüniň bir hakykatda bagt menzilinde düşlesin. Goý Türkmenistan Watanymyzda geçirilýän şeýle taryhy çärelere gatnaşyp Watanymyza, halkymyza özümiz şaýat bolup şony il arasynda wagyz etmekde alyp barýan işiňizde diňe üstünlikler ýaranyňyz bolsun köp sag boluň. Halka bagt bereniň uzakdyr ömri. Sag bolsun janyňyz şöhrat şanyňyz. Türkmene bagş etdiň bagtyýar döwri halkyň howandary Arkadagymyz Arkadagly Gahryman Serdarymyz. Mähriban ildeşler eziz watandaşlar Berkarar Watanymyzyň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hut özüniň gatnaşmagynda Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda on dokuzynjy sentýabrda ähli halkymyzyň. gatnaşmagynda ýokary guramaçylykda, buýsançly ýagdaýda geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşan kümüş saçly, dili senaly enelerimiziň buýsançly gürrüňlerini ýaýlym öňünde size ýetirmek bilen dowam edýäs. Meniň häzirki söhbetdeşim Balkan welaýatynyň Balkanabat şäheriniň ýaşaýjysy Tokgar Arazalyýewa. Tokgar ene, hoş gördük bu günki söhbetdeşligimizde. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi dogrusyndaky buýsançly gürrüňleri biziň bilen paýlaşsaňyz. 2025-nji ýyl Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramynyň toýlanýan ýeriniň öňüsyrasynda geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň işine gatnaşmak maňa-da miýesser etdi. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadag Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda Her ýylda mukaddes Garaşsyzlygymyzyň baýramynyň öňüsyrasynda geçirilýän Türkmenistanyň Halk Maslahat işine gatnaşyp bize-de miýesser etdi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýurdumyzyň ähli ýaşululary, ýaşuly eneleri, bütin halkymyz bilen bir suprada jemlenip Halk Maslahatyny geçirdi. Bu döwletli maslahat her ýylda mukaddes Garaşsyzlyk baýramynyň öňüsyrasynda geçirilýär. Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýlişi ýaly, maslahatly edilen iş Ýaşulular bilen geňeşilip maslahatlaşmak, ululara sala salmak ata-babalarymyzdan gelýän ýol. Hormatly Arkadagymyz ýaşulular bilen maslahatlaşyp, bütin halkymyz bilen edilmeli işleri öňde goýup, uly döwletli maslahat geçirdi. Bu taryhy maslahat biz enelerde-de uly buýsanç döretdi. Berkarar Watanymyzy mundan beýläk-de güldäp ösdürmek, halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ýokarlandyrmak barada aýdanlaryny biz tüýs ýürekden gollaýarys. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz sizi, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden mähirli gutlaýaryn. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň türkmen halkynyň baky bagtyýarlygy, eneleriň abadan ýaşaýşy üçin alyp barýan mukaddes işleri elmydama rowaç bolsun! Janlary sag, başlary dik bolsun! Üstünlikli geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahaty bilen hem-de Mukaddes Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramy bilen türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen ilimizi, ýurdumyzyň ähli eneleriniň adyndan mähirli gutlaýaryn. Balkan sebitinde elmydama toý tutulsa gazal aýdylýar. Sözümiň soňuny gazal bilen jemläýin. Garaşsyzdyr ilimiz, Aýdyň barýan ýolymyz Arkadag saýasynda öňe barýar ilimiz. Toýlar toýa ulaşýar, seçilsin nabat nogul, Eşretli güller üçin sag bol Arkadag ogul. Eşretli güller üçin sag bol Arkadag ogul. Döwletliniň ojagy çalyňa dutar gyjagy. Döwletliniň ojagy çalyňa dutar gyjagy. Watanymda toý bu gün giňden ýazyň saçagy, giňden ýazyň saçagy. Suwa gitdim aý içmäne, agyrysyny ýa geçmäne. Arkadagym toý tutýa, wah ganatym ýok, uçmana ýa ganatym ýok, uçmana. Balkanymyň balygy tagamlydyr, süýjüdir. Suw çekilýän azaplar Arkadagyň güýjüdir. Hopa, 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 alla, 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 alla. Urňaý pollar döwülsin, toýda serdar öwülsin. Urňa pollar döwülsin, toýda serdar öwülsin. Arkadagyň tutýan toýy sag-amanjak sag bolsun. Eý, sag-amanjak sag bolsun. Şeýle mümkinçilikleri döredip beren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza ene ýüregimden sag bolsun aýdýaryn. Ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmydama rowaçlara beslensin. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň üstünlikli geçirilendigi bilen, şeýle-de ýurdumyzda ullan toýlanýan Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen Gahryman Arkadagymyzy, ähli halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Toýlar toýa ulaşsyn! Tokgar ene, Annabibi ene köp sag bolsun aýdýas. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun, çeken owadan gazallaryňyz elmydama toýly günlerimizi bezäp dursun. Şeýle mübärek günlerimizde, şeýle toýly günlerimizi elmydama bezäp durýan joşgunly gazallar belent ýeňde ýaňlanyp dursun. Indi gepleşigimiziň myhmanlary Orazdurdy aga, Şäher aga, Annabibi ene, Tokgar ene köp sagbolsun aýdýar. Işiňiz ileri bolsun, janyňyz sag bolsun, görjegiňiz gowy bolsun. Elmydama Türkmenistan Watanymyzda tutulýan her bir toýly günlerde didarlaşyp, birek-birege, halkymyza özümiziň arzuwlarymyzy ýetirip duraýlyň. Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda tutulýan toýly günlerimiziň döwresi giňden bolsun! Watanymyzyň şan-şöhraty dünýä ýüzüne abraý-mertebesi belende galsyn! Şeýle belentliklere sary bizi ynamly öňe alyp barýan, geljegimizi ak daňlardan röwşen geljege alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman hem mähriban Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy ýene bir ýola tüýs ýürekden Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň üstünlikli geçirilenligi bilen, şeýle hem ýurdumyzda ullan toýlanýan mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Belende galdyryp döwrüň sarpasyn. Ylym-bilim binýadymyz berkedi. Alkyş aýdýas Arkadagly Serdara bu günden nazarlap halkyň ertesin. Halkyň ynamyny belent borç bilip, Arkadagly Serdarymyz biz bilen, Döwlet halky bilen döwletdir diýip peder ýolun tutup dünýä ýüzlenen Arkadag ýoluny dowamat kylyp alkyş aýdýas Gahryman Arkadagymyza, Şöhrat size Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Ine mähriban ildeşler, şunuň bilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň üstünlikli geçirilenligi mynasybetli tegelek stoluň başyndaky söhbetdeşligimiz şulardan ybarat. Mähriban ildeşler, Türkmenistan döwletimizde halk bähbitli, il ähmiýetli alyp barýan işleriň dowamaty dowam bolsun! Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda ata-babalarymyzdan gelýän, asyrlar aşyp, müňýyllyklardan gelen Mübärek peder ýolumyz üstünlikli dowam etdirilýär. Bularyň ählisem bolsa türkmen halkymyzyň biz ýaşlara taryhymyza guwanmagyna, pederlerimizden gelýän şeýle mübärek ýollary, däp-dessurlarymyzy, edim-ahlak medeniýetimizi, milli mirasymyzy öwrenmäge giň mümkinçilikler bolup durýar. Şeýle mümkinçilikleri döredýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsunlar aýdýas. Salam mähriban watandaşlar! Ýene-de ýaýlymda nobatdaky sms bije çekilşigimiz. Bu bije çekilşik elbetde Çynar mebelden on müň manatdan ýokary söwda eden müşderilerimiziň arasynda geçirilýär. Sowgat bolsa žurnal stoly. Bu sowgada kim mynasyp bolarka? Geliň bilelikde bijäni çekeliň. Ine mähriban ildeşler ýeňijimiz-ä belli boldy. Geliň indi bolsa ýeňijimize jaň edeliň. Alo. Alo, salam. Salam. Teleýaýlymdan jaň edýäs. Aha, salam, gowmy ýagdaýlaryňyz? Şükür, ýagşy. Çynar mebelden 10 müň manatdan ýokary söwda edipsiňiz. Hawa, hawa, etdim. Şu wagt sms bije çekilşikde-de ýeňiji bolduňyz. Aha, boldy, köp sag boluň. Sowgadyňyzam žurnal stoly. Ha, žurnal stoly etdim, bolýar. Hawa, hawa. Bir ýürek buýsanjyňyzy bir paýlaşsaňyz. Örän şat. Begenýäňizmi? Mebeller nähili baha berýäňiz? Ýa mebeller gowy gowy gaty gowy köp sag boluň. Telefonyňyza baran SMS-i görkezip Çynar mebeliň dükanyna barsaňyz sowgadyňyzy alyp bilersiňiz. Boldy boldy köp sag boluň sagman işläň. Sizem sag boluň. Sag boluň. Nesip etsin sowgadyňyzam. Sag boluň. Şeý diýiň sag boluň sag ýaşasyn. Sag boluň. Sag boluň. Ine mähriban ildeşler, Çynar mebelden söwda edip, sms bije çekilşikde-de ýeňiji bolan ildeşimize jaň etdik, oň ýürek buýsanjynam siz bilen bilelikde paýlaşdyk. Elbetde şeýle ýokary önümleri bilen eýýäm birnäçe ýyl bäri Çynar mebel. ýörite halkymyza hyzmat edip gelýär. Telekeçilere, şeýle hem hususyýetçilere giň mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp sagbolsun aýdýarys. Şeýle ýagşy arzuwlar bilen hem bu günki sms bije çekilşigimizi jemleýäs. Indiki sms bije çekilşikde duşýançak, hoş sag boluň! Salam Elik! Toýly Watanyň goýnunda her bir pursadyny, her bir minudyny toý bilen garşy alýan keremli türkmen ilimiz Sungatym ba, hormatym ba gepleşigimiziň mähriban muşdaklary sag-gurgun oturarmysyňyz? Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda türkmen halkymyz ata-babalarymyzyň arzuwy, gözümiziň göreji, başymyzyň täji, şanly Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk toýuny toýlaýar. Bizem şu gün öz döredijilik toparymyz bilen Sungatym ba, hormatym ba gepleşigimiziň hut baýramçylyk sanyny, ýurdumyzyň medeniýet we sungat ussatlarynyň hut şanly Garaşsyzlygymyzyň şanyna döreden sungat eserlerini Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda size hödürlemegi özümize makul bildik. Buýsanç bilen galkyndyryp bütin türkmen halkyny, Al asmana ýalkym saçar parahatlyk baýdagy. Bu gün dillerimizde sena parahatlyk aýdymy, Türkmenistan parahatlyk, ynanyşmagyň Watany. Bedew batly bagta barýar asuda säher daňy, Ganatlanyp arşa galýar Watan şöhraty şany. Goý ýaňlansyn älem içre Arkadagyň şygary, Türkmenistan parahatlyk, ynanyşmagyň Watany. Dutarynda, gyjagynda asudalyk heňi bar. Binýady berk, ýoly aýdyň, Watan geljege barýar. Ýüreklerde aýdym bolup, bagt mukamy ýaňlanýar. Türkmenistan, parahatlyk, ynanyşmagyň Watany. Bedew batly bagta barýar, asuda säher daňy. Ganatlanyp arşa galýar, Watan şöhraty şany. Goý ýaňlansyn älem içre Arkadagyň şygary. Türkmenistan, parahatlyk, ynanyşmagyň Watany. Bedew batly bagta barýar, asuda säher daňy. Ganatlanyp arşa galýar, Watan şöhraty şany. Goý ýaňlansyn älem içre Arkadagyň şygary. Türkmenistan, parahatlyk, ynanyşmagyň Watany. Edýän işi görelde, ömür ýoly ýörelge, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, külli türkmen ilimizi şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen tüýs ýüregimizden mähirli gutlaýas. Eziz doganlar! Tutumly toýlar gutly bolsun! Birek-biregi toý bile gutlap erkana Diýarda diňe toý tutup baýram bellemek bize-de, size-de nesip etsin! Bu gün dünýä akyldary Magtymguly Pyragynyň arzuwlan Berkarar döwletinde Garaşsyzlyk toýuny toýlamak bu gün her bir türkmen raýatyna nesip etdi. Şonuň üçin bizem gepleşigimiziň baýramçylyk sanyna. Al habary kimden al, bagtyýarlyk döwrüniň saýrak bilbilli owazly bagşylaryndan al diýip, ýurdumyzyň ösüşlerini, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredýän mümkinçiliklerini öz sungat eserlerinde wasp edýän sungat ussatlaryndan al diýip gepleşigimizde Sungat ussatlarynyň ýürek owazlaryny size ýetirýäs. Güller açýar Watanymyz, Asuda päk asmanymyz, Dünýä doldy şöhratymyz, Türkmen halkymyz bagtyýar. Güller açýar Watanymyz, Asuda päk asmanymyz, Dünýä doldy şöhratymyz, Türkmen halkymyz bagtyýar, Türkmen halkymyz bagtyýar. Türkmenistan bagy-bossan, Ýaýlaň seniň gül-gülüstan, Şanyňa ýazylýar dessan, Jan Watanym Türkmenistan. Türkmenistan bagy-bossan, Ýaýlaň seniň gül-gülüstan, Şanyňa ýazylýar dessan, Jan Watanym Türkmenistan, Jan Watanym Türkmenistan. Köşgüň depesinde ýaşyl tug parlap, Toýa çagyryp dur asuda gürläp, Dor atlyny, zor atlyny çagyrýa, Ýeňşe ýeten gyr atlyny çagyrýa, Toýda at çapylýa, serpaý ýapylýa, Çeke-çeke oýnan-oýnan tapylýa. Kebap pişer datly nygmat tagam bor, Ýahnasynyň aşagynda alaw bor. Toýuň dabarasy daglardan aşar, Şahyr şygyr goşar, bagşylar joşar. Ak şäherim ak mermerden, Waspa düşmeýär dillerden, Gujagy doly güllerden, Ata Watan Türkmenistan. Ak şäherim ak mermerden, Waspa düşmeýär dillerden, Gujagy doly güllerden, Ata Watan Türkmenistan, Ata Watan Türkmenistan. Türkmenistan baga bossan, Ýaýlaň seniň gül-gülüstan, Şanyňa ýazylýar dessan, Jan Watanym Türkmenistan. Türkmenistan baga bossan, Ýaýlaň seniň gül-gülüstan, Şanyňa ýazylýar dessan, Jan Watanym Türkmenistan, Jan Watanym Türkmenistan. Türkmenistanyň halk artisti. Özüniň ençeme aýdymlary bilen Watanymyzyň toýlaryny, Garaşsyzlygymyzy, hemişelik Bitaraplygymyzy wasp edýän halypa aýdymçy Suhan Orazberdiýewi çagyrdyk. Suhan halypa ilki bilen ýurdumyzda toýlanýan toýlar gutly bolsun! Biziň her birimiziň mukaddes borjumyz ata Watanymyzyň öňünde bir çeken zähmetimiz bilen Watanymyzyň ösüşlerine goşant goşmak. Bu gün ýurdumyzyň her bir aýdymçylary, sungat işgärleri Watanymyzyň waspyny, toýly günlerimizi, döwür-döwranymyzy wasp edýärler. Ine, sizem halypa aýdymçy bolup, döredijiligiňizde şeýle ençeme Watan waspyna öwrülen aýdymlaryňyz bar. Ilkinji nobatda bir halypa bagşy hökmünde aýdyp berseňiz, siziň Özüňiz şu toýly günlerimize näme sowgatly geldiňiz, şu günki Garaşsyzlyk toýumyza? Garaşsyzlyk baýramymyz bilen bütin türkmen halkymyzy, türkmen halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy gutlaýan. Türkmenistan döwletimizde elmydama toýlar toýlaşsyn. Toýly günlerde täze-täze aýdymlar bilen halkymyz bilen didarlaşmak hemmämize miýesser etsin. Täze-täze aýdymlarymyz bar, Garaşsyzlygymyzy wasp edýän, bi asudalygy, Bi Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bize beren şeýle ajaýyp zamanasyny, bir ajaýyp döwrüni wasp etýän aýdymlar bilen ýene-de halkymyzy begendirmäge biz taýyn. Biz näme gazanan bolsak, nähili derejelere ýeten bolsak, şu Garaşsyzlyk zamanasynda ýetdik. Türkmenistan döwletimiz ine arzuwlaryň hasyl bolýan ýurdy. Döredilýän şertler, täze açylyp berilýän obadyr şäherler, etraplar, täze gurulýan binalar türkmen halky üçin işlemäge, döretmäge bir döredilýän şertleri göreňde, adamlaryň bir parahatçylygyny göreňde, aýdym-sazy owaza siňdirip, şony aýdym döredýäris, olam halk köpçüligine gowy ýaraýar. Şeýdibem şol aýdymlar toýlarymyzy, baýramlarymyzy bezäp, indi dilleriniň senasyna öwrülip giden aýdymlaram bar. Dogry aýdýaňyz Suhan halypa. Dogrudanam türkmen halky diýýändir, ile döwlet geler bolsa bagşy bilen ozan geler diýýär. Ine, biziň baş halypamyz, Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz özüniň ajaýyp sungat eserlerinde medeniýetimiz hakynda, sungatymyz hakynda, biziň döwletli Diýarymyzyň şu günlerini, toýly günlerini arzuwlap geçen halypalarymyz hakynda şeýle bir nygtaýar. Biz bu gün dogrudanam şu döwrüň sungat işgärleri, bagtly sungat işgärleri. Şonuň üçin biz elmydama bagtymyz daş ýaryp sungat döredemizde Watan waspyna öwrülen eserleri halkymyza ýetirýäris. Mümkin bolsa, söhbedimiziň şu ýerinde bir Garaşsyzlyk binasynda siziň bir gowy aýdymlaryňyzyň birini şekilli aýdym edip halkymyza ýetiräýeliň. Uly höwes bilen. Seýran kyl goýnuna bu giň jahanyň. Ata ýurdum göze yssy görünýär. Watanym, Watanym, eziz Watanym, Jemalynda Hakyň yşgy görünýär. Gahryman Arkadagym, Arkadagly Serdarym, Siziň bilen döwletli döwranlydyr Diýarym. Gahryman Arkadagym, Arkadagly Serdarym, Siziň bilen döwletli döwranlydyr Diýarym. Ýazlary ýaraşyk, güýzleri derman. Ýurdum giň jahana döwletli döwran. Şöhrat bolsun Arkadaga, alkyş aýdýas Gahrymana. Şöhrat, şöhrat Arkadagly Gahryman Serdara şöhrat. Şöhrat bolsun Arkadaga, alkyş aýdýas Gahrymana. Şöhrat, şöhrat Arkadagly Gahryman Serdara şöhrat! Ýyllar heý dilegi duş bolan ýyllar. Hersinde bir asyr aşylan ýyllar. Bir başa bakylyp ýaşalan ýyllar. Gadry juda, juda başga görülýär. Gahryman Arkadagym, Arkadagly Serdarym, Siziň bilen döwletli döwranlydyr Diýarym. Gahryman Arkadagym, Arkadagly Serdarym, Siziň bilen döwletli döwranlydyr Diýarym. Ýazlary ýaraşyk, güýzleri derman. Ýurdum giň jahana döwletli döwran. Şöhrat bolsun Arkadaga, alkyş aýdýas Gahrymana. Şöhrat, şöhrat Arkadagly Gahryman Serdara şöhrat. Şöhrat, şöhrat Arkadaga, alkyş aýdýas Gahrymana. Şöhrat, şöhrat Arkadagly Gahryman Serdara şöhrat! Türkmenistan Watanymyz bir ak kepderi bolsa oň bir ganaty Garaşsyzlyk bir ganaty Bitaraplyk diýýärler. Biziň esasy borjumyzam şol goşa gudraty wasp etmek däne. Şu wagtky siziň ýerine ýetiren aýdymyňyzda-da şeýle bir Watanymyzyň ösüşleri, toýly günlerimiz wasp edilýär-de. Umuman aýdaňda, Garaşsyzlyk ýyllary içinde türkmeniň sungaty şeýle bir ýokary derejä çykdy. Bu gün dünýä halklary türkmeni sungaty bilen, medeniýeti bilen, milliligi bilen tanap bolýar. Indi umuman Garaşsyzlygyň sungatymyza ýapan bir serpaýy dogrusynda söhbedimizi dowam etsek. Şu Garaşsyzlyk ýyllaryň içinde ýetilen sepgitleri ýatlaňda, Şu dünýä döwletleriniň çäreleriniň, uly dabaralaryň şaýady bolduk-da. Buýsançly, döwranly döwürde ýaşaýan biziň arkamyzda türkmen halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz bar, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Sungat işgärlerine, umuman türkmen sungatyna şeýle bir ýokary sarpa goýulýar-da. Çagalykdan başlap ýetginjeklere, uly halypalara çenli ýylyň-ýylyna şa serpaýlary ýapylýar. Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyz Medeniýet halkyň kalbydyr atly kitabynda şeýle diýýär-de, Sungat diýýär, kalplary arassalaýar diýýär. Arkadagly Gahryman Serdarymyz sungat kalplary birleşdirýär diýýär. Biz bu gün kalplary birleşdirýän sungatyň bir köprüsini gurýan Watanyň bagtyýar raýatlary-da. Biz islendik ýurda baramyzda ine biziň sungatymyzy görkezip bilýäs. Biziň küştdepdimiz bar, ony eýýäm dünýäň köp künjüne baramyzda küştdepdimizi aýdýas, märekäň özi duran ýerinde goşulyşyberýär. Aýdymyna-da, sazyna-da biziň küştdepdimizi Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz dünýä ýaýdy. Ana şo zatlaryň hemmesi hem türkmen sungatyna goýlan, türkmen sungat işgärlerine goýlan hormat diýip düşünýän. Bizi şeýle ajaýyplyklara alyp gelen, bizi ajaýyp döwürde ýaşatýan, şu ajaýyp döwri wasp etmäge şeýle uly-uly mümkinçilikleri döredip beren türkmen halkymyzyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza sag bolsun aýdýaryn. Janlary sag bolsun, belent başlary aman, il-ýurt bähbitli, bütin adamzat ähmiýetli Durmuşa geçirýän işleri bolsa elmydama rowaçlyklara beslensin. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzy ýetip gelen şeýle ajaýyp baýramçylyk bilen, ýagny Garaşsyzlyk baýramymyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Türkmenistan döwletimizde elmydama toýlar toýlara ulaşsyn. Sag boluň Suhan halypa şeýle bolsun şol toýlumyzyň toýlaşýan watanynda toýumyzy wasp etmek ýaş nesillere geljekki şägirtleňize görelde bolmak size nesip etsin elmydama türkmen sahnalaryny bezäp duruň sözümiziň soňuny bolsa ýenede bir toý waspyna öwrülen şekilli aýdymlaryňyzyň birini halkymyza ýetiräýeliň. Türkmenistan diýen aýdym aýdasym gelýär şony ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne. Mähriban oganlar onda gepleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň halk artisti halypa Suhan Orazberdiýew Türkmenistan diýen şekilli aýdymyny diňe siz üçin ýerine ýetirýär toýlaryňyz toýlaşsyn. Halkyň namys mezhebini ynam ykrar kasamym bar. Döwrüň mertlik mekdebini öňe aýgyt gadamym bar. Ata-baba mesgeninde sarsmaz beýik Watanym bar. Watan beýik ykbalymda, Watan beýik ykbalymda, Watan beýik ykbalymda, Jigerde jan Türkmenistan, Türkmenistan, baky ybadatym Watan. Türkmenistan, baky keramatym Watan. Türkmenistan, köňül ymaratym Watan. Türkmenistan, jigerimde jan Watana. Türkmenistan, Türkmenistan, eziz Watan, Türkmenistan, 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 eziz Watan, Türkmenistan. Milletiň kämil paýhasy zamanaň ak daňlarynda Döwletliň belent aýdymy parahatlyk ýaňlarynda Bu gün türkmeniň sarpasy dünýäň belent münberinde Watan beýik ykbalynda Watan. aga telpegiňi göge zyň. Goý gyňaçlar baýdak kimin parlasyn. Aýdym aýdyň, at çapdyryň, saz çalyň. Çünki Türkmenistan ýurdum Garaşsyz diýýär şahyr. Bu gün Garaşsyzlyk ýyllary içinde döredilen sungat eserler barmak büküp sanardan kän. Ony elbetde bir gepleşigiň üsti bilen ýa bir sagadyň dowamynda wasp ederden sözler ejiz gelýär. Goý biziň Garaşsyz Watanymyz elmydama waspa mynasyp bolsun. Aýdymçy öz aýdymynda, şahyr öz şygrynda, suratkeş özüniň döredýän sungat eserinde türkmen halkynyň gözüniň göreji, başynyň täji Garaşsyzlygyny wasp etsin. Garaşsyzlyk toýuňyz gutly bolsun! Jeýhun bilen Bahry Hazar arasy Jeýhun bilen Bahry Hazar arasy Çöl üstünden öser ýeli türkmeniň Gül gonçasy gara gözüň garasy Gara dagdan iner sili türkmeniň Hak sylamyş bardyr onuň saýasy, Çyrpynşar çölünde nerem aýasy. Reňbe-reň gül açar ýaşyl ýaýlasy, Gark bolmuş reýhana çöli türkmeniň. Ol merdiň ogludyr, mertdir pederi, Görogly gardaşy, serhoşdyr seri. Dagda-düzde kowsa saýatlar dili, Galybilmez ýolbars ogly türkmene. Köňüller, ýürekler bir bolup başlar, Tarsaýyn ýerär topraklar, daşlar. Bir suprada taýýar kylynsa aşlar, Göteriler ol ykbaly türkmeniň. Köňül howalalar ata çykanda, Daglar lagla döner gyýa bakanda. Bal getirer joşup derýa akanda, Men tutdurmaz gelse pili türkmeniň. Serhoş bolup çykar jiger daglanmaz, Daşlary syndyrar ýoly baglanmaz. Gözüm gaýra düşmez, köňül höwlenmez, Magtymguly sözlär tili türkmeniň. Gözüm gaýra düşmez, köňül höwlenmez, Magtymguly sözlär tili türkmeniň. Magtymguly sözlär tili türkmeniň. Mähriban doganlar, biziň baýramçylyk gepleşigimiz türkmene mahsus şahandazlykda, türkmene mahsus joşgunda dowam edýär. Biziň söhbetdeşimiz Türkmenistanyň halk artisti, halypa Akmuhammet Hanow. Akmuhammet halypa, ilki bilen-ä baýramlar gutly bolsun! Elbetde, Akmuhammet halypa diýlende ählimiziň göz öňümize Watan waspyna ýugrulýan, toýlamymyzy, Watanymyzy wasp edýän halypa aýdymçy göz öňümizde janlanýar. Ine, bu günem türkmeniň gözüniň göreji, başynyň täji, şanly Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk toýy toýlanýar. Garaşsyzlyk ýyllary içinde Akmuhammet halypa siziň ýerine ýetirýän Watan waspyna öwrülen aýdymlaryňyz tomaşaçylar tarapyndanam, biz tarapyndanam şeýle bir gowy kabul edilip, yzygiderli halkymyza ýetirilip dur. Indi Watan waspyna öwrülen aýdymçy hökmünde baýramçylyk güni nämeler aýdasyňyz gelýär? Hawa, şu aýdyşyňyz ýaly, Garaşsyzlyk ýyllary şeýle bir gowy eserler döretdik. Watanymyzyň gülläp ösüşini, toýlarymyzy, asudalygymyzy, jebisligimizi wasp edip, ençeme aýdymlar döretdik. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy toýlanýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, bütin türkmen halkymyzy Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun! Il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn! Sag. Sag boluň, Akmuhammet halypa, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Elbetde, siziň Watanymyzy wasp edýän, ýurdumyzyň ösüşlerini Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerini wasp edýän aýdymlaryňyz elmydama tomaşaçylar tarapyndan uly hormata mynasyp. Bu gün bolsa biziň ýurdumyzda Çekseň zähmet ýagar rehnet diýen ajaýyp jümläniň bir döwrebaplyk bilen durmuş ýüzünde hakykatdygyny biz doly görýäs. Ata Watanymyzda elmydama toýly günleri, baýramly günleri wasp edipdiriň. Mundan beýlägem siziň döredijiligiňizde Watan waspyna ýugrulan aýdymlaryňyz elmydama halk köpçüligi tarapyndan söýgä mynasyp bolsun. Sag boluň. Arkadagly Serdarymyz bagtdan bagta ýetirer, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly Türkmenistan Watanyma şöhrat-şanlar getirer, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Ýaşyl tuman asmanda Parla erkana, erkana Garaşsyz hem Bitarap, Garaşsyz hem Bitarap Watan görkana, görkana Milli Lider Arkadagymyz Guran ýoluň bagtymyz Arkadagly Serdarymyz Siziň bilen halkymyz Halkymyz. Asudalyk nyşany sen, Şygar edip ýaýdygym, Dillerimiziň senasy sen, Parahatlyk aýdymym. Ähli ynsan arzuwy sen, Şirin jandan söýdügim, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýyly. Ýaşyl tuman asmanda Parla erkana, erkana Garaşsyz hem Bitarap, Garaşsyz hem Bitarap Watan görkana, görkana Milli Lider Arkadagymyz Guran ýoluň bagtymyz Arkadagly Serdarymyz Siziň bilen halkymyz Halkymyz. Bäş welaýat bäş doganly galkyna. Aga ýana ýaýnan deňlenip gelýä. Kowum, kowum, arka-arka agzybir, töresi begleri deňlenip gelýä diýýär şahyr. Biziň Watanymyzda toý tutulanda uludan tutulýar. Garaşsyzlyk toýam bu gün biziň bäş welaýatymyzyň agzybirlikde gatnaşmagynda desterhanlar giňden ýazylyp, dost-ýarlar, dogan-garyndaşlar myhmançylyga çagyrýar. Hawa, mähribanlar, türkmen halky toý tutanda şeýle uludan tutýar. Ine, bu toýam türkmeniň baş baýramy. Ata-babalarymyzyň arzuwy, dünýä akyldary Magtymguly Pyragynyň arzuwlan Garaşsyzlyk toýudyr. Ine, hut şu toýa, Garaşsyzlyk döwrüne, Garaşsyzlyk eýýamyna ömrümiziň, döwrümiziň gabat gelenligi üçin ömrümizdenem, döwrümizdenem hoşallygymyzyň çägi ýok diýip, biziň ýurdumyzyň sungat ussatlary, aýdymçylarymyz gör bak näme diýýärler. Giň dünýäme dostluk ýollaryny açýar, Parahatlyk göwher jygasyn dakýan, Gün bolup asmandan nuruny saçýan, Gahryman Arkadagymyz ýaşasyn! Bir supra jemlenen halklaryň. Söhbedimizi Türkmenistanyň at gazanan artisti Ilşat Annamämmedow bilen dowam edýäs. Ilşat halypa ilki bilen-ä toýlar gutly bolsun. Garaşsyzlyk ýyllarynyň içinde türkmeniň sungaty şeýle bir ýokary derejä çykdy. Biz bu gün islendik ýurda baramyzda ýa biziň ýurdumyza myhmanlar gelende, ine biziň türkmen sungatymyz diýip, öz sungatymyzy hödürläp bilýäs. Çünki sungatymyzyň başynda biziň Milli Liderimiz, Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz bar. Bu gün şeýdip biz döwrümiziň gahrymanlarynyň saýasynda Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýuny toýlaýas. Bize Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Gahryman Serdarymyz medeniýet, sungat äleminde-de bize görelde nusga mekdebi bolup dur, baş halypamyz bolup dur. Biz medeniýet sungat işgärleri Arkadagymyzyň saýasynda, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda bagtly, bagtyýar zamanada ýaşaýas. Ine, ýurdumyzda toýlanýan bolsa Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýuna biz elbetde her bir medeniýet sungat işgärleri öz sowgady bilen barýar. Menem aýdymçy kalbymdan öz sowgadym bilen barýan. Kakamyrat Rejepowyň sözlerine, Mergen Hydyrowyň sazyna döredilen Alkyş bolsun Arkadaga, Arkadagly Gahryman Serdarymyza diýen ajaýyp aýdymymyzy sowgat getirdim. Owadan şäherimiziň gözel ýerinde mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Aýdym bu gün toý güni, baýram güni biziň ýurdumyzyň elbetde toýly günlerinde, baýramly günlerinde ýürek owaz bolup halkymyza ýetirmek her birimiziň mukaddes borjumyz. Baş üstüne onda şäherimiziň gözel ýerinde şeýle owadan aýdymyňyzy baýramçylyk güni halkymyza sowgat ediň. Baş üstüne. Goý güllesin, güller açsyn Diýaram. Seni käbäm, kyblam diýip aýanam. Belent başyňyz aman bolsun diýeris. Alkyş bolsun Arkadagly Serdara! Alkyş bolsun Arkadagly Serdara! Bagtyýardyr bu gün türkmen milleti. Al asmana galdy Watan gymmaty. Ýatladam durandyr sekiz jenneti. Alkyş bolsun Arkadagly Serdara. Alkyş bolsun Arkadagly Serdara. Medeniýet halkynyň kalbydyr diýýär. Sungaty sarpalap, sungaty söýýär. Ynsan mertebesin belentde goýýar. Alkyş bolsun Arkadagly Serdara! Alkyş bolsun Arkadagly Serdara! Bagtyýardyr bu gün türkmen milleti. Al asmana galdy Watan gymmaty. Ýatladam durandyr sekiz jenneti. Alkyş bolsun Arkadagly Serdara. Alkyş bolsun Arkadagly Serdara. Alkyş bolsun Arkadagly Serdara. Ine biziň ýurdumyzyň medeniýet ussatlary, sungat ussatlary elmydama Watan waspyna ýugrulan aýdymlary halkymyza ýetirilip durýar. Ine Ilşat halypa sizem özüňiziň döredijiligiňizde, aýdym-saz älemiňizde agramly bölegini Watan waspyna ýugrulan Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredýän mümkinçiliklerini wasp edýän aýdymlary halkymyza ýetirýäňiz. Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň giň gerimli döwletli işlerini bu aýdyma geçirip, şahyrlar öz ajaýyp setirlerini şygra geçirýär. Biz aýdymçylar bolsak, ajaýyp şygyrlaryny aýdym edip, owaz edip. halk köpçüligine ýetirýäris. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda döredýän aýdymlarymyzyň, döredýän sazlarymyzyň gyzgyny bilen halk köpçüligine ýetirmäne şu günki gün ähli mümkinçilikler bar. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýs ýüregimden gutlaýan. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun! Döwlet ähmiýetli, halk bähbitli, umumy adamzat ähmiýetli ähli tutýan tutumly işleri elmydama rowaç alyp dursun! Toýlarymyzam, baýramlarymyzam gutly bolsun! Sag boluň! Şeýle bolsun, toýly günler, baýramly günler Elmydama türkmen halkyna ýar bolsun! Şol toýly günlerde, baýramly günlerde diňe birek-birege göremizde toý salamyny bermek, elmydama birek-biregiň öýünden toý palawyny iýmek, toý pyşmasyny dätmek nesip etsin! Mümkin bolsa söhbedimiziň soňunda-da ýene-de Watan waspyna ýugrulan aýdymlaryňyzyň birini ak şäherimiz Aşgabadyň içinde bir şekilli aýdym edip halkymyza ýetiräýeliň! Baş üstüne. Garaşsyzlyk Bitaraplyk Goşa ganat goşa baýlyk Giň jahana bagyt paýlar Hoş niýet hem hoşa maýlyk Bagta bakylyk berdiňiz Halky bagtyň başy saýyp Arkadagym alkyş aýdýar Bu bagtyýar iller size Alkyş size şöhrat size Arkadagly Serdarymyz. Ýüreklerde senadyr Berk binýatly binadyr Bir mizemez galadyr Daşymyzda Arkadag Ýüreklerde senadyr Berk binýatly binadyr Bir mizemez galadyr daşymyzda Arkadag. Watan diňe halky bilen Watandyr. Döwlet diňe halky bilen döwletdir. Ösüşleriň bagta sary ýetendir. Dowamatyň dowam bolsun Watanym! Ösüşleriň rowan bolsun Watanym! Döwletiňde bedew bady, At üstünde tagtyň bardyr. Bedew atyň toýnagynda Dünýä dolan aýdym bardyr. Dilleri senaly halkyň Haýra hemra ýagşa ýardyr. Arkadagym alkyş aýdýar, Eziz Türkmenistan size, Alkyş size, şöhrat size, Gahryman Serdarymyz! Ýüreklerde senadyr, Berk binýatly binadyr, Bir mizemez galadyr, Daşymyzda Arkadag. Ýüreklerde senadyr, Berk binýatly binadyr, Bir mizemez galadyr, Daşymyzda Arkadag. Ýüreklerde senadyr, Berk binýatly binadyr, Bir mizemez galadyr, Daşymyzda Arkadag. Ýüreklerde senadyr, Berk binýatly binadyr, Bir mizemez galadyr, Daşymyzda Arkadag. Biz, mähriban doganlar, ine, gördüňiz, synladyňyz, Sungatym ba, hormatym ba gepleşigimiziň baýramçylyk sanynda biz ak şäherimize aýratyn görk berip duran Garaşsyzlyk binasynyň ýanynda ýurdumyzyň sungat ussatlarynyň ýürek arzuwlaryny, şanly Garaşsyzlygymyzyň şanyna döredilen eserleri size ýetirdik. Türkmen halky Garaşsyzlykdan galkynyp bu gün toý tutýar. Türkmen halky bu gün Bitaraplykdan begenip toý tutýar. Çünki türkmen halky agzybirliginiň, jebisliginiň toýuny tutýar. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýy bilen baş halypamyz, milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, külli türkmen ilimizi tüýs ýüregimizden mähirli gutlaýas. Goý ata Watanymyzda diňe toý bolsun, şol toýlarda-da birek-birege toýuň gutly bolsun, toýdan ýetirsin, toýda didarlaşaly diýen ýaly kelamly sözler türkmen halkynyň köňlünde owaz bolup ýaňlansyn. Türkmen halkynyň köňlüni owaza besleýän, türkmen halkynyň toýlaryny toýa besleýän Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, mertebeleri belent, tutýan işleri elmydama rowaç bolsun! Mähriban doganlar, biz şeýle ýagşy arzuwlar bilen gepleşigimiziň nobatyny Miras ýaýlymynda beýleki gepleşiklere geçirip, häzirlikçe siziň bilen hoşlaşýas. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçäk, hoş wagtyňyz! Göwünleri awlap bildiň Arkadag. Oýna şahyr, oýna, ganatyňy ger, Bahar güllerine çümen ýaýlada. Ýel kibi ýüwrüp ýaýnamaga gel, Şahyr göwünlere joşgun paýlada. Arkadag ýylgyrýar, joş alýar senden, Kämil gözellige diýseň guwanýar. Şatlygy, joşguny aşanda çenden, Şeýle gözýetime görnüşe barýar. Pyragyň ýaşlygy gözüniň öňünde joşguna, daşgyna dolup barýar ol. Hiç zady goýmaýar onuň deňinde şygryýet älemine gonup barýar ol. Dünýäniň hözirine dolmadyk ynsan şeýle güýçli bolup bilmez asyl-ha. Baglara, barlyga gonmadyk ynsan Hörpi bardyr, köki bardyr, asyl bar. Oýna şahyr, oýnasana bökjekläp, Görünip dur seniň ganat perligiň. Aýratynlyklaňňy sanaýyn belläp, Bürgüt sen, algyr sen, bardyr ýerligiň. Arkadagyň göwnün alsaň bolany, Seniňkidir alys meýdan, giň meýdan. Gerek bize güler göwnüň dolany, Giňiş sähra ýaýylyp ýatyr, et seýran. Sen ýüwreňde ýürek joşgunda ýüzýä, Aýlanyp çykýar ol uly dünýäni. Hasraty görenok, Gaýgyny üzýär, güýje gelýär, güre gelýär bilýäňmi? Arkadagyň söýgüsine baksana, näme bar ýokarda ezizlenmekden? Kijijik ýüregiňi suwa ýaksana, el üzmegin taýym elinlenmekden. Bu ýerde sözüňi jemläp alaňda kijijik taý sylaglady ymmatyn. Ýadyňdan çykarma gözel ýazaňda Artdyrdy ol bedewleriň gammatyn. Asyl ýüzi agras ýüzi açyban Şahyr göwnün awlap bildiň Arkadag Ýaşajyk bedewiň köňlün alyban Begenjini Aňlap bildiň Arkadag. Salam eli hormatly adamlar! Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlary gepleşigimize başlaýas. Şu gün hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň segseninji mejlisine gatnaşmak üçin iş sapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ugrady. Hormatly Prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň segseninji mejlisine gatnaşmak maksady bilen iş sapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ugramak üçin paýtagtymyzyň Halkara howa menziline geldi. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlaryny mynasyp dowam edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň durmuşa geçirýän daşary syýasaty Birleşen Milletler Guramasynyň giň ykrarnamasyna we goldawyna eýe bolýar. Döwlet Baştutanymyzyň bu sapary Türkmenistanyň uzakmöhletleýin we köpugurly gatnaşyklary yzygiderli pugtalandyrmagy hem-de ösdürmegi maksat edinýändiginiň aýdyň beýanydyr. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ermenistan Respublikasynyň Prezidenti Wagen Haçaturýana we Premýer-ministri Nikol Paşinýana hem-de ýurduň ähli halkyna Ermenistan Respublikasynyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz Türkmenistan bilen Ermenistan Respublikasynyň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň deňhukuklylyk, özara hormat goýmak we ynanyşmak ýörelgelerine esaslanýandygyny belläp, dürli ugurlar boýunça ýola goýlan ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähbidine mundan beýläk-de ösdüriljekdigine hem-de pugtalandyryljakdygyna ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Wakin Haçaturýana hem-de Premýer-ministr Nikol Paşinýana tüýs ýürekden berk jan saglyk we bagtyýarlyk, Ermenistan Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş hem-de rowaçlyk arzuw etdi. Garaşsyzlyk, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan işler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe mynasyp ýörelgeler bilen üstünlikli rowaçlanýar. Munuň şeýledigini hepdäniň dowamyndaky wakalaram tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. On dokuzynjy sentýabrda paýtagtymyzyň Maslahat köşgünde türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlyklyk etmeginde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi geçirildi. Ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda geçirilýän Halk Maslahatynyň mejlisiniň gün tertibine mähriban halkymyzyň bagtyýar hem-de abadan durmuşyny üpjün etmäge, şeýle hem ýurdumyzyň durmuş-ykdysady taýdan mundan beýlägem ösdürilmegine gönükdirilen möhüm meseleler girizildi. Mejlise gatnaşyjylar türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowy ör turup, şowhunly el çarpyşmalar bilen garşyladylar. Soňra Gahryman Arkadagymyz ýygnananlara ýüzlenip, Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň bellenilýän günlerinde asylly däplerimize eýerip, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine ýygnandyk diýip aýtdy. Gahryman Arkadagymyz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzy ösdürmek ugrunda köpsanly wajyp ähmiýetli işleň alnyp barylýandygyny hem-de ýurdumyzyň abadançylygyny, halkymyzyň eşretli we döwrebap durmuşyny üpjün etmek boýunça amala aşyrylýan işler netijesinde eziz Diýarymyzda bu gün uly üstünlikleň gazanylýandygyny belledi. Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýen ata-babalarymyzyň mukaddes däp-dessurlaryny mynasyp dowam edip, Türkmenistanyň Halk Maslahatam bu ugurda netijeli işleri durmuşa geçirýär. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde geçilen taryhy menzile göz aýlamak, öňde duran wezipeleri kesgitläp, Garaşsyz döwletimiziň üstünliklerini berkitmek esasy maksadymyzdyr diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz Halk Maslahatynyň mejlisini açyk diýip yglan etdi. Türkmenistanyň Döwlet senasy ýaňlandy. Soňra wekiliýetiň agzalaryndan gelip gowşan tekliplere laýyklykda, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň Prezidiumy saýlandy. Gahryman Arkadagymyz olara öz ýerlerine geçmeklerini haýyş etdi. Gahryman Arkadagymyz ýygnananlary hem-de ýurdumyzyň ähli halkyny jemgyýetimiziň hem-de döwletimiziň durmuşyndaky möhüm waka, Watanymyzyň beýik Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlap, hemmelere berk jan saglyk, Merdana türkmen halkyna gülläp ösüş hem-de bagtyýarlyk arzuw etdi. Şeýle hem forumyň wekilleriniň mejlisiň gün tertibi we serediljek soraglar bilen tanyşmaga mümkinçilik alandyklaryny belledi hem-de gün tertibine hödürlenen soraglar we resminamalar boýunça teklipleň ýa-da bellikleň bardygy bilen gyzyklandy. Türkmen halkynyň Milli Lideri ýygnananlaryň biragyzdan gollamagynda hem-de doly makullamagynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisiniň gün tertibiniň tassyklanandygyny yglan etdi. Soňra Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow ýene-de sanlyja günden Berkarar ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň ýokary derejede giňden bellenip geçiljekdigini, Şu ýylyň on ikinji dekabrynda bolsa hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk şanly toýunyň giňden toýlanjakdygyny aýtdy. Garaşsyzlyk ýyllarynda şu günümiziň hem-de geljegimiziň aýdyň bolmagy üçin ägirt uly işler bitirildi, belent sepgitlere ýetildi. Bu gün Garaşsyzlygymyzyň hem-de hemişelik Bitaraplygymyzyň binýatlary hasam berkidilýär. Durmuşa geçirilýän bu beýik işler halkymyzyň abadan we bagtyýar durmuşyny üpjün etmäge gönükdirilen döwlet syýasatymyzyň netijesidir. Bu taryhy işler şu günümiziň we geljegimiziň beýikdigini ykrar edýär. Indiki wezipämiz mundan beýlägem ýurdumyzy gülledip ösdürmekden ybaratdyr. Bu wezipäni bolsa gazanylan üstünlikleri berkitmek, wagyz etmek, adamlary täze üstünliklere ruhlandyrmak arkaly berjaý edip bileris. Bu işlerde-de Türkmenistanyň Halk Maslahatyna uly orun degişlidir diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi. Bedew bady bilen öňe barýan ýurdumyzda il-günümiziň abadançylyk hem-de bagtyýar durmuşda rahat ýaşamagy üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Munuň özi gönden-göni mähriban halkymyzyň bagtyýar hem abadan durmuşyny üpjün edýär diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi hem-de gazanylan üstünlikleri hasam berkitmek, Watanymyzy ösüşleň ýoly bilen öňe alyp barmak ugrunda geljekde hem amala aşyrylmaly işleň örän kändigini we bu mejlisiň dowamynda ýurdumyzyň içeri we daşary syýasaty bilen bagly möhüm wezipeleň ara alnyp maslahatlaşyljakdygyny aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Gahryman Arkadagymyz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe öňde goýlan wezipelerden ugur alnyp, Türkmenistanyň Halk Maslahatynda kabul ediljek resminamalaryň, beýan ediljek teklipleriň mähriban halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini hasam gowulandyrmaga ýardam etjekdigine berk ynam bildirdi. Biziň alyp barýan işlerimiziň ählisi Türkmenistanyň Prezidentiniň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan syýasatyny goldamaga, döwletimizde geçirilýän özgertmeleriň netijeliligini artdyrmaga, halkymyzyň hal-ýagdaýyny gowulandyrmaga gönükdirilendir. Şunuň bilen baglylykda, milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge, ýokary maýa goýum işjeňligini saklap galmaga, eksport kuwwatyny güýçlendirmäge möhüm ähmiýet berilýär diýip, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz aýtdy hem-de häzirki wagtda ýurdumyzyň ykdysady mümkinçilikleriniň ep-esli artandygyny, jemi içerki önümiň ösüş depgininiň saklanyp galýandygyny belledi. Nygtalyşy ýaly, ykdysadyýetimizi innowasion esasda ösdürmek hem-de sanly ulgamy ornaşdyrmak, şäher we oba ilatyny häzirki zaman ýaşaýyş jaýlary bilen üpjün etmek, täze iş orunlaryny döretmek boýunça toplumlaýyn işler alnyp baryldy. Döwletimiziň bähbidi halkymyzyň bähbididir. Häzirki döwürde mähriban halkymyz baradaky hemmetaraplaýyn alada biziň döwletimiziň alyp barýan durmuş syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen durmuşa geçirilýän özgertmeler ykdysadyýetimizi ähli ugurlar boýunça ösdürmäge hem-de ägirt uly ösüşleri gazanmaga mümkinçilik berýär. Nesip bolsa, geljekde hasam uly işleri amala aşyryp, kuwwatly kärhanalary, önümçilik merkezlerini, täze, döwrebap şäherleri, şäherçelerdir obalary gurarys. Ýurdumyzyň görküni hasam gözelleşdireris diýip, Gahryman Arkadagymyz aýtdy. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe her bir ýaş raýatyň döwrebap bilim almagy bilen birlikde, milli buýsanç duýgusynyň kemala gelmegini gazanmak öňümizde durýan örän möhüm wezipe hasap edýän. Munuň özi ýaşlarymyzyň bilimleriniň hem-de garaýyşlarynyň derejesini hasam ýokarlandyrmaga ýardam eder. Terbiýäniň özboluşly mekdebi bolan milli mirasymyzda Watany, topragy, zähmeti söýýän, päk ahlakly, edep-ekramly nesilleri ýetişdirmegiň ajaýyp däpleri jemlenendir. Türkmen halky öz döreden maddy we ruhy gymmatlyklary bilen dünýä medeniýetiniň ösmegine goşant goşan halkdyr. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz milli mirasyň, medeniýetiň hem-de sungatyň, ylym-bilimiň uly gymmatlyklardygyny, bu gymmatlyklarda parahatçylyk dörediji güýjüň bardygyny belledi hem-de şunuň bilen baglylykda, Şan-şöhrada eýe bolan meşhur taryhy şahslarymyzyň atlaryny ebedileşdirmegi, şeýle hem dünýä jemgyýetçiligine tanyşdyrmagy, taryhy şahslarymyzyň ömri, ýaşan döwri, galdyran mirasy barada halkara ylmy-amaly maslahatlary guramagy, türkmen halkynyň taryhy bilen bagly çeper dokumental filmleri döretmegi, şeýle hem halkymyzyň taryhyna, milli we baý edebi mirasyna bagyşlanan neşirleri taýýarlamagy teklip etdi. Nygtalyşy ýaly, Aşgabat hem-de Arkadag şäherlerinde, welaýat merkezlerinde Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň halkara talaplaryna laýyk gelýän ýöriteleşdirilen keselleri anyklaýyş, bejeriş merkezlerini, hassahanalary, şypahanalary, derman serişdelerini öndürýän kärhanalary gurmak boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda Arkadag şäherinde Arkadag medisina klasteri menejment kärhanasynyň durmuşa geçirýän işlerem bagtyýar, sagdyn geljegimize gönükdirilendir diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi hem-de geljekde-de milli saglygy goraýyş ulgamynyň işini ösdürmegiň hem-de kämilleşdirmegiň dowam etdiriljekdigini nygtady. Ynsana hormat-sarpa goýmak, hemaýat bermek hem-de hossarlyk etmek däplerimiz özboluşlygy bilen tapawutlanyp, köklerini müňýyllyklardan alyp gaýdýar. Ynsanperwerlik hem-de haýyr-sahawat bu gün Berkarar döwletimizde alnyp barylýan syýasatyň özenini düzýär. Ýurdumyzda ene-atasyndan aýra düşen hem-de howandarlyga mätäç çagalary goldamaga uly üns berilýär. Bu ugurda Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasy tarapyndan alnyp barylýan işler örän buýsandyrýar. Bu çagalara durmuş, lukmançylyk, bilim hyzmatlarynyň berilmegi üçin zerur bolan ähli şertler döredilendir. Gaznanyň serişdeleriniň hasabyna ýörite gözegçilige hem-de idege mätäç çagalara dürli operasiýalar hem-de bejergiler amala aşyrylýar. Gazna abraýly halkara guramalary, şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasy, Ilat gaznasy bilen çagalaryň saglygynyň goragyny, abadançylygyny hemmetaraplaýyn üpjün etmek, olaryň mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça işjeň hyzmatdaşlyk edýär. Gaznaň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli Arkadag şäherinde geçirilen Parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, çagalaryň hatyrasyna halkara işiniň ösüşi atly halkara maslahatyň jemleýji resminamasy Birleşen Milletler Guramasynyň resmi dillerinde terjime edilip, Baş Assambleýanyň 79-njy sessiýasynyň gün tertibiniň resminamasy hökmünde ýaýradyldy. Türkmen halkynyň Milli Lideri Birleşen Milletler Guramasy bilen parahatçylygyň we howpsuzlygyň bähbidine hyzmatdaşlygy ilerletmegiň hormatly Prezidentimiziň amala aşyrýan daşary syýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýandygyny aýdyp, Türkmenistanyň ählumumy işlere işjeň gatnaşmak hem-de netijeli köpugurly hyzmatdaşlygy ýola goýmak bilen durnukly ösüşiň esasynda halkara gatnaşyklarynyň täze ulgamyny kemala getirmäge saldamly goşant goşýandygyny belledi. Bellenişi ýaly, şu ýylyň awgust aýynda Awaza milli syýahatçylyk zolagynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatam ýokary derejede geçirildi. Hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny goldamak arkaly ösüşe ýardam bermek şygary bilen geçen halkara maslahady deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň dünýä ykdysadyýetine doly goşulyşmagyny üpjün etmekde, şeýle hem bu ýurtlaryň bähbitlerine gönükdirilen işleri netijeli durmuşa geçirmekde möhüm ähmiýete eýe boldy. Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistan gülläp ösýän, adamzada ýagşylyk nuruny saçýan beýik döwletdir. Şunuň bilen baglylykda, raýatlarymyzy täze üstünliklere ruhlandyrmakda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň hem-de Mejlisiniň, ministrlikleriniň we pudaklaýyn dolanyş edaralarynyň, häkimlikleň, syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň işlerini sazlaşykly dowam etmeli diýip, Gahryman Arkadagymyz nygtady. Dünýäde şeýle bir mukaddes gymmatlyk bar, oňa Watan diýilýär. Watana bolan söýgi ynsan üçin iň beýik söýgüdir, mukaddes söýgüdir. Watana bolan söýgi ynsanyň tutuş ömrüni bezeýär. Ynsan üçin Watandan beýik mukaddeslik, Watandan beýik gymmatlyk ýokdur. Bagtly bolmak üçin Watany söýmek gerek. Edebiň ýagşysam Watany söýmekdir. Çünki Watany söýmek, bu Watanyň asudalygy, gülläp ösüşi üçin zähmet çekmekdir, yhlas etmekdir. Soňra Gahryman Arkadagymyz Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylara söz berdi. Çykyşlarda ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşlerine giň gerim berildi. Bellenilişi ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň ýurdumyzyň döwlet Garaşsyzlygynyň binýatlarynyň berkidilmegine hem-de halkymyzyň abadançylygyna gönükdirilen asylly başlangyçlarynyň häzirki wagtda hormatly Prezidentimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklarynda yzygiderli ösüş gazanylýar. Munuň özi halkymyzyň ýaşaýyş, durmuş derejesiniň yzygiderli ýokarlanmagyna ýardam berýär. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň. gatnaşmagymyzyň öňüsyrasynda Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň gatnaşmagynda Halkara senagatçylar we telekeçiler uniwersitetiniň, şeýle hem ýurdumyzyň sebitlerinde medeni-durmuş maksatly desgalaryň açylyp ulanylmaga berilmegi Garaşsyz ýurdumyzyň ösüşleň ýol bilen ynamly öňe barýandygyny görkezýär. Ýurdumyzyň parahatçylyk söýüjilige esaslanýan syýasaty giň goldawa eýe bolýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy hakynda Kararnamanyň üçünji gezek kabul edilmegi munuň aýdyň beýanydyr. Nygtalyşy ýaly, Türkmenistanyň Halk Maslahaty halkymyzyň bähbidine wekilçilik edýän iň ýokary wekilçilikli edaradyr. Her bir döwletli işi halk bilen maslahatlaşmak ata-babalarymyzdan galan ajaýyp mirasdyr. Bellenilişi ýaly, hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda ýurdumyzy ykdysady taýdan mundan beýlägem ösdürmek boýunça zerur işler alnyp barylýar. Her ýylda milli ykdysadyýetimiziň dürli pudaklaryna ägirt uly möçberli maýa goýumlaryň gönükdirilmegi munuň aýdyň beýanydyr. Hormatly Prezidentimiziň oba hojalyk pudagynyň dolandyrylyşyny yzygiderli kämilleşdirmek boýunça öňde goýan wezipelerinden ugur alnyp, ýurdumyzyň dolandyryş, çäk bölünişiginiň meseleleri boýunça guramaçylyk toparynyň agzalary täze etraplary döretmek bilen bagly teklipleri öwrenmek, ýüztutmalary seljermek hem-de maslahatlaşmak maksady bilen ýurdumyzyň welaýatlarynda iş saparynda boldular. Şunuň bilen baglylykda, Ahal welaýatynda Altyn asyr etrabyny, Daşoguz welaýatynda Garaşsyzlyk hem-de Gubadag etraplaryny, Lebap welaýatynda Döwletli, Farap, Garabekewül etraplaryny, şeýle hem Mary welaýatynda Oguzhan etrabyny döretmek teklip edildi. Bu teklipler halkymyzyň ýaşaýyş-durmuşynyň hasam ýokarlanmagyna, milli ykdysadyýetimiziň hasam döwrebaplaşdyrylmagyna oňyn goşant bolar. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygynyň giňden dabaralanylýan Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Watanymyz Türkmenistan ösüşiň täze belentliklerine ýetýär. Halkymyz edermenlik, gaýduwsyzlyk ýaly asylly häsiýetleri kemala getiripdir. Ýurdumyzda amala aşyrylýan bilim özgertmeleri türkmen ýaşlaryny Watanymyzyň beýik ösüşlerine goşant goşmaga ruhlandyrýar. Soňra Gahryman Arkadagymyz çykyş etmäge isleg bildirenlere söz berdi. Ilki bilen Halk Maslahatynyň Ýaşulular Geňeşiniň agzasy, hormatly il ýaşulusy Ýazmyrat Atamyradow çykyş etdi. Ol ilki Gahryman Arkadagymyzy hem-de hormatly Prezidentimizi Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisi hem-de mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen bu taryhy dabara gatnaşýan ýaşulularyň adyndan tüýs ýürekden gutlady hem-de parahat durmuşymyzyň, eşretli zamanamyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleriniň, ýadawsyz zähmetiniň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň gündelik aladalarynyň ajaýyp miweleridigini buýsanç bilen belledi. Agzybir halkymyz parahat, asuda, bolelin, bagtyýar durmuşda ýaşaýar. Parahat, asuda durmuşyň özi bahasyna ýetip bolmajak uly baýlykdyr hem gymmatlykdyr diýip, Atamyradow belledi hem-de şunuň bilen baglylykda halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertleriniň ýokary derejelere ýetendigini göz öňünde tutup, zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talyp we diňleýji haklarynyň möçberleriniň ýokarlandyrylmagyny bes etmegi teklip etdi hem-de şu teklibi goldamagy Gahryman Arkadagymyzdan tüýs ýürekden haýyş etdi. Atamyradow tygşytlanjak serişdeler ýurdumyzy mundan beýlägem ösdürmäge, beýleki wajyp ugurlara gönükdirilse, hasam talaba laýyk boljakdygyny belledi. Soňra owganystanly türkmen Ahmet Abdulrahmana söz berildi. Ol ilki bilen Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza dünýä türkmenleriniň mähirli salamyny ýetirip, ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Nobatdaky mejlisiniň geçirilmegi bilen Gahryman Arkadagymyzy hem-de hormatly Prezidentimizi we ähli türkmen halkyny tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem Ahmed Abdulrahman ýakynda hormatly Prezidentimiziň ýörite buýrugy hem-de Gahryman Arkadagymyzyň ynsanperwer tagallalary bilen Owganystanda ýer titremesinde ejir çekenlere Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň adyndan ynsanperwer kömeginiň berlendigini nygtap, Munuň üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallyk bildirdi hem-de çykyşyny goşgy setirleri bilen jemledi. Gahryman Arkadagymyz hemmelere ýüzlenip, taryhy mejlisde ýurdumyzyň döwlet we syýasy, jemgyýetçilik durmuşyna degişli örän möhüm meseleleriň ara alnyp maslahatlaşylandygyny hem-de olar boýunça çykyşlaryň diňlenendigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, çykyş edenleriň ählisiniň mejlisde öňe sürlen başlangyçlary goldandyklary bellenildi. Şeýle hem Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň welaýatlarynyň dolandyryş-çäk gurluşyny mundan beýlägem kämilleşdirmek hem-de halkymyz üçin zerur bolan durmuş-ykdysady şertleri üpjün etmek barada teklipleriň öňe sürlendigini hem-de bu teklipleriň kada-kanun esasynda seredilmegi üçin Türkmenistanyň Mejlisiniň garamagyna hödürlenmeginiň maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Gahryman Arkadagymyz bu barada mejlise gatnaşyjylaryň pikirleri bilen gyzyklandy. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylar bu teklibi biragyzdan goldadylar. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Mejlisiň Başlygy Gulmanowa ýüzlenip, bu resminamalary deputatlar bilen arakesmede ara alyp maslahatlaşyp, gelnen netijäniň Halk Maslahatynyň mejlisinde beýan edilmelidigini aýtdy. Soňra arakesme yglan edildi. Arakesme wagtynda Türkmenistanyň Mejlisiniň maslahaty geçirildi. Onda Halk Maslahatynyň mejlisinde ýurdumyzyň welaýatlarynyň dolandyryş-çäk gurluşyny mundan beýlägem kämilleşdirmek hem-de halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini mundan beýläk-de ýokarlandyrmak barada öňe sürlen teklipler ara alnyp maslahatlaşyldy. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek boýunça Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan başlangyçlary häzirki wagtda hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň welaýatlarynyň dolandyryş-çäk gurluşyny kämilleşdirmegiň ilatyň ýaşaýyş-durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmaga ýardam berer. Mejlisiň maslahatynda ara alyp maslahatlaşmalaryň netijesi boýunça degişli çözgüt kabul edildi. Arakesmeden soňra Halk Maslahatynyň mejlisi hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda öz işini dowam etdi. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşmak üçin hormatly Prezidentimiz Maslahat köşgüne geldi. Agzybirlik we maksada okgunlylyk bilen hereket etmek ösüşleň ýoly bilen öňe barýan Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň her bir raýatynyň jana-jan wezipesidir. Ýurdumyzyň her bir raýaty ata Watanymyza belent söýgi bilen ýaşaýar hem-de yhlasly zähmet çekýär. Ýurdumyzda içeri we daşary syýasatyň ähli ugurlary boýunça uly üstünlikler gazanylýar. Döwletimiziň ykdysady kuwwaty artyp, halkara abraýy pugtalanýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz döwlet Baştutanymyza söz berdi. Hormatly Prezidentimiz çykyşynda Garaşsyz, Bitarap döwletimizde ýerine ýetirilen işleň jemlerini jemledi. Hormatly Prezidentimiz hemmeleri mähirli mübärekläp, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe baş baýramymyzyň, Türkmenistanyň Garaşsyzlyk baýramynyň şanly wakalar hem-de zähmet üstünlikleri bilen garşy alynýandygyny belledi hem-de Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylary we mähriban halkymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlap, berk jan saglygyny, bagtyýar durmuşy hem-de alyp barýan işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz sözüni dowam edip, Garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ägirt uly işleň durmuşa geçirilendigini, ykdysadyýetimiziň ähli ugurlary boýunça düýpli özgertmeleriň amala aşyrylandygyny, Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň at-abraýyny belent derejelere ýetiren türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlary, belent tutumlary bilen ýurdumyzyň kuwwatly döwlete öwrülendigini belledi hem-de parahatçylygyň we dostlugyň ýurdy, ygtybarly hyzmatdaş hökmünde ýurdumyzyň halkara giňişligindäki abraýynyň barha pugtalanýandygyny aýtdy. Biz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisini geçirmek bilen, Garaşsyz döwletimizi mundan beýlägem ösdürmekde öňde duran wezipeleri kesgitläris. Bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen möhüm ähmiýetli resminamalary kabul ederis diýip, hormatly Prezidentimiz belledi. Ýurdumyzda ykdysadyýetimiziň ösüşini maksatnamalaýyn esasda alyp barmaga möhüm ähmiýet berilýär. Täze tehnologiýalar hem-de innowasiýalar esasynda häzirki zaman ykdysadyýeti döretmekde uly üstünlikler gazanylýar. Ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini yzygiderli ýokarlandyrmak, durnukly ösüşi gazanmak maksady bilen, ykdysadyýetimiziň binýatlyk esaslary hasam berkidilýär. Şu ýylyň başyndan bäri jemi içerki önümiň ösüşi 6,3% derejede durnukly saklanýar. Bu bolsa ýurdumyzda alnyp barylýan özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzda sebit we milli maýa goýum taslamalarymyz üstünlikli durmuşa geçirilýär. Türkmenistany 2025-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň hem-de maýa goýum maksatnamasy esasynda ýurdumyzy ösdürmek üçin şu ýylyň ahyryna çenli 40 milliard 72 million manat möçberde düýpli maýa goýumlary özleşdiriler. Bu bolsa täze önümçilik we medeni-durmuş maksatly desgalary gurmaga hem-de döwrebaplaşdyrmaga şert döredýär. Biziň ykdysady syýasatymyzyň esasy maksady halkymyzyň ýaşaýyş-durmuşyny yzygiderli gowulandyrmakdan ybaratdyr. Ýurdumyzyň ähli sebitlerinde täze iş orunlaryny döretmek hem-de ilatyň durmuş taýdan goraglylygyny üpjün etmek boýunça toplumlaýyn işler alnyp barylýar. Şu ýylyň ahyryna çenli täze döredilen iş orunlarynyň sany üç müňden gowrak bolar. Ýakynda Türkmenistanyň zähmet bazaryny 2030-njy ýyla çenli ösdürmegiň Konsepsiýasam kabul edildi. Bu konsepsiýa esasynda täze, döwrebap iş orunlaryny dörederis. Ilatymyzyň iş üpjünçiligini hasam kämilleşdireris diýip, döwlet Baştutanymyz nygtady. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy, Türkmenistany 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasynda göz öňünde tutulan wezipeleri geljek ýylam üstünlikli ýerine ýetirmek üçin Türkmenistany 2026-njy ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň we maýa goýum maksatnamasyny işläp taýýarlamagy hem-de Halk Maslahatyna hödürlemegi tabşyrdy. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzyň nebitgaz pudagyny giň gerim bilen ösdürmäge hem-de onuň halkara energetika ulgamyna işjeň goşulyşmagyna gönükdirilen syýasat üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda uglewodorod serişdelerini gazyp almak, gaýtadan işlemek hem-de eksport etmek boýunça giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisiniň esasy tapgyry bolan Arkadagyň ak ýoldan Serhetabat, Hyrat gaz geçirijisiniň gurluşygy alnyp barylýar. Galkynyş gaz känini tapgyrlaýyn esasda özleşdirmek işleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Garaşsyz ýurdumyzda innowasion önümçilikleri döretmek boýunça gurluşyk we senagat toplumynda uly işler amala aşyrylýar. Ýakyn wagtda Aşgabat-Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Mary-Türkmenabat bölegi açylyp ulanmaga berler. Bellenilişi ýaly, häzirki wagtda Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyram alnyp barylýar. Arkadag şäherini 2024-nji, 2052-nji ýyllarda ösdürmegiň konsepsiýasy esasynda bu şäherde alnyp barylýan işler geljekde-de dowam etdiriler. Bularyň ählisi mähriban halkymyzyň abadançylygy üçin durmuşa geçirilýän işleň üstünliklere beslenýändigini görkezýär. Bu üstünlikler ýurdumyzda alnyp barylýan syýasatyň netijesidir. Ýagny Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir. Häzirki wagtda ýurdumyzyň oba hojalyk pudagam milli ykdysadyýetimiziň esasy pudaklarynyň biridir. Hormatly Prezidentimiz sözüni dowam edip, ýurdumyzda tebigata aýawly garamaga, onuň baýlyklaryny gorap saklamaga hem-de köpeltmäge uly üns berilýändigini belledi. Ykdysadyýetimiziň öňdebaryjy pudaklarynyň birem söwda toplumydyr. Türkmenistanda öndürildi diýen nyşanly harytlarymyza dünýä bazarlarynda uly isleg bildirilýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary dürli ugurlarda iş alyp barmak bilen ýurdumyzyň ösüşine mynasyp goşant goşýarlar. Şeýle hem hormatly Prezidentimiz ulag we aragatnaşyk toplumynda durmuşa geçirilýän işler barada aýtdy. Aragatnaşyk ulgamam döwrüň talabyna görä yzygiderli döwrebaplaşdyrylýar. Ýurdumyzda halkara derejesine laýyk gelýän ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamagam möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Hormatly Prezidentimiz saglygy goraýyş ulgamy barada aýdyp, halkymyzyň saglygynyň, abadan we bagtyýar durmuşynyň ýurdumyzda alnyp barylýan döwlet syýasatynyň möhüm ugry bolup durýandygyny belledi. Türkmenistanda ýaş nesli watansöýüjilik, ynsanperwerlik, sagdyn ruhda terbiýelemek barada köp alada edilýär. Sagdyn bedenli nesilleri ýetişdirmäge, ýaşlaryň ahlak we durmuş taýdan ösüşiniň üpjün edilmegine uly ähmiýet berilýär. Bular barada aýtmak bilen, hormatly Prezidentimiz geljekde-de türgenlerimiziň halkara derejesindäki ýaryşlarda Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň halkara sport abraýyny belende galdyryp, watansöýüjiligiň, ussatlygyň ajaýyp nusgasyny görkezjekdiklerine ynam bildirdi. Bellenilişi ýaly, medeniýet we sungat halkyň ruhy baýlygydyr. Halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny, medeni mirasymyzy aýawly saklamakda, dünýä ýaýmakda medeniýet ulgamyna uly orun degişlidir. Hormatly Prezidentimiz sözüni dowam edip, şu ýylyň dekabr aýynda ýurdumyzyň dünýä bileleşigi bilen birlikde örän möhüm taryhy we şanly senäni, Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllyk baýramyny giňden belläp geçjekdigini aýtdy. Şu ýylyň on ikinji dekabrynda geçiriljek Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň wekilçilikli forumam Ýer ýüzünde döwletimiziň parahatçylyk söýüjilik taglymatyny dünýä ýaýmakda möhüm ähmiýete eýe bolar. Ýurdumyzyň ählumumy parahatçylygy üpjün etmek, döwletleriň arasynda ynanyşmagy berkitmek ugrunda edýän taýsyz tagallalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanyna öwrüler. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň geljekde-de halkara guramalar bilen alnyp barylýan netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardygyny tassyklady. Halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini mundan beýläk-de ýokarlandyrmak boýunça alnyp barylýan giň möçberli işleň hukuk esaslaryny hasam pugtalandyrmagam möhüm talap bolup durýar. Hormatly Prezidentimiz Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylary hem-de mähriban halkymyzy eziz Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen ýene bir gezek tüýs ýürekden gutlap, hemmelere berk jan saglygyny, abadan hem-de bagtyýar durmuşy, Garaşsyz hemişelik Bitarap Watanymyza rowaçlyklary arzuw etdi hem-de çykyşyny Goý, Garaşsyz döwletimiziň dünýädäki at-abraýy mundan beýläk-de belent bolsun! Ýaşasyn Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri! Ýaşasyn Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistan diýen şygarlar bilen jemledi. Gahryman Arkadagymyz hormatly Prezidentimize çykyşy üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň Hökümeti tarapyndan ýerine ýetirilen işler hem-de geljek üçin meýilnamalar baradaky çykyşy uly üns bilen diňlendi hem-de dowamly el çarpyşmalar bilen garşylandy. Soňra Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan kabul edilen kararlar bilen maslahata gatnaşyjylary tanyşdyrmak üçin Gulmanowa söz berildi. Ol Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylary Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan kabul edilen karar bilen tanyşdyrdy. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Ula hormat, kiçä sylag diýlişi ýaly, ilki bilen hormatly ýaşulularymyzy hem-de ene-mamalarymyzy sylaglamak hakyndaky Şeýle hem zähmetde gazanan üstünlikleri bilen tapawutlanan ýurdumyzyň raýatlaryny Garaşsyzlyk baýramy mynasybetli döwlet sylaglary bilen sylaglamak hakyndaky Permanlar işlenip taýýarlandy. Häzirki wagtda ýurdumyzy mundan beýläk-de gülläp ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Täze etraplar döredilip, bagtyýar halkymyz zerur bolan durmuş-ykdysady şertler bilen üpjün edilýär. Bu zatlaryň ählisi bolsa ýurdumyzda adam hakdaky aladaň döwletimiziň baş maksady bolup durýandygyny ýene bir gezek görkezýär. Ynha, Türkmenistanyň Mejlisiniň kabul eden Karary esasynda-da Ahal, Daşoguz, Lebap hem-de Mary welaýatlarynyň käbir etraplarynyň häkimliklerini döretmek hakynda Karar işlenip taýýarlandy. Şeýle hem ýurdumyzy senagat taýdan ösdürmekde möhüm ähmiýeti bolan Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda karbamid öndürýän toplumy gurmak hakynda Karar işlenip taýýarlandy diýip, Gahryman Arkadagymyz aýtdy hem-de hormatly Prezidentimizden bu resminamalara gol çekmegi haýyş etdi. Döwlet Baştutanymyz ýygnananlaryň el çarpyşmalary astynda degişli resminamalara gol çekdi. Gahryman Arkadagymyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, hormatly Prezidentimiziň tabşyrygy boýunça sylaglary gowşurmak dabaralaryň geçiriljekdigini belledi. Soňra arakesme yglan edildi. Arakesmede Halk hakydasy ýadygärlikler toplumynda toý sadakasy berildi. Gahryman Arkadagymyz sadaka gatnaşyjylara ýüzlenip, Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýlişi ýaly, ýokary derejede Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilendigini belledi. Maslahatda hormatly Prezidentimiz Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmäge, raýatlarymyzyň hal-ýagdaýyny hasam gowulandyrmaga gönükdirilen il-ýurt bähbitli işleri giňden beýan etdi. Ýurdumyzy ösdürmek boýunça öňde duran möhüm wezipeleri kesgitledi. Şeýle hem Garaşsyz, baky Bitarap Diýarymyzy mundan beýläk-de toplumlaýyn ösdürmäge gönükdirilen taryhy çözgütleri kabul etdi. Gahryman Arkadagymyz bu gün öten-geçenlerimizi ýatlap sadaka berilýändigini, halkymyzyň mukaddes gadymy däp-dessurlarynyň berjaý edilýändigini, bularyň hemmesiniň sogap, parz işlerdigini belläp, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan öňdengörüjilikli içeri we daşary syýasatynyň üstünliklere beslenmegini, halkymyzyň bagtyýar we abadan durmuşyna gönükdirilen taryhy işleň rowaç bolmagyny Beýik Biribardan dileg etdi. Soňra Türkmenistanyň müftüsi tebärek çykdy. Tebärek çykandan soňra sadaka gatnaşýanlara nahar çekildi. Duz-tagam dadylandan soňra toý töwiri okulyp, Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzyň rowaçlygy hem-de Türkmenistanyň abadançylygy, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň jan saglygy, olaryň ähli asylly işleriniň hem-de başlangyçlarynyň üstünlige eýe bolmagy dileg edildi. Gahryman Arkadagymyz sadaka gatnaşýanlara ýüzlenip, Bu gün ine hemmämiz bilelikde parz işini etdik, öten-geçenlerimizi ýatlap, sadaka berdik diýip belledi hem-de berlen sadakalaryň, edilen doga-dilegleriň Beýik Biribaryň dergähinde kabul bolmagyny, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda ýurdumyzyň asuda, mukaddes ojaklaryň abadan, saçaklaryň rysgal-bereketli bolmagyny dileg etdi. Toýlarymyz toý ulaşsyn diýip, Gahryman Arkadagymyz sözüni jemledi. Arakesmeden soňra mejlis öz işini dowam etdi. Gahryman Arkadagymyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, hormatly Prezidentimiziň gol çeken Permanlary esasynda sylaglary gowşurmak dabarasyna başlamagy, Halk Maslahatynda däp bolşy ýaly, hormatly ýaşulumyza hem-de ene-mamalarymyza mynasyp bolan sylaglary gowşurmagy teklip etdi hem-de mejlise gatnaşyjylaryň adyndan döwlet Baştutanymyza her welaýatdan Aşgabat hem-de Arkadag şäherlerinden Hormatly il ýaşulusy diýen ada hem-de Zenan kalby ordenine mynasyp bolan adamlara sylaglary gowşurmak haýyşy bilen ýüzlendi. Permanlary okamak üçin Türkmenistanyň Mejlisiniň Başlygy Gulmanowa söz berildi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy diýen ada mynasyp bolan ýaşululary hem-de ýaşlary watançylyk ruhunda terbiýeländikleri, şeýle hem dürli ulgamlarda çeken asylly zähmeti üçin Zenan kalby ordenine mynasyp bolanlara sylaglary dabaraly ýagdaýda gowşurdy. Ýokary döwlet sylagyna mynasyp bolan ýaşulular hem-de mähriban eneler özleriniň zähmetine berlen ýokary baha hem-de Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň mähriban halkymyzyň abadan hem-de bagtyýar durmuşy barada edýän aladasy üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler we berk jan saglyk arzuw etdiler. Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz jemleýji söz bilen çykyş etdi. Gahryman Arkadagymyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde siziň bilen örän möhüm soraglary ara alyp maslahatlaşdyk. Prezident maksatnamasyna laýyklykda geljekde öňde durýan wezipeleri kesgitledik. Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzy mundan beýlägem gülledip ösdürmäge gönükdirilen resminamalary kabul etdik diýip belledi. Hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda ähli halkymyz bilen bilelikde, agzybirlikde, jebislikde öňde goýlan maksatlaryň üstünlikli amala aşyryljakdygyna berk ynam bildirdi. Gahryman Arkadagymyz gün tertibine girizilen soraglary ara alyp maslahatlaşmaga gatnaşandygy üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, Berkarar Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen ýene bir gezek tüýs ýürekden gutlady hem-de ähli türkmen halkyna, mejlise gatnaşyjylara berk jan saglyk, abadan we bagtyýar durmuş, ýurdumyzyň mundan beýlägem gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işlerinde täze üstünlikleri arzuw etdi hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisini ýapyk diýip yglan etdi. Türkmenistanyň Döwlet senasy belentden ýaňlandy. Halk Maslahatynyň mejlisi tamamlanandan soň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowy Berkarar döwletimiziň Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramy, şeýle hem halkymyzyň parahat, asuda we bagtyýar durmuşynyň üpjün edilmegine gönükdirilen taryhy ähmiýetli çözgütleň kabul edilmegi bilen gutlady. Şeýle hem hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň okgunly ösüşinde möhüm tapgyry alamatlandyran bu mejlisiň üstünlikli geçirilmegi bilen Mejlisiň Başlygy, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutladylar. Bellenilişi ýaly, ýokary derejede geçirilen ýylymyzyň möhüm wakasyna öwrülen Halk Maslahatynyň mejlisinde kabul edilen il-ýurt bähbitli çözgütler halkymyzy täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gutlaglar hem-de hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, hemmeleri Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň guramaçylykly geçirilmegi hem-de ýetip gelýän baýram, ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlap, olara eziz ýurdumyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan jogapkärli işinde täze üstünlikleri arzuw etdi. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşan ýaşuly nesliň wekillerine paýtagtymyzdaky Hezreti Omar metjidinde namaz okamaga gatnaşmak bilen, dessurlary berjaý edip, üstünlikli geçen umumymilli forumyň netijeleriniň halkymyzyň hem-de ýurdumyzyň durmuşyny mundan beýlägem üstünliklere hem-de rowaçlyklara beslenmegini dileg etdiler. Paýtagtymyzyň Hezreti Omar metjidinde agzybirlik bilen namaz okalmagy gadymy milli däbiň hem-de musulmançylyk borjunyň berjaý edilmegine möhüm ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Namaz wagty ýagşy dilegleriň, umyt-arzuwlaryň Beýik Biribaryň dergähinde kabul bolmagy dileg edildi. Munuň özi türkmen halkynyň yslam dünýäsinde mukaddes saýylýan gymmatlyklara aýratyn gadyr goýmak däbiniň taryhyň jümmüşinden gelýändiginiň hem-de dünýä nusgalyk asylly ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhuna laýyk ösdürilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Hepdäň dowamyndaky wakalar ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşini aýdyň görkezdi. Täze obalaryň, desgalaryň açylyp ulanmaga berilmegi Türkmenistanyň Prezidentiniň durmuş ugurly syýasatynyň dabaralanmasynyň aýdyň beýanydyr. Durmuş maksatly taslamalaryň amala aşyrylmagy ýurdumyzda gazanylýan ösüşleriň özboluşly kepilidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzda obalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň gurluşygynyň giň gerime eýe bolandygy guwançly ýagdaýdyr. Munuň özi döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň, jemgyýetimiziň medeni hem-de ruhy durmuşynyň, aň-paýhas mümkinçilikleriniň derejesini, durmuş ýagdaýlarynyň we ýörelgeleriniň esaslaryny düzýär. Baýramçylygyň öňüsyrasynda ýaşaýyş jaýlaryň, täze obalaryň açylyş dabarasy halkymyzyň ruhuny belende göterip, goşa baýrama öwrüldi. Dabaralar halkymyzyň durmuşynda aýratyn ähmiýeti bolan şanly wakalaryň taryhy pursatlara beslenýändiginiň, ýurdumyzda giňden bellenilýän baýramçylyk dabaralarynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edilmegine hemmetaraplaýyn esasda çemeleşilýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Bellenilişi ýaly, Türkmenistanda döwlet Baştutanymyzyň başlangyjy boýunça toplumlaýyn özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde paýtagtymyzda hem-de ýurdumyzyň sebitleriniň şäherleri hem-de obalary özgertmek ugrunda giň möçberli işler alnyp barylýar. Senagat, durmuş we medeni maksatly döwrebap desgalaryň gurluşygy hemmetaraplaýyn esasda dowam edýär. Umuman, Garaşsyzlyk baýramynyň öňüsyrasynda geçirilen dabaralar ýurdumyzyň asyrlar aşyp gelýän milli däplere ygrarlydygynyň, onuň hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ösüşiň belentliklerine tarap bedew bady bilen ynamly gadam urýandygynyň hem-de halkymyzyň, şeýle hem geljek nesilleň abadan, bagtyýar durmuşynyň üpjün edilmeginde zerur işleri amala aşyrylýandygynyň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Hepdäň dowamyndaky möhüm wakalar hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli işleriniň rowaçlanýandygyny, Watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depginlerde ösýändigini äşgär etdi. Hormatly Prezidentimiziň ýerli häkimlikleriň we ýurdumyzyň edara-kärhanalarynyň işlerini döwrebaplaşdyrmak, olaryň tehniki binýadyny pugtalandyrmak barada amala aşyrýan belent maksatly işleri netijesinde edara-kärhanalara Täze awtoulaglar yzygiderli gelip gowuşýar. Döwletimiziň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramçylygynyň öň ýanynda hormatly Prezidentimiziň sowgady bolan täze ýeňil awtoulaglaryň uly tapgyrlarynyň ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine gelip gowuşmagy bagtyýar raýatlarymyzda şatlyk duýgusyny döretdi. Täze awtoulaglaryň garşy alnyşy mynasybetli guralan giň göwrümli dabara Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň agzalary we deputatlary, Ahal welaýat hem-de etrap häkimleri, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, işjeň agzalary, ýurdumyzyň işewür telekeçileri, welaýatyň çäginde dürli kärde zähmet çekýän işçi hünärmenler, il sylagly ýaşulular, mährem eneler hem-de bagtyýar raýatlar gatnaşdylar. Hormatly Prezidentimiz tarapyndan sowgat berlen täze awtoulaglar Änew şäheriniň gözel ýerlerinden geçip, welaýatyň Ak bugdaý etrabynyň çäginde ýerleşýän Türkmeniň ak öýi binasyna geldiler. Şöhratly Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygynyň, hemişelik Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň giňden bellenýän Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň altyn güýzüniň häzirki baýramçylyga beslenen günlerinde hormatly Prezidentimiziň dünýäniň belli önüm öndürijilerinden öňdebaryjy ylmyň gazananlary esasynda öndürilen ýeňil awtoulaglary bu ýerde göze gelüwli edip goýulmagy welaýatyň agzybir halkynyň toý şatlygyny goşalandyrdy. Täze ulaglary däp boýunça ýaşuly nesliň wekilleri ýagşy niýet bilen ýüzlerine syldylar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan täze awtoulaglaryň açarlarynyň dabaraly ýagdaýda gowşurylmagy bolsa bu çäräniň has-da ýatda galyjy şowhunly pursatlaryna öwrüldi. Sowgat berlen awtoulaglaryň ählisine milli däbimize görä mährem eneler üzärlik tütedip, ak ýol arzuwlap, ak un sepip, ýagşy dilegler bilen alajalar dakdylar. Eziz Diýarymyzyň täze taryhy döwründe welaýatyň çäginde gazanýan beýik zähmet ýeňişleri bilen gül Watanymyzy şöhratlandyrmakda Ahal welaýatynyň agzybir halkyna täze zähmet badalgasyny beren bu günki dabarada sungat ussatlarynyň joşgunly çykyşlarynyň hoş owazam gojaman Köpetdagyň belent gerişlerine ýaň saldy. Belent heňlerde ýerine ýetirilen aýdymdyr sazlarda hem-de tanslarda täze taryhy döwrümizde gazanylýan ösüşli menziller, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň uzak geljegi nazarlaýan dünýä nusgalyk beýik işleri, gül Diýaryň mukaddes Garaşsyzlygy we dünýäde üç gezek ykrar edilen hemişelik Bitaraplygy, ynsan bagtynyň mizemezligi giňden wasp edildi. Dutarçylar toparynyň ýerine ýetiren milli aýdym-sazlaram dabara gatnaşan ildeşlerimiziň milli buýsanjyny has-da belende göterdi. Soňra bu ýerde täze awtoulaglary sowgat edendigi üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyza hemem Gahryman Hajy Arkadagymyza alkyş sözlerini aýdylyp, janlarynyň hemişe sag, ömürleriniň uzak bolmagy, alyp barýan işleriniň rowaçlyklara beslenmegi dileg edildi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kur Rabbi enzilni munzilen bäreke ente haýrul munzilin. Eý Allahym! Özüniň durmuşda toplan baý tejribesi bilen ähli halkymyza ýaşululyk hem-de halypalyk edip duran türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Hajy Arkadagymyzyň başyny başlap beren döwletli işlerini üstünlikli dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň janlaryny sag, başlaryny dik, mertebelerini belent eýläp, görüner-görünmez beladan-beterden, howpdan-hatardan öz penaňda aman saklap, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan tutumly işlerini hemişe rowaç eýle. Eý Allahym! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň bu mübärek sähetli gününde Milli Liderimiz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň öňüsyrasynda Ahal welaýat häkimimize hem-de ähli etrap häkimlerimize beren döwrebap iň täze ýokary hilli awtoulag sowgaty gutly mübärek bolsun, haýyrly düşümli bolsun. Eý Allahym, türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Hajy Arkadagymyzyň başyny başlap beren giň möçberli özgertmelerini üstünlikli dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň halkymyzy bagtyýar, eşretli durmuşda ýaşatmak ugrunda alyp barýan beýik tutumlaryny hemişe rowaç eýle. Robbi ýessir we la tuassir, Robbi temmim bil haýr, Amin, ýa Rabbel Alemin. Allahu. Soňra bu günki täze gowşurylan awtoulaglar döwrebap köçeleriň ugry bilen ýola düşdüler. Welaýatyň ýaşaýjylary şular ýaly döredilýän şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hemem Gahryman Arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Eziz Diýarymyzda uly dabara bilen bellenip geçilýän mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk şanly toýunyň öňüsyrasynda paýtagtymyz Aşgabat şäherinde türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda ýokary derejede geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde kabul edilen Kararlardyr çözgütlerden ruhlanýan Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna mynasyp zähmet sowgatly geldiler. Şanly baýramçylygymyzyň bosagasynda Balkan welaýatynyň welaýat we etrap häkimlikleri üçin hormatly Prezidentimiziň adyndan awtoulaglaryň gelip gowuşmagy toý dabaralaryň şatlyk-şowhunyny has-da artdyrdy. Şanly waka mynasybetli welaýat merkezindäki Türkmeniň ak öýi binasynyň ýanynda geçirilen dabaralar oňa gatnaşanlarda ýatdan çykmajak duýgulary döretdi. Dabara welaýat, etrap, şäher häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, Mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, il sylagly ýaşulular, mährem eneler gatnaşdylar. Bu ýerde täze awtoulaglar türkmen halkynyň milli däplerine laýyklykda ak un sepilip, ýüzärlik tütedilip, aýdym-sazyň belent owazy bilen garşy alyndy. Täze awtoulaglaryň gelip gowuşmagy welaýatda alnyp barylýan işlere özboluşly ýardam eder. Öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin munuň özi örän zerurdyr. Bu ýerde welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň ruhubelent çykyşlary ýaýbaňlandyryldy. Welaýatyň medeniýet we sungat ussatlarynyň aýdym-sazly çykyşlarynda Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň amala aşyrýan beýik işleriniň, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk, hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk baýramçylyklarynyň waspy belentden beýan edildi. Dabara gatnaşanlar täze awtoulaglary sowgat edendikleri üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk sözlerini aýdyp, ýagşy dileg etdiler. Eý Allahym! Ýaşululykda we halypalykda bütin halkymyza görelde nusga bolup duran, taryhy işleri durmuşa geçirip, il-günümiziň alkyşyna mynasyp bolan gahrymany türkmen halkynyň Milli Lideri, hormatly il ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de peder ýoluny mynasyp dowam etdirip, halkymyzy bagtyýarlygyň täze belentliklerine ynamly alyp barýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, mertebeleri belent bolup, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri hemişe rowaç alsyn! Eý, Allahym! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň bosagasynda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň bereketli Balkan welaýatyna Şa serpaý sowgadyny peşgeş beren täze ýeňil awtoulaglary haýyrly, gutly, mübärek bolsun! Şunuň ýaly il-ýurt bähbitli işleriň höwri köp bolsun! Eý Allahym! Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda her bir türkmen raýatynyň ýolunyň aýdyň, geljeginiň bagtly, maksatlarynyň myrat bolup, Topragyna, döwletine, milletine, dinine we diline baky öçmejek söýgini özüň miýesser eýle. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň dowamat dowam bolsun! Eý Allahym! Ilimiz asuda, ýurdumyz parahat halkymyz agzybir, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz yrsgal döwletli bolup, Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň belent başlary aman bolsun, Ämin, Ýa Rabbel Alemin! Soňra täze awtoulaglar welaýat merkezindäki görkana binalaryň öňlerinden geçip öz bellenilen ýerlerine tarap ýola düşdüler. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň sahawatyny bolluk bilen eçilýän güýz paslynda uly dabara bilen bellenilýän Garaşsyzlyk baýramynyň şatlykly günlerinde Balkan welaýatynyň bagtyýar ýaşaýjylary Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş aýdýarlar. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň on dokuzynjy sentýabrynda bolan mejlisinde kabul edilen çözgütler güneşli Diýarymyzda şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň dabaralaryna aýratyn ýokary ruhubelentlik paýlady. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinde bolşy ýaly, Daşoguz welaýatynda-da şanly seneler mynasybetli geçirilen çäreler adamlaryň göwünlerine galkynyş paýlaýar. Munuň şeýledigine şu günler Daşoguz welaýatynda geçirilýän dabaralar hem doly şaýatlyk edýär. Welaýatyň düzümleri üçin hormatly Prezidentimiziň toý sowgatlary bolan täze gulluk awtoulaglarynyň gelip gowuşmagy hakykatdan-da toý dabaralarynyň şatlyk-buýsanjyny has artdyrdy. Şu mynasybetli Daşoguz şäherindäki Türkmeniň ak öýi binasynyň ýanynda geçirilen dabaralar oňa gatnaşýanlarda ýatdan çykmajak duýgulary döretdi. Dabara welaýat, etrap, şäher häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, Mejlisiň welaýatda işleýän deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, il sylagly ýaşulular, mährem eneler we beýlekiler gatnaşdylar. Bu ýerde täze ulaglar gadymy halkymyzyň milli däplerine laýyklykda ak un sepilip, üzärlik tutudylyp, belent owazly medeni çykyşlaryň ýerine ýetirilmeginde garşy alyndy. Welaýatyň ykdysadyýetinde gazanylýan görkezijiler milli maksatnamalara laýyklykda barha ýokarlanýar. Bu bolsa welaýatyň ilatynyň ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeleri doly goldaýandygyny aňladýar. Täze gulluk awtoulaglarynyň gelip gowuşmagy welaýatda alnyp barylýan işlere özboluşly ýardam eder. Öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin munuň özi örän zerurdyr. Şonuň üçin-de, dabaralar aýratyn ýokary ruhubelentlige beslendi. Bu ýerde welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň ruhubelent çykyşlaryna giň orun berildi. Çykyşlarda Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň güneşli Diýarymyzda amala aşyrýan beýik işleriniň, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň, Berkarar döwletimiziň, il agzybirligimiziň, ýurt asudalygymyzyň waspy belentden ýetirildi. Medeni çykyşlar täzeçillik hem-de täsirligi bilen tapawutlandy. Bu ýerde täze awtoulaglary sowgat eden Gahryman Hajy Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli işleriniň rowaçlyklara beslenmegi dileg edildi. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzele mubareke we ente haýrul munzilin. Eý Allahym! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bu mübärek sähetli günde, şanly Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda döwletimiň durmuş-ykdysady syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolan ulag hyzmatlarynyň görnüşlerini ýokarlandyrmakda ähli mümkinçilikleri döredýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň baştutanlygynda hem-de Gahryman Hajy Arkadagymyzyň tagallasy bilen Daşoguz welaýatymyzyň zähmetsöýer agzybir işgärleriň öndürijilikli, bökdençsiz işlemegi üçin ynsan ruhuny göterýän toý sowgady bolan häzirki zaman ýokary halkara ölçeglere ösen talaplara laýyk gelýän täze döwrebap gelip gowşan awtoulaglary gutly mübärek bolup, ýollary ak, Allatagala ýar bolup, üstünlik hemra bolup, dowameti dowam bolsun! Eý Allahym! Halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga, abadan durmuşyny üpjün etmekde, döwrebap ulag ulgamynyň kemala gelmeginde dürli şertleri, mümkinçilikleri döredýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri, hormatly il ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, ýurdy abat, halky parahat bolup, ýagty geljege öňe alyp barýan tutumly işlerinde üstünlik, abraý, egsilmejek güýç-kuwwat nesip eýläp, halkymyzy agzybir, asuda, bolelin, bagtyýar durmuşda ýaşamagyny dowamat-dowam eýle. Ämin ýa Rabbel Älemin. Soňra täze ulaglar Şabadyň boýnundaky şäheriň nurana ýollary bilen şäherde täze gurlan görkana binalaryň öňlerinden geçip, öz bellenen ýerlerine tarap ýola düşdüler. Hormatly Prezidentimiziň bu sowgatlary. welaýatda amala aşyrylýan giň möçberli özgertmeleriň üstünliklere beslenmegine ýardam eder. Ýurdumyzyň Lebap welaýatynyň bagtyýar ilaty milli senenamada giňden bellenýän naýbaşy sene, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramynyň barha golaýlaşýan häzirki günlerinde bir-birine ulaşýan şanly wakalaryň şaýady boldular. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Lebap welaýatynyň hem-de onuň etraplarynyň häkimliklerine sowgat beren täze awtoulaglaryň dabaraly ýagdaýda kabul ediş çäresem raýatlarymyzyň toý şatlygyny goşalandyrýan ajaýyp pursatlaryň birine öwrüldi. Garaşsyzlyk ýyllarynda bina edilen bir-birinden owadan Gündogaryň binagärlik gurluşygynyň aýratynlyklaryny özünde jemleýän döwrebap binalaryň deňinden geçip barýan täze awtoulaglaryň kerweni bagtyýarlyk şuglasyny saçýan eşretli zamanamyza buýsanjyňy artdyryp, ajaýyp sazlaşygy emele getirýär. Şanly waka mynasybetli welaýat merkezi Türkmenabat şäherindäki Türkmeniň ak öýi binasynyň öňünde guralan aýdym-sazly dabara ýatda galyjy Täsirli pursatlary özünde jemläp, ýokary ruhubelentlige beslendi. Dabara ýaşuly nesil, welaýat, etrap we şäher häkimlikleri, edara-kärhanalaryň ýolbaşçylary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, medeniýet, bilim, saglygy goraýyş ulgamlarynyň işgärleri hem-de sowgat berlen täze awtoulaglaryň sürüjileri gatnaşdy. Täze awtoulaglar hatara düzülip, baýramçylyk meýdançasynyň gözelligine gözellik goşýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda baýramçylyk çäreleriniň biri-birine ulaşýan nurana günlerinde Lebap welaýatyna hormatly Prezidentimiziň adyndan ýeňil awtoulaglar sowgat berildi. Ak zat alnyňa ýagşy diýlip, täze awtoulaglara ak un sepilip, alaja baglar dakylyp, asyly däbe görä garşy alyndy. Dabaranyň myhmanlary ýaşuly nesliň gatnaşmagynda awtoulaglary ýakyndan synlamaga, olarda döredilen amatlyklar bilen tanyşmaga mümkinçilik aldylar. Bu ajaýyp pursatlarda welaýatyň medeniýet-sungat ussatlarynyň ýerine ýetirmeginde göwünleri göteriji şirin owazly aýdymlara, joşgunly tanslara, Täsirli çykyşlara uly orun berildi. Alyslara ýaň salýan aýdym-sazlarda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri, şanly Garaşsyzlygymyzyň geçen ýyllarynda Watanymyzdaky giň gerimli ösüşler, durmuşa geçirilen şanly özgertmeler, abadan hem eşretli zamanamyz, bagtyýar durmuşymyz, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň rowaç işleri sazlaşykly beýanyny tapdy. Bu ýerde täze awtoulaglaryň uzak ýyllaryň dowamynda hyzmat etmegi arzuwlanyp, iň ýagşy arzuw-dilegler edildi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilen mubareke we ente haýrul munzilin. Eziz Allahym, gysga wagtda asyrlara barar ýatdan çykmajak ägirt uly işleri amala aşyryp, il-günümiziň alkyşyna mynasyp bolan türkmen halkynyň Milli Lideri, Hormatly il ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de her bir raýatlarymyzyň parahat, asuda, agzybir, sagdyn, ruhubelent durmuşda ýaşamaklaryny üpjün edip, ýurdumyzyň gülläp ösmegi ugrunda belent döwletli işleri amala aşyrýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, il-ýurt, umumadamzat bähbitli alyp barýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn! Eziz Allahym, Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Diýarymyzda uly buýsanç bilen toýlanýan baş baýramymyz, Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk hem-de hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda türkmen halkynyň Milli Lideri hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň sowgat beren täze awtoulaglary at arkasy gutly mübärek bolup, Dawut pygamber howandar bolsun! Goý, hemişe sowgat berlen bu täze ulaglarymyz il-ýurt bähbitli işlerde we toýly günlerde ulanmaklygy Allatagalaň özi nesip eýläp, ähli türkmen halkymyza yrsgal döwlet getirsin! Eziz Allahym, türkmen halkynyň Milli Lideri, il sylagly ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de peder ýoluny mynasyp dowam etdirip, halkymyzy bagtyýarlygyň belent üstünlikleri alyp barýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň belent başlary aman bolup, il-ýurt bähbitli işleri rowaç alyp, hemişe ilimiz asuda, ýurdumyz parahat bolup, saçaklarymyz yrsgally hem-de döwletli bolsun! Ämin! Ýa Rabbil Alemin! Allah! Dabara gatnaşyjylar bagtyýar zamanamyzyň sakasynda duran Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýüreklerinden çykýan alkyşlaryny, çuňňur hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ýurdumyzyň röwşen geljeginiň, halkymyzyň bagtyýar ertirleriniň hatyrasyna türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belent başlarynyň aman, janlarynyň sag bolmagy, alyp barýan il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli işleriniň rowaç almagy arzuw edildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe döwletimiziň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň şanly dabaralara beslenýän günlerinde daşary döwletleriň dünýä belli kompaniýalarynyň önümi bolan täze awtoulaglaryň Mary welaýatynda-da Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda gelip gowuşmagy Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň welaýat, şäher, etrap häkimlikleriniň işgärlerine, welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylaryna toý sowgady boldy. Täze ýeňil awtoulaglaryň gelip gowuşmagy türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda, awtoulag hyzmatlaryny kämilleşdirmekde amala aşyrýan il-ýurt bähbitli işleriniň aýdyň netijeleridir. Hormatly Prezidentimiziň sowgat beren bu täze ýeňil awtoulaglary Mary şäheriniň görkana köçelerinde täze gurlan döwrebap binalarynyň öňünden geçip, şäheriň gözel keşbi bilen bir bitewi sazlaşygy emele getirdi. Soňra täze awtoulaglar Mary-Aşgabat awtomobil ýolunyň ugrundaky Türkmeniň ak öýi binasynyň öňünde uly dabara bilen garşylandy. Toýlary toýlara, baýramlary baýramlara ulaşýan Diýarymyzyň tutumly toý dabaralaryna utgaşýan pursatlaryna gelip gowşan täze ýeňil awtoulaglary türkmeniň milli däp-dessurlaryna laýyklykda mähirli garşylandy. Ata-babalarymyzdan gelýän asylly däbe eýerip, täze awtoulaglary gutlamak dabarasy milliligimizi dabaralandyrýan Türkmeniň ak öýi binasynyň öňünde şatlyk-şowhuna beslendi. Welaýatyň aýdym-saz, tans hem-de döredijilik toparlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary bilen milli ýörelgelerimiz hem giňden ýaýbaňlandyryldy. Welaýatyň medeniýet we sungat ussatlarynyň ýerine ýetiren aýdymlaryna Gahryman Arkadagymyzyň hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleriniň, asuda hem abadan durmuşymyzyň, baýramlarymyzyň naýbaşysy Garaşsyzlygyň waspy belentden ýetirildi. Welaýatyň il sylagly ýaşululary dabara aýratyn öwüşgin goşan bu täze awtoulaglary sowgat beren hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň rowaç işleriniň üstünliklere beslenmegini dileg etdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Eý Allam! Özüniň durmuşda ýygnan baý tejribesi bilen bütin türkmen halkymyza ýaşululyk edip, geljegi nazarlap duran taryhy maslahatlary geçirýän türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Gahrymany, hormatly il ýaşulymyz, hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Milli Liderimiziň beýik başlangyçlaryny mynasyp şekilde dowam etdirip, halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ösdürmekde beýik tutumlary durmuşa geçirýän Garaşsyz hem-de baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli Prezidenti, Türkmenistanyň Gahrymany, hormatly Arkadagly Hajy Serdarymyzyň janlaryny sag, başlaryny dik, mertebelerini belent eýläp, Görner-görünmez bela-beterlerden, howp-hatarlardan aman saklap, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rowaç eýle. Eý, Allam! Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bu mübärek sähetli gününde mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýunyň bosagasynda hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Hajy Serdarymyzyň Mary welaýatymyza sowgat beren täze, döwrebap, ýokary hilli awtoulaglary gutly mübärek bolsun! Halkymyza hyzmat etjek bu awtoulaglar il-günümiziň haýryna ýarap, hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Hajy Serdarymyzyň saýasynda şular ýaly döwletli tutumlaryň dowamaty dowam bolsun! Ilimiz asuda, ýurdumyz parahat, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz yrsgally-döwletli bolsun! Eý, Allam! Ýetip gelýän mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramy bütin halkymyza gutly mübärek bolsun! Geljekki ýyllarda-da hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Hajy Serdarymyzyň saýasynda bütin türkmen halkymyza şular ýaly ýurdumyzyň asudalygynda, halkymyzyň agzybirliginde toýlamaklygy Allatagalanyň özi miýesser eýlesin! Rabbi enzilni munzelen mubaraka we ente haýrul munzilin. Amin ýa Rabbel Alemin. Ähli amatlyklary bolan bu täze awtoulaglar welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň buýsançly başlaryny belende göterdi. Daşary döwletlerde öndürilen ýörite kysymly täze awtoulaglar welaýat, etrap, şäher häkimlikleriniň işgärlerine, ähli pudaklarda alnyp barylýan işleri ýokary depginde we sazlaşykly guramaga uly ýardam berer. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň her bir gününi zähmet üstünliklerine besleýän Mary welaýatynyň bagtyýar raýatlary we häkimlikleriň işgärleri täze taryhy eýýamda halkymyzyň hal-ýagdaýyny ýokarlandyrmakda, edara-kärhanalaryň tehniki binýadyny pugtalandyrmakda alyp barýan döwlet bähbitli işleri üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly ildeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepdäniň dowamynda garaşylýan howa barada ýurdumyzyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dykgatyňyza ýetirýäs. Salam alik eziz ildeşler! Hormatly ildeşler! Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ýalyrak döwri sentýabr aýynyň 22-sine tamamlanýar we sentýabr aýynyň 23-ünden mizan döwri başlanýar. Mähriban adamlar, geliň indi bolsa sentýabr aýynyň 22-sinden sentýabr aýynyň 28-ine çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalyň. Ýagny geljek hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň çägine günbatardan salkyn we çygly howa akymyň aralaşmagy netijesinde Diýarymyzyň Balkan, Ahal we Daşoguz welaýatlarynda ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gijeki temperaturalarynyň hepdäniň birinji ýarymynda az-kem peselmegine garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ýagyş ýagar. Demirgazyk-günortadan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on iki, on ýedi metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on bir, on alty gradusdan 22 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 27, 32 gradus, welaýatyň kenarýaka etraplarynda 21, 26 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ýagyş ýagar. Demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on iki, on ýedi gradusdan 21 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 22, 27 gradusdan 33 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda ýedi, on ikiden on, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on bir, on alty gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 22, 27 gradusdan 32 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lebap welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda sekiz, on üçden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on, on bäş gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 21, 26 gradusdan 32 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyz Daşoguz welaýatynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda ýedi, on ikiden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine sekiz, on üç gradusdan on ýedi gradusa çenli maýyl, gündizlerine 20, 25 gradusdan 30 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagt Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda on, on ikiden on üç, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on üç, on bäş gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 23, 25 gradusdan 31 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ildeşler! Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 20 ikisinde magnit hadysasynyň gowşak ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz sentýabr aýynyň 20 ikisinden sentýabr aýynyň 28-ine çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolduňyz. Eziz watandaşlar! Güýz paslynda howanyň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Bular berjaý edilse, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Salam hormatly watandaşlar sag-aman oturanmysyňyz Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylymyzyň eçilýän bagtyýar pursatlary biziň her birimiziň ömür menzillerimizi diňe üstünlikli günlere alyp barýar ine mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllygynyň öňüsyrasynda şeýle-de hemişelik Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk toýunyň bellenilýän günlerinde ata Watanymyzda geçirilýän toýly baýramly günler many-mazmunly sepgitler Watanymyzy diňe ösüşler bilen öňe alyp barýar. Siziň her biriňize şeýle ösüşli menziller bilen öňe gitmegiňizi tüýs ýürekden arzuw edýäs. Hemişe öý-ojaklaryňyz abadan bolsun, parahat Watanymyzda tutýan menzilleriňiz ýol alsyn. Bizi eşretli günlere ýetiren Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, mertebeli başlary hemişe aman bolsun. Eziz watandaşlar, ine şeýle gowudan-gowy arzuwdyr niýetleri ýaýlym arkaly biz size ýollap Miras teleýaýlymynda gepleşiklerimiz öz işini dowam edýär. Eziz watandaşlar! Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň toýunyň öňüsyrasynda Türkmenistanyň Halk Maslahaty uly şatlyk, şowhun bilen, dabaraly pursatlar bilen, şeýle-de many-mazmunly günlere beslenip, guramaçylykly ýokary ruhubelentlik ýagdaýynda geçirildi. Şeýle-de, ýylyň-ýylyna mukaddes Garaşsyzlygymyzyň toýunyň ullan toýlanylýan günlerinde ýurdumyzyň bir zähmetsöýer halkyna, watandaşlarymyza sylag-serpaýlar gowşurylýar. Bu, elbetde, biziň her birimiz üçin döredilip berilýän ajaýyp mümkinçilikleriň biziň ýurdumyzda barha rowaçlanýandygyndan habar berýär. Gahryman Arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly ajaýyp kitabynda belläp geçişi ýaly, Zähmet, rehnet, bagt diýilýän ajaýyp sözler bu günki günde halkymyzyň her biriniň ykbalyna ýagty ýalkym saçýar. Ine, biziň medeniýet-sungat ojagymyz bolan Türkmen döwlet medeniýet institutymyzda-da ýurdumyzyň syýasy-jemgyýetçilik durmuşynda bolup geçýän şular ýaly şanly wakalara seslenmek, ýurdumyzyň taryhy pursatlaryna şaýat bolmak asylly däbe öwrüldi. Bu günki günde biziň ýokary okuw mekdebimizde, Türkmen döwlet medeniýet institutymyzda Türkmenistanyň bir Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşan mugallymlarymyz bar, talyplarymyz bar. Şeýle-de Şa serpaýyna mynasyp bolan halypa mugallymlarymyz bar. Häzir şularyň bagtyýarlyk hakyndaky kelamlaryny, ýürek buýsançlaryny size ýetirmekligi maksat edinip biz ine döredijilik toparymyz bilen Türkmen döwlet medeniýet institutynda ýazgyda söhbetdeşligimize başlamazdan ozal sizi gepleşigimizde bir buýsançly kelamlary bilen çykyş etjek halypadyr mugallymlarymyz şeýle-de talyp ýaşlarymyz bilen has ýakyndan tanyşdyraýyn. Institutymyzyň halypa mugallymy, Watana bolan söýgüsi üçin medalynyň eýesi Gurbanjeren Meredowa, şeýle-de Institutymyzyň mugallymy, Watana bolan söýgüsi üçin medalynyň eýesi Gülbahar Kulowa, Gülbahar mugallym, institutymyzyň uly mugallymy. Şeýle-de biziň söhbetdeşligimizde sungaty öwreniş ylymlarynyň kandidaty Sähragül Janmämmedowa, şeýle-de ýene bir halypa mugallymlarymyzyň biri Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ada mynasyp bolan institutymyzyň halypa mugallymy Geldi Myratnazarow, ine şeýle-de biziň söhbetdeşligimizde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşyjy ýaşlarymyz bar, ýaş talyplarymyz Nurana Annaýewa, şeýle-de Akmyrat Kullyýew, şeýle-de biziň söhbetdeşligimizde Sylag Gurbanmuhammedow. Hormatly halypa mugallymlarymyz, hormatly talyp ýaşlarymyz sizi söhbetdeşligimizde hoş gördük. Gurbanjeren mugallym, baş üstüne söz nobatyny size geçirýäs. Ine, siziň durmuşyňyzda iň bir ýatdan çykmajak täsirli wakalara beslenýän ajaýyp günler diýip aýdyp bilýäs. Şeýle günler biziň her birimiziň ykbalymyza dahylly, çünki biz eziz Watanymyzyň goýnunda çekýän asylly zähmetimiziň rehnetini görüp bagtyýar durmuşda ýaşaýas. Birnäçe ýyllaň tejribesini özüňizde jemläp, asylly käriň eýesi höküminde bu günki günde sylag-serpaýa, şa serpaýyna mynasyp bolduňyz. Watana bolan söýgüsi üçin atly bir hormatly medala mynasyp bolduňyz. Şeýle sylag-serpaýlaryňyzyň höwrüniň köp bolmagyny arzuw edýäs hemem buýsançly gürrüňleriňizi baş üstüne ildeşlerimiz bilen paýlaşmaklyga mümkinçilik döredýäs. Medeniýet ulgamynda 55 ýyldan gowrak döredijilikli zähmet çekip gelýän. Meniň durmuşymda bir ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň serpaýyna mynasyp boldum. Meň üçin iň bir bagtly günleriň biri hasaplaýan. Hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň sylagy biz üçin döwletlilik hem-de bir ullakan bir adamy galkyndyryjy, tolgundyryjy hem-de onuň asylly zähmetine ullakan sowgat diýip, serpaý diýip hasap edýän. Watana bolan söýgüsi üçin diýen medalyň eýesi bolmak meň üçinem bir ullakan bagt. Biziň asylly zähmetimize, biziň durnukly zähmetimize baha berip, serpaý ýapmaklygyň özi biziň hormatly Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adamlaň durmuşda tutýan orunlary barada edýän aladasynyň netijesi diýip hasaplaýan. Hormatly Arkadagymyzyň Halk Maslahatynda bir aýdan sözi meň kalbymda ullakan orun tapdy. Watan öz halky bilen Watandyr diýen. Hakykatdanam, Watan biziň ykbalymyz, durmuşymyz, biziň ganymyz, biziň söýgimiz, ähli yhlasymyz, ähli zähmetimiz biz öz Watanymyzy hakyky janymyz, tenimiz bilen söýüp, beýik sarpa goýýas. Sebäbi Watan bilen biziň her birimiz döwletli ojaklaryň eýesi bolup, durmuşymyzy has bagtyýarlyga alyp barýar. Watana bolan söýgi ýaňy bolan çaga enäň ak süýdi bilen hem-de edep-terbiýe bilen, olaryň mähri bilen siňip gidýär. Şoň esasynda-da biziň Watanymyz günsaýyn ösýär. Ýaşlara uly orun berilýär, ýaşlara uly üns berilýär. Sebäbi ýaşlaryň ylymly, bilimli bolmagy üçin Watanymyzda uly alada edilýär. Ägirt-ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Şu pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy bize beren uly sylagy bilen ene ýüregim bilen sag bolsun aýdýan. Goý olaryň ömri uzak bolsun, tutýan ähli tutumly işleri mydama rowaç alsyn. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen hormatly Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy, öz halkymyzy uly baýramçylyk bilen tüýs ýürekden gutlaýan. Köp sag boluň mugallym arzuwlaryňyz hasyl bolsun şeýle sylag serpaýlaryňyzyň höwri köp bolsun ýenede köp ýyllaň tejribesini özüňizde toplan bir mugallym höküminde asylly käriň eýesi höküminde ençeme ýaşlara ylym bilim bermekde hünär ussatlygyny öwretmekde hemişe işiňiz ileri bolsun sylag serpaýlaryňyzam gutly bolsun. Gülbahar mugallym, söhbetdeşligimizi siz bilen dowam etsek, biziň ählijämiziň gursagymyzda Watana bolan beýik söýgimiz gaýnap joşýar. Gahryman Arkadagymyz Watan özüne siňdirilen söýgi bilen ylham boý alýar diýip belläp geçýär. Watanymyza siňdiren söýgimiz, Watanymyzy beýgeltmek üçin goşýan goşandymyz Watanymyzda ylham boý alyp, ýene biziň özümize edilen hyzmat üçin bir sylag-serpaýlar bilen serpaýlaýar. Watan öz goýnundaky perzentlerini ine şeýdip ezizläp saklaýar. Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredip berýän ajaýyp mümkinçilikleri esasynda islendik ugurda, ulgamda zähmet çekýän her bir watandaşymyz özüniň hözirli zähmetiniň bir rehnetini görüp ýaşaýar. Ine, size-de sylag-serpaýlaryň eýesi bolmak nesip etdi. Geljekde-de uzak ýyllaryň dowamynda ýene-de zähmet ýoluňyzy dowam edip, sylag-serpaýlaryňyzyň dowamly bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs hemem şu ýakymly pursatlarda siziňem buýsançly gürrüňleriňizi ildeşlerimize ýetirmäge pursat döredýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri dowam edip dur. Elbetde, her birimiziň kalbymyzda Watana bolan söýgi, alym Arkadagymyzyň başlangyçlaryna bolan hormat mydama-da bar, ýaşaýar. Ýöne şu döwrüň täzeden Galkynyş sözüniň özündäki manysy biziň durmuşymyzy şöhlelendirýän, maksatlarymyzy birleşdirýän ajaýyp üstünliklerden doly halkyň bitewi güýji, elbetde, elmydama-da nesliniň terbiýesinde ör-boýuna galýar we geljekki nesillere miras geçirmeli bolan medeni garaýyşlarymyzy ylmy esasda berkitmäge esas berýär. Şeýle-de häzirki döwürde zähmet çekseň, şol zähmeti görkezmäge, amal etmäge hem-de durmuşyňda söýýän käriňde işläp, ony halkyň bilen, il-günüň bilen paýlaşmaga döredilen şertler, mümkinçilikler, elbetde, biziň başymyzy göge direýän ýagdaýlar. Bu gün mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýunyň. toýlanýan günlerinde türkmen halkynyň Milli Lideri alym Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döwlet sylagyna, Watana bolan söýgüsi üçin diýen Şa serpaýyna mynasyp bolmak, elbetde, meň durmuşymda aýratyn sahypa boldy. Çünki nesil terbiýesinde diňe bir mugallym bolmak däl, ene bolmagyň özünde-de zähmet çekip, halal ýol bilen ýöräp, milletiň düzgün-tertibini berk tutup, Watanyňa bolan söýgüňi, il-günüňe bolan hormatyňy saklasaň, elbetde, Watanyň başynda duran ägirtler tarapyndan görüljekdigi, hormatlanýandygy nesillere ýaýmak diýlen duýgynam bir hili oýarýar. Şolam bizi ýeneki üstünliklere ýetirer, ýeneki biziň öňümizde goýjak bitewi maksatlarymyzy borçlandyrar, jogapkärçiligimizi artdyrar. Milli Liderimize, Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsunlarymyzy aýdýarys. Türkmen döwlet medeniýet institutymyzda okaýan talyp ýaşlarymyza-da, mugallymlarymyza, Şa serpaýlaryna mynasyp bolan watandaşlarymyzyň ählisine ýeneki ýyllarda üstünlikleri, rowaçlyklary arzuw edýäs. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygy bilen ähli ildeşlerimizi, Milli Liderimizi, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýüregimizden gutlaýas. Milli medeniýeti öwrenýän, ylmy esasda berkidýän we wagyz-nesihat işine işjeň gatnaşýan ýaşlarymyzyň ýylyň-ýylyna Şa serpaýlaryna mynasyp bolup gidip oturmagam biziň ýene-de borjumyzy goşalandyrýar. Arkalaşan dag aşar diýýär. Şul bitewi menzillerimizi il-günümiz bilen, Watanymyzyň şöhratly ösüşleri bilen deňleşdirmek üçin zähmet çekeris, işläris. Toýlarymyz toýlar ulaşsyn. Watana bolan söýgüsi üçin atly Şa serpaýyny bize ýapan Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp-köp sagbolsun aýdýarys. Türkmen halkynyň Milli Lideri alym Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun! Köp sag boluň mugallym. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem goşulýas şeýle mübärek arzuwlara. Aslynda-da eziz Watanymyzyň goýnunda dogýan her bir gün bize täze-täze bir ýagty menzilleri eçilýär. Her birimiziň öňümize belent maksatlar goýup, şol maksatlara tarap aýdyň hereket etmek üçin bize ýokary ruhubelentlik eçilýär. Çünki döwrümiziň beýik gahrymanlary Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň daşyna mäkäm jebislikde halkymyz bir supraň başynda bar bolup döwletli il bolup ýaşaýarlar. Şeýle bagtyýar günlerde siziňem diňe işiňiziň ileri bolmagyny, maşgalaňyzyň abadan bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs, sylag-serpaýlaryňyzyň höwri köp bolsun! Gahryman Arkadagly, Arkadagly Gahryman Serdarly illeň ösüşleri öňe tarypy dille desse-desse berlip al-elwan güller Garaşsyzlyk toýun tutýar Watanym, Alnymyzda altyn daň atanym. Eziz watandaşlar biz hemişelik Bitaraplygymyzyň şeýle-de şanly Garaşsyzlygymyzyň toýunyň dabaralanýan günlerinde ýurdumyzda bir sazlaşykly gelýän toýly baýramly günlerimiz hakyndaky söhbedimizi dowam edýäs. Ine, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň öňüsyrasynda bir sylag-serpaýlaryň gowşurylyş dabarasynda ýene bir hormatly ada mynasyp bolan halypa mollumyz Geldi Myratnazarow bar. Häzir Geldi mollumyň buýsançly gürrüňlerini ýaýlym arkaly siziň bilen paýlaşýas. Mollum, sylag-serpaýlaryňyz gutly bolsun, höwri köp bolsun! Ine, Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň bize döredip berýän mümkinçilikleriniň ýene bir aýdyň subutnamasy diýip biz uly buýsanç bilen aýdyp bilýäs. Şeýle ýakymly günlerde biziň her birimiziň kalbymyz bagtyýar söhbetlerden doly, tolgundyryjy pursatlardan doly, onda-da Şa serpaýynyň eýesi bolup, hormatly adyň eýesi bolup, buýsançly gürrüňleri ýetirmegiň täsiri ýakymy başgaça bolýar, baş üstüne. Sag boluň! Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň, hormatly Prezidentimiziň ýazan ajaýyp eserlerini biz talyp ýaşlarymyza öwredip hem-de geljekde Watanyň söýmegi, Watana bolan buýsanjyňy ajaýyp zamanamyzda ýaşap, işläp, okap, döredip, halkymyz bilen paýlaşmak arzuwlarymyz bilen Türkmen döwlet medeniýet institutymyzda her bir halypa mugallymlar, baýry mugallymlarymyz talyp ýaşlarymyza öwredip gelýärler. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýuna türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Türkmenistanyň at gazanan artisti diýen hormatly ady dakmagy depäme göge ýetirdi. buýsanjymy, begenjimi aýdasym gelýär. Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimizde toýlarymyz toýlaşýar. Zähmet çekýän ojagymda mähriban talyplara ylym-bilim bermekde hem-de halypalarymyzyň ýollaryny, halypa-şägirtlik ýollaryny düşündirip, öz güýjümi, gaýratymy gaýgyrmajakdygyma söz berýän. Goý, elmydama ýurdumyz parahat bolsun, ata Watanymyzda elmydama toýlarymyz toýlaşsyn! Mähriban halkyny Gün kimin çoýýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza köp çuňňur sagbolsunymy aýdýan. Ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun! Şuny ýaly ajaýyp ojaklarymyzda, ýurdumyzda, Watanymyzda ilimiz-günümiz bilen, halkymyz bilen Toýdan toýa barmak hemmämize nesip etsin. Köp sag boluň mugallym arzuwlaryňyz hasyl bolsun size-de watanymyzyň medeniýet sungat abraýyny arşa göterýän medeniýet sungat ussady höküminde hemişe döwrümiziň wagzyny waspyny edip gezmekde täze zähmet üstünliklerini arzuw edýäs size-de sylag serpaýlaryňyzyň gutly bolmagyny höwrüniň köp bolmagynam ýene bir ýola tüýs ýürekden arzuw edýäs köp sag boluň. Sähragül mugallym, buýsançly gürrüňlerimiziň barşynda söz nobatyny size geçirýäs. Sizem ine, taryhy wakaň şaýady bolduňyz. Bir gözüň bilen görüp gürrüň bermegiň täsiri bir tomaşaça ýetende-de başgaça bolup ýetýär. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi bolup geçdi. Maslahatyň dowamynda Gahryman Arkadagymyzyň pähim-parasatly pikirlerini diňledik. Bu, elbetde, Watanymyzyň mundan beýlägem ýagty geljek üçin gönükdirilen aýdyň maksatlaryň jemi höküminde kesgitlenýär. Elbetde, şeýle aýdyň maksatlara halk bolup ses goşmak, birek-biregiň pikirine hormat goýmak, birek-biregi diňlemek biziň owal-ahyr pederlerimizden gelýän ýörelgelerimiz. Ine, şu ýörelgelerimize hormatyň, sarpanyň nyşany höküminde her ýylda geçirilýän Türkmenistanyň Halk Maslahaty biziň her birimiziň täze sepgitlere ýetmegimiz üçin nobatdaky ädim bolup durýar. Ine, şular hakyndaky bir pikir-garaýyşlaryňyzy tomaşaçylarymyza ýetirsek, baş üstüne söz nobat sizden mugallym. Şu şatlykly günlerimiz hakykatdanam uly toýuň öňüsyrasynda hoş habarlaň eşidilýän günleri, şatlykly pursatlar, adamlara bagt paýlaýan pursatlar. Çünki ýüzlerçe ildeşlerimiz şa serpaýlarynyň, döwlet sylaglarynyň, hormatly atlaryň eýesi boldular. Ynha, şu ojakda Orazmyrat Gummadow, Gully Akynyýazow, Gapbar Hümmedow, Halmämmet Kakabaýew ýaly, ýene Baýram Abdyllaýew ýaly ençeme biziň kinoda, teatrda, medeniýet öwrenişde ussatlarymyz zähmet çekdi. Şol halypalarymyz ýaly kärdeşlerimiz, geçen ýylda bolsa özümiz şeýle uly döwlet sylagyna mynasyp bolduk. Kärdeşlerimiziň Şa serpaýlaryna, döwlet sylaglaryna mynasyp bolmagy, hormatly atlaryň eýeleri bolmagy biziň talyplarymyzam döredijilikli okamaga, işlemäge ruhlandyrýar. Tutuş institutymyz üçin bu günler uly baýramçylyk, çünki aramyzda oturan halypa mugallymlarymyz bilen birlikde yzyny basyp gelýän tejribeli mugallymlarymyz, ynha, ses režissurasy hünäri boýunça bilim berýän mugallymymyz Jumamyrat Çaryýew Türkmenistanyň Prezidentiniň Türkmeniň Altyn asyry bäsleşiginiň ýeňijisi boldy. Şeýle-de biziň magistraturada bilim alýan talybymyz özüniň hem okaýan ugry boýunça, hem zähmet ýoly bilen baglanyşykly şeýle Şa serpaýyna mynasyp boldy. Bu-da biziň üçin örän guwandyryjy ýagdaý. Aýratyn-da, Miras folklor tans toparymyzyň Şeýle-de tans toparyň ýolbaşçysy Merdan Abaýewe şu bäsleşigiň çäklerinde pul baýragynyň gowşurylmagy topar bilen birlikde tutuş institutymyzyň talyplaryny, mugallymlaryny ullakan buýsanja, mertebä besledi. Şonuň üçin maslahatyň yz ýanynda şeýle şatlykly pursatlar hakykatdanam institutymyzyň tutuş özenini, durkuny baýramçylyga besledi. Diýmek, Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygyna barýan taýýarlygymyz has-da ruhubelentlige beslener. Şeýle-de biziň bagtyýar talyplarymyz ynha her fakultetimizden aýratyn-da ders bäsleşiklerinde ýokary görkezijileri bilen tapawutlanýan göreldeli talyplarymyz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň şu ýylky mejlisine gatnaşdylar. Talyplarymyz üçin hem bu ilkinji Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy diňläp, Olaryň parasatly sözlerini ýerinde diňlemek bagtyna eýe bolmaklary, olaryň şo ýerde beren söhbetdeşliklerindenem görünýär. Talyplarymyz diýseň ruhubelent, örän işjeňlik bilen teleýaýlymlarymyzda, gazetler üçin, saýtlarymyz üçin ýörite söhbetdeşlikler bilen çykyş etdiler, özleriniň ýüreklerindäki buýsançlaryny, arzuwlaryny paýlaşdylar. Hakykatdan-da, bütin halk bolup geňeş etmek däbi indi Garaşsyzlyk ýyllarymyzda adata öwrüldi. Bize-de halypa mugallymymyz Aşyrmyrat Gurbanow bilen birlikde şu döwletli maslahata gatnaşmak miýesser etdi. Ýurdumyzyň welaýatlarynyň dördüsinde ýedi sany täze etrabyň döredilmegi, Şeýle-de Balkan welaýatynda iri karbamid kärhanasynyň açyljakdygy baradaky habar ähli ildeşlerimizi diýseň begendirdi. Il-halkymyzyň arzuwy bilen birnäçe teklipler aýdyldy. Ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň ýeten derejeleri hakynda, ýetilmeli menziller hakynda pikirler paýlaşyldy. Gahryman Arkadagymyzyň Watan mukaddesligi hakyndaky çagyryşlary, çykyşlary şo ýerde oturan ähli mähelläni beýik ruhubelentlige, Watan çakylygyna besledi. O çakylykda halkymyzyň parahatçylyk hakyndaky, bütin dünýäni ynanyşmaga çagyrýan arzuwlary bar. Eziz Arkadagymyzyň Eziz Arkadagymyzyň mukaddes peder ýoluny dowamat-dowam edýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýörelgeleri bar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tutuş ýylyň dowamynda edilen işler, geljekki maslahata çenli öňümizde goýulýan wezipeler hakyndaky çykyşlar hem diýseň täsirli, anyk delillere baý boldy. Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ylmy taýdan esaslandyrylan, düýpli delillendirilen pikirleri, maglumatlary bilermenler bilen birlikde ähli halk üçin, daýhandan başlap professor-mugallymlara çenli, bilermenlere çenli örän gyzykly, täsirli, çünki Türkmenistanyň şu günki abadan durmuşynyň syrlary, şu günki abadan durmuşyna ýetmegiň ýollary hut şo çykyşlaň özeninde, mazmunynda jemlenýär. Şoň üçin şeýle taryhy çykyşa şaýat bolmagymyzyň täsirleri hakynda edil şo ýerde-de talyplarymyz bilen birlikde ýürek joşgunymyzy paýlaşdyk. Biziň üçin Halk Maslahatynyň mejlisi ullakan baýramçylyk. Ýurdumyzyň milli brendiniň, milli önümleriniň gatnaşyjylara peşgeş berilmegi, şeýle-de gatnaşyjylaryň birnäçe medeni çärelere gatnaşmagy ýurdumyzy baýramçylyk ruhuna besledi. Sylag-serpaýlar bilen utgaşyp, ýaşulularymyzyň, enelerimiziň aýdýan arzuwlaram hakykatdan-da halkyň ýürek sedasy bolup eşidilýär. Şoň üçin şol sözlerden, şol ruhubelentlikden ylham alyp, ýene dörederis, täze üstünliklere bat alarys. Pursatdan peýdalanyp, bizi şeýle döwletli maslahatlara gatnaşmaga, döwlet sylaglaryna, hormatly atlaryna eýe bolmaga uly şert döredýän, biziň asla-ha mynasyp ýaşamagymyz, ruhubelent döretmegimiz üçin ägirt uly işleri alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza berk jan saglygyny, hemişelik iş rowaçlygyny, belent abraýy arzuw edýäs. Goý Watanymyzda toý bolsun, toýda bolsa ildeşlemmiziň owadan-owadan arzuwlary ýaňlanyp dursun. Köp sag boluň mugallym. Sizede sag bolsun aýdýas beren gürrüňleriňiz üçin. Aslynda biziň her birimiziň kalbymyzda Watan hakyndaky soňlanmajak mukam ýaşaýar. Gepleşigimize berlen wagtyň üsti bilen pikirlerimizi çugdamlap boldugyndan halkymyza ýetirýäs. Mundan beýlägem Watan hakyndaky şeýle mukaddes bir joşgunly söhbetlerimiz dowamly bolsun. Beren gürrüňleriňiz üçin köp sag boluň. Toýlar, baýramlaram gutly bolsun. Goý şeýle bolsun. Eziz watandaşlar, biziň şeýle buýsançly günlerimiz hakyndaky söhbedimizde, gürrüňdeşligimizde ýaşlarymyza-da aýratyn orun degişli. Çünki Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde Gahryman Arkadagymyz ýaşlaň pikirine-de aýratyn üns berýär. Çünki Arkadagly Gahryman Serdarymyz ýaşlarymyzy Watanyň daýanjyna deňeýär. Maslahatyň barşynda terbiýe hakynda, milli ýörelgelerimiz hakynda, şeýle-de döwrümizde, döwletimizde ýaşlarymyza döredilip berilýän, şeýle-de mundan beýläk-de döredilip beriljek mümkinçilikler. mümkinçilikler hakyndaky gymmatly pikirlere aýratyn orun berildi. Ine, şular hakyndaky söhbetleri Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşyjy ýaşlarymyzyň özünden eşidip, ýaýlym arkaly siziň bilen paýlaşmaklygymyzy dowam edýäs. Nurana söhbetdeşligimizde sizem hoş gördük. Ine, döwrümiziň bagtyýar ýaş raýaty, ýaş talyby höküminde ýurdumyzyň taryhy pursatlaryna şaýat bolmak bagty nesip etdi. Elbetde, şular hakynda kalbyňyzda bir galan tolgundyryjy pursatlar bardyr, pikir-garaýyşlaryňyz bardyr, beýan etseňiz. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda ýurdumyzyň her bir güni toýdur baýramlara beslenýär. Ine, munuň aýdyň şaýady hökmünde hem Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygynyň öňüsyrasynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi geçirildi. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde ýurdumyzyň Hökümetiniň we Milli Geňeşiniň agzalary, welaýatlaryň, etraplaryň häkimleri, pudaklaýyn dolandyryş edaralaryň, jemgyýetçilik guramalaryň ýolbaşçylary, il sylagly ýaşulular hem-de ýaşlar gatnaşdylar. Döwletimiziň durmuşynda şeýle taryhy ähmiýetli wakanyň gün tertibinde bolsa ýurdumyzyň mundan beýläk-de okgunly ösdürilmegi üçin, mähriban halkymyzyň abadan we bagtyýar durmuşda ýaşamagy üçin birnäçe ileri tutulýan wezipeler hem maslahatyň dowamynda agzalyp geçildi. Şeýle uly maslahatlara biz ýaşlaryň gatnaşmagymyz hem ýurdumyzyň içerki we daşarky syýasatyny has hem içgin öwrenmegimize ýardam berýär. Mundan başga-da ýaşlaryň kämil bilim almaklary, ýurdumyza, Watanymyza gerekli adamlar bolup ýetişmekleri üçin ýaşlar syýasatynyň hem has ösdürilmegi barasynda hem birnäçe meseleler girizildi. Watansöýüji, ahlak taýdan arassa, ynsanperwer ýaşlary kemala getirmekde ençeme işleri durmuşa geçirýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri hem elmydama rowaçlyklara beslensin! Nurana, saňa-da sag bolsun aýdýas beren gürrüňleň üçin. Geljekde Watanymyzyň ösüşine mynasyp goşant goşjak ýaşlaň biri bolup ýetişmegiň üçin öz öňüňde goýan maksatlaryňa ýetmegiňem tüýs ýürekden arzuw edýäs. Akmyrat, söhbedimizde söz nobatyny size geçirýäs. Sizem ine Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşyjy talyp höküminde bu günki günde ýurdumyzyň şular ýaly bir ösüşine ösüş goşmak üçin alnyp barylýan döwletli işlerde ornuňyzyň bardygyny aňladýar. Elbetde, bu Watanymyzyň bir ýaşlaryna berilýän aýratyn ünsüň alamaty, ünsüň has-da bir pugtalanýandygyndan habar berýär. Çünki biziň Watanymyzda saýlap alan hünäri boýunça kämil ylymy, bilimi, hünär ussatlygyny ele almak üçin döwletimiz tarapyndan uly mümkinçilikler döredilip berilýär. Elbetde, döredilip berilýän şeýle mümkinçilikler biziň her birimiziň öňümizdäki perzentlik borjumyza pugta düşünmäge esas berýär. Şu pursatlarda siziňem pikirleriňizi diňlesek. Her ýyl Garaşsyzlyk toýumyzyň öňüsyrasynda uly şatlyk-şowhuna beslenip geçirilýän Halk Maslahatynyň şu ýylky mejlisine gatnaşmak bagty maňa-da miýesser etdi. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine dürli pudaklarda zähmet çekýän hünärmenler, aksakgal gojalarymyz we kümüş saçly enelerimiz, şol sanda talyp ýaşlaryň hem gatnaşmagy bizi diýseň buýsandyrdy. Geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde birnäçe meseleler ara alnyp maslahatlaşyldy. Esasanam, welaýatlarda ýedi sany etrabyň döredilmegi, şeýle-de Balkan welaýatynda iri karbamid zawodynyň düýbüniň tutulmagy halkymyzy buýsançly wakalara iterdi. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine talyp ýaşlar hökmünde biziň gatnaşmagymyz hem ýurdumyzda ýaşlar syýasatynyň öňe sürülýändiginiň aýdyň subutnamasy boldy. Şu pursatdan peýdalanyp, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza talyp ýüregimizden köp-köp sagbolsun aýdýarys. Goý, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli tutýan beýik tutumly işleri mundan beýläk-de rowaçlyklardan rowaçlyklara beslensin! Sag bol Akmyrat, köp köp beren gürrüňleň üçin. Watan hakynda, Watan mukaddesligi hakynda söhbet açaňda pikir düşünjeleriň iň kämili, iň naýbaşysy biri-biri bilen sazlaşyk tapýar. Ine biziň söhbedimiziň barşynda halypa mollumlarymyzyň çykyşynda-da, talyp deň-duşlarymyzyň çykyşynda-da watansöýüjiligiň belent nusgalary dabaralanýar. Şeýle watansöýüji ýaşlaň biri bolup, seňem öz öňüňde goýan maksatlaryňa ýetmegiňi tüýs ýürekden Arzuw edýäs beren gürrüňleň üçin köp sag bol. Sylag söhbetdeşligimizde söz nobatyny size geçirýäs sizem halypa mugallymlarymyzyň talyp deň duşlaryňyzyň pikirlerine goşulyp bir buýsançly gürrüňleriňizi ýetirseňiz. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň, hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Türkmenistan döwleti barha ösýär we özgerýär. Geçirilen Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde Gahryman Arkadagymyz çuň manyly çykyş etdi. Türkmen döwletiniň ösýändigini, özgerýändigini çykyş edenleriň ählisi dabaralandyrdylar. Talyp hökmünde Türkmenistanyň Halk Maslahatyna gatnaşandygyma diýseň begenýärin, buýsanýaryn. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň kalbyndan çykan Ýaşlar Watanyň daýanjydyr atly kitaby bilen sözlenen sözler berk baglanyşykly boldy. Biz ýaşlar geljekde Watanymyzyň ösüşine uly goşant goşarys. Türkmenistanyň Halk Maslahaty guramaçylykly ýagdaýda geçirildi. Türkmen döwlet medeniýet institutynyň talyby hökmünde geljekde medeniýet ulgamynyň ökde hünärmenleriniň biri bolup ýetişip, türkmen medeniýetine uly goşandymy goşaryn. Gahryman Arkadagymyzyň Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun! Ähli halkymyzy Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlaýarys. Sylag saňada beren gürrüňleň üçin buýsançly sözleň üçin köp sagbolsun aýdýas. Sizede geljekde saýlap alan hünär ugruňy kämilleşdirip watansöýüji ýaşlaň biri bolup ýetişmegiňi tüýs ýürekden arzuw edýäs. Hormatly halypa mollumlarymyz talyp ýaşlarymyz bagtyýar günlerimiziň biri biri bilen sazlaşyk tapýan şeýle ajaýyp pursatlarynda bagt hakyndaky bagtyýarlyk hakyndaky sözleri, söhbetleri paýlaşdyk. Şeýle söhbetlerimiz dowamly bolsun beren gürrüňleriňiz üçin köp sagbolsun aýdýas Watanymyzyň taryhy pursatlaryna şaýat bolup gezmek hemişe hemmämize miýesser edip dursun baýramlaram gutly bolsun. Eziz watandaşlar! Ine, Türkmen döwlet medeniýet institutymyzda şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllygynyň uly şatlyk, şowhun bilen bellenilýän günleriniň öňüsyrasynda ajaýyp pursatlar hakyndaky söhbetleri ýaýlym arkaly siziň bilen paýlaşdyk. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisine gatnaşyjy mugallymlarymyzyň, talyp ýaşlarymyzyň buýsançly gürrüňlerini, şeýle-de hormatly atlara, sylag-serpaýlara mynasyp bolan halypa mugallymlarymyzyň bir ýürek buýsanjyny ýaýlym arkaly siziň bilen paýlaşdyk. Biziň ýurdumyzda, ata Watanymyzda hemişe-de şeýle söhbetler, buýsançly kelamlar dowamat dowam bolýar. Çünki biziň her bir günümiz Watanymyzyň ösüşlerini öňe ilerletmek bilen bagly. Watan özüne hyzmat edýän perzentlerine hemişe-de öz goýnuna, ýaňy söhbedimiziň başynda-da belläp geçdik, aýratyn orun berýär, hormat, sarpa goýýar. Döwrümiziň Gahrymanlary Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň döredip berýän ajaýyp mümkinçilikleri biziň her birimiziň bagtyýarlygymyzyň hamyrmaýasy bolup durýar. Şonuň üçinem biziň her birimiziň kalbymyzda, ýüregimizde hemişe Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyşly sözlerimiz dessan bolup dabaralanýar. Şu ajaýyp pursatlarda her birimiziň bagtyýarlygymyza gönükdirilen beýik işleri amala aşyrýan Gahryman Arkadagymyzyň Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, mertebeli başlarynyň hemişe aman bolup, döwletli tutumlarynyň elmydama ýol almagyny tüýs ýürekden arzuw edýäs. Şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen halkymyzy, Gahryman Arkadagymyzy, Arkadagly Gahryman Serdarymyzy tüýs ýürekden mübärekleýäs. Goý, hemişe Watanymyz şan-şöhrada beslensin, ýaşyl Tugumyz ösüşlerimiziň nusgasy bolup belentlerde parlasyn. Şeýle gowudan-gowy arzuwdyr niýetleri ýaýlym arkaly size ýollap, institudymyzda taýýarlan gepleşigimizi geçirip gutarýas. Sag-salamat boluň eziz watandaşlar! Gahryman Arkadagly, Arkadagly Gahryman Serdarly iller! Ösüşleri öňe, tarypy dille, Desse-desse berlip al-elwan güller. Garaşsyzlyk toýun tutýar Watanym. Arzuw bilen altyn daňy atanym. Siziň bilen gülleýändir göwünler, Siziň bilen gülleýändir döwürler. Ykbal ýaşaýşymyzyň bagtly pursady, Uzak ýaşaň, Arkadagly Serdarymyz! Arkadagly Serdarymyza şöhrat bolsun, şan bolsun! Döwrümiziň beýik şahsyýetleri, döwrümiziň gahrymanlary Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat bolsun, şan bolsun! Uzak ömür, yhlasyňdan mertebäň, Şugla saçýan ak geljege ýyldyz siz! Ykbalyňda nurlara şöhle saçýan, Ýaşaýşyň gözbaşynda bagtly biz. Bagtly biz, bagtyýar biz elmydam. Gülledip ömrümiz ajap pursatlar, Ýaşaýşa kelam bilen aýtýarys, Alkyş size, şöhrat size, Arkadagly Serdarymyz! Ýurt Garaşsyzlygyň bize beren bagt miwesi döwürlere, eýýamlara şugla saçýar. Biziň ykbalymyz Gahryman Arkadagly, Arkadagly Serdar zamanamyza biziň döwrümiziň, gadamlarymyzyň, ädimlerimiziň gabat gelmegi ýaş kalbymyzyň buýsanjyny artdyrýar. Ak zat alnyňa ýagşy ak ýol nesliňe dowam, asuda Watanyňda erkana iller aman, mertebeli menziliň ýollaryň bolsun rowan, ömür size, alkyş size, şöhrat size Arkadag! Bedew batly zamanaň bar, bagta çapyp barýandyr. Perişdeli sähralaňdan ylham tapyp barýandyr. Danalygyňa dowam bolup, Watan galkyp barýandyr. Ömür size, alkyş size, şöhrat size, Arkadagly Serdarymyz! Türkmen bir bel beýgeler mert ogluny görende, Siz ilime görelde, siz äleme görelde, Saýaňyzda Garaşsyz ýurt toý toýlaýar bagtyýar Ömür size, alkyş size, şöhrat size Arkadag Ömür size, alkyş size, şöhrat size Arkadagly Serdarymyz. Garaşsyzlyk Arkadagyň ak ýolunyň rowany. Garaşsyzlyk Arkadagly Serdarymyzyň zamany. Garaşsyzlyk bu türkmeniň soňlanmajak zybany. Garaşsyzlyk bu türkmeniň dowamaty dowamy. Köşgüň depesinde ýaşyl tug parlap, Toýa çagyryp dur asuda gürläp. Dor atlyny, zor atlyny çagyrýa, Ýeňşe ýeten gyratlyny çagyrýa, Toýda at çapylýa, serpaý ýapylýa, Çeke-çeke oýnun oýnan tapylýa, Kebap bişer, datly nygmat tagam bor, Ýahnasynyň aşagynda alaw bor, Toýuň dabarasy daglardan aşar, Şahyr şygyr goşar, bagşylar joşar. Türkmeni ak günlere, ak ertirlere, toýly günleri türkmen halkyna bagş eden Milli Liderimiz Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat bolsun, şan bolsun! Türkmenistan Watanymyz bir ak kepderi bolsa, onuň bir ganaty Garaşsyzlyk, bir ganaty Bitaraplykdyr. Garaşsyzlyk gamsyzja çagajyklaryň şat gülküsidir. Bitaraplyk şu güne buýsanç, ertire ynam bilen urýan ýürekleriň batly gürsüldisidir. Şol ýürekleriň arzuwyny aýtmak bolsa biziň perzentlik borjumyzdyr. Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş bolsun! Garaşsyzlyk ýaşyl tugum al asmanda parlaýan, Garaşsyzlyk şirin mukam dünýämizi durlaýan, Garaşsyzlyk gudrat kerem Ata ýurdy zerleýän Garaşsyzlyk şirin zyban türkmen bolup gürleýän. Garaşsyzlyk müňläp-müňläp asyrlaryň aýdymy, Garaşsyzlyk eždatlaryň. pederleriň aýdymy, Garaşsyzlyk, dogum-dogum nesilleriň aýdymy, Garaşsyzlyk, arşa galan bakylygyň baýdagy. Garaşsyzlyk türkmen halkyna türkmeniň milli bedewi ahalteke türkmen bedewini berdi. Garaşsyzlyk türkmen halkyna milli halysyny berdi. Garaşsyzlyk türkmen halkyna parahatlygy, asudalygy berdi. Garaşsyzlyk türkmen halkyna milli saz guraly dutarymyzy berdi. Garaşsyzlyk biziň ykbalymyz. Bu günki günde Türkmenistan, türkmen halky şol ykbalyň toýuny Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda ullan toýlaýar. Baş baýramymyz, döwletlilik toýumyz gutly mübärek bolsun! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda toýlanýan toýlar toýlara ulaşsyn! Ýaşasyn Gahryman Arkadagymyz! Ýaşasyn Arkadagly Gahryman Serdarymyz! Ýaşasyn Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan! Garaşsyzlyk bize nämeler berdi? Bagt berdi giň äleme sygmaýan, Ylham berdi aýdym bolup gaýnaýan, Giň äleme şugla bolup ýaýraýan. Garaşsyzlyk bize köp zady berdi, Milli Lider halka ganatyn gerdi, Indi Arkadagly Gahryman Serdary bilen giň älem tanaýar bagtyýar ýurdy. Binýady berkden tutulan Watanymyň ýazlary bar. Dost-doganlyk köpri gurýan parahatlyk sazlary bar. Beýik ösüşleri bilen bu gün ýurdum öňe barýar. Öňe öňe, eziz Watan, Gahryman Arkadag bilen öňe öňe, eziz Watan, Gahryman Arkadagly Serdar bile. Bir ganatym Garaşsyzlyk, Bitaraplyk beýlekisi, Asuda parahat ýurtda arzuwçyl men, bagtly kişi, Gülle, özger eziz Watan, şöhratly ýoluň belentdir, Arkadagyň, Arkadagly Serdaryň beýik şygary belentdir, Garaşsyzlyk namasynyň odasy şu bentdir. Gahryman Arkadagymyz Garaşsyzlyk, bagtymyz atly ajaýyp kitabynda şeýle diýýär, Garaşsyz, Bitarap Türkmenistan bu hakykatdan-da gülläp ösýän, adamzada ýagşylyk nuruny saçýan beýik döwletdir diýip belläp geçýär. Gahryman Arkadagymyz Garaşsyzlyk, barlygymyz, Garaşsyzlyk, bagtymyz diýip belläp geçýär. Ine bu goşa ganatly jümleler biziň Garaşsyzlyk hakdaky belent duýgularymyzyň bir jümlede jemlenmesi. Bu günki günde agzybirligiň, jebisligiň, ösüşleriň, arzyly sepgitleriň toýuny toýlaýan Garaşsyz, hemişelik Bitarap ata Watanymyz dünýäniň syýasy kartasynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan diýip tanalýar. Halkymyza Garaşsyzlyk hemem Bitaraplyk atly beýik gymmatlygy bagş eden, halkymyzy eşretli döwrana ýetiren Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza şöhrat bolsun, şan bolsun! Bu günki günde halkymyz döwrümiziň beýik gahrymanlary Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň daşyna jebislikde erkinligimiziň, jebisligimiziň, agzybirligimiziň, asuda günlerimiziň toýuny toýlaýar. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýy gutly, mübärek bolsun! Goý, hemişe Watanymyzda jebisligiň aýdymy ýaňlansyn dursun, ýaňlansyn dursun! Garaşsyzlyk müňläp-müňläp asyrlaryň aýdymy, Garaşsyzlyk eždatlaryň, pederleriň aýdymy, Garaşsyzlyk dogum-dogum nesilleriň aýdymy. Garaşsyzlyk arşa galan bakylygyň baýdagy. Bu ajaýyp dünýäde Türkmenistan atly beýik ýurt bar. Bu ýurtda her bir raýatyň bähbitleri we hukuklary goralýar. Elbetde, şunuň ýaly ajaýyp şertlerimiz, mümkinçiliklerimiz barka, neneň buýsanmajak, neneň guwanmajak? Sebäbi biziň ýurdumyz Garaşsyz, hemişelik Bitarap Türkmenistan döwleti. Bize şu ajaýyplyklary peşgeş beren türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza sagbolsun aýdýarys. Janlary sag bolsun, goý olara şöhrat bolsun, şan bolsun! Garaşsyzlyk belent ykbal. Bu günki günlerde Türkmenistan, türkmen halky Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň saýasynda şol ykbalynyň uludan toýuny toýlaýar. Baş baýramymyz, döwletlilik toýumyz gutly mübärek bolsun! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda toýlamyz toýlaşsyn, baýramlamyz gutly bolsun! Garaşsyzlyk ýaşyl tugum, al asmanda parlaýan. Garaşsyzlyk ajap mukam, dünýämizi durlaýan. Garaşsyzlyk gudrat kerem, ata ýurdy zerleýän. Garaşsyzlyk şirin zyban, türkmen bolup gürleýän. Arkadagyň, Arkadagly Serdaryň bagtdan binýat bolan eziz ýurdunda Garaşsyzlyk toýun tutýar Watanym, jebisligiň toýun tutýar Diýarym. Salam eli hormatly adamlar! Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlar bilen tanyşdyrýan Watan habarlary gepleşigimize başlaýas. Şu gün hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň segseninji mejlisine gatnaşmak üçin iş sapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ugrady. Hormatly Prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň segseninji mejlisine gatnaşmak maksady bilen iş sapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ugramak üçin paýtagtymyzyň Halkara howa menziline geldi. Gahryman Arkadagymyzyň başlangyçlaryny mynasyp dowam edýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda ýurdumyzyň durmuşa geçirýän daşary syýasaty Birleşen Milletler Guramasynyň giň ykrarnamasyna we goldawyna eýe bolýar. Döwlet Baştutanymyzyň bu sapary. Türkmenistanyň uzakmöhletleýin we köpugurly gatnaşyklary yzygiderli pugtalandyrmagy hem-de ösdürmegi maksat edinýändiginiň aýdyň beýanydyr. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Ermenistan Respublikasynyň Prezidenti Wagen Haçaturýana we Premýer-ministri Nikol Paşinýana hem-de ýurduň ähli halkyna Ermenistan Respublikasynyň Garaşsyzlyk güni mynasybetli tüýs ýürekden gutlaglaryny we iň gowy arzuwlaryny iberdi. Döwlet Baştutanymyz Türkmenistan bilen Ermenistan Respublikasynyň arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklaryň deňhukuklylyk, özara hormat goýmak we ynanyşmak ýörelgelerine esaslanýandygyny belläp, dürli ugurlar boýunça ýola goýlan ikitaraplaýyn hyzmatdaşlygyň iki halkyň bähbidine mundan beýläk-de ösdüriljekdigine hem-de pugtalandyryljakdygyna ynam bildirdi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Wakin Haçaturýana hem-de Premýer-ministre Nikol Paşinýana tüýs ýürekden Berk jan saglyk we bagtyýarlyk, Ermenistan Respublikasynyň ähli halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş hem-de rowaçlyk arzuw etdi. Garaşsyzlyk hemişelik Bitarap Türkmenistan döwletimizde hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň parasatly ýolbaşçylygynda alnyp barylýan işler Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe mynasyp ýörelgeler bilen üstünlikli rowaçlanýar. Munuň şeýledigini hepdäniň dowamyndaky wakalaram tutuş aýdyňlygy bilen tassyklaýar. On dokuzynjy sentýabrda paýtagtymyzyň Maslahat köşgünde türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gurbanguly Berdimuhamedowyň başlyklyk etmeginde Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisi geçirildi. Ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda geçirilýän Halk Maslahatynyň mejlisiniň gün tertibine mähriban halkymyzyň bagtyýar hem-de abadan durmuşyny üpjün etmäge, şeýle hem ýurdumyzyň durmuş-ykdysady taýdan mundan beýlägem ösdürilmegine gönükdirilen möhüm meseleler girizildi. Mejlise gatnaşyjylar türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedowy ör turup, şowhunly el çarpyşmalar bilen garşyladylar. Soňra Gahryman Arkadagymyz ýygnananlara ýüzlenip, Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň bellenilýän günlerinde asylly däplerimize eýerip, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine ýygnandyk diýip aýtdy. Gahryman Arkadagymyz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň ýolbaşçylygynda Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyzy ösdürmek ugrunda köpsanly wajyp ähmiýetli işleň alnyp barylýandygyny hem-de ýurdumyzyň abadançylygyny, halkymyzyň eşretli we döwrebap durmuşyny üpjün etmek boýunça amala aşyrylýan işler netijesinde eziz Diýarymyzda bu gün uly üstünlikleň gazanylýandygyny belledi. Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýen ata-babalarymyzyň mukaddes däp-dessurlaryny mynasyp dowam edip, Türkmenistanyň Halk Maslahatam bu ugurda netijeli işleri durmuşa geçirýär. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde geçilen taryhy menzile göz aýlamak, öňde duran wezipeleri kesgitläp, Garaşsyz döwletimiziň üstünliklerini berkitmek esasy maksadymyzdyr diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz Halk Maslahatynyň mejlisini açyk diýip yglan etdi. Türkmenistanyň Döwlet senasy ýaňlandy. Soňra wekiliýetiň agzalaryndan gelip gowşan tekliplere laýyklykda, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň Prezidiumy saýlandy. Gahryman Arkadagymyz olara öz ýerlerine geçmeklerini haýyş etdi. Gahryman Arkadagymyz ýygnananlary hem-de ýurdumyzyň ähli halkyny jemgyýetimiziň hem-de döwletimiziň durmuşyndaky möhüm waka, Watanymyzyň beýik Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlap, hemmelere berk jan saglyk, merdana türkmen halkyna gülläp ösüş hem-de bagtyýarlyk arzuw etdi. Şeýle hem forumyň wekilleriniň mejlisiň gün tertibi we serediljek soraglar bilen tanyşmaga mümkinçilik alandyklaryny belledi hem-de gün tertibine hödürlenen soraglar we resminamalar boýunça teklipleň ýa-da bellikleň bardygy bilen gyzyklandy. Türkmen halkynyň Milli Lideri ýygnananlaryň biragyzdan gollamagynda hem-de doly makullamagynda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisiniň gün tertibiniň tassyklanandygyny yglan etdi. Soňra Gahryman Arkadagymyz Gurbanguly Berdimuhamedow ýene-de sanlyja günden Berkarar ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň ýokary derejede giňden bellenip geçiljekdigini, Şu ýylyň on ikinji dekabrynda bolsa hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk şanly toýunyň giňden toýlanjakdygyny aýtdy. Garaşsyzlyk ýyllarynda şu günümiziň hem-de geljegimiziň aýdyň bolmagy üçin ägirt uly işler bitirildi, belent sepgitlere ýetildi. Bu gün Garaşsyzlygymyzyň hem-de hemişelik Bitaraplygymyzyň binýatlary hasam berkidilýär. Durmuşa geçirilýän bu beýik işler halkymyzyň abadan we bagtyýar durmuşyny üpjün etmäge gönükdirilen döwlet syýasatymyzyň netijesidir. Bu taryhy işler şu günümiziň we geljegimiziň beýikdigini ykrar edýär. Indiki wezipämiz mundan beýlägem ýurdumyzy gülledip ösdürmekden ybaratdyr. Bu wezipäni bolsa gazanylan üstünlikleri berkitmek, wagyz etmek, adamlary täze üstünliklere ruhlandyrmak arkaly berjaý edip bileris. Bu işlerde-de Türkmenistanyň Halk Maslahatyna uly orun degişlidir diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi. Bedew bady bilen öňe barýan ýurdumyzda il-günümiziň abadançylyk hem-de bagtyýar durmuşda rahat ýaşamagy üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Munuň özi gönden-göni mähriban halkymyzyň bagtyýar hem abadan durmuşyny üpjün edýär diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi hem-de gazanylan üstünlikleri hasam berkitmek, Watanymyzy ösüşleň ýoly bilen öňe alyp barmak ugrunda geljekde hem amala aşyrylmaly işleň örän kändigini we bu mejlisiň dowamynda ýurdumyzyň içeri we daşary syýasaty bilen bagly möhüm wezipeleň ara alnyp maslahatlaşyljakdygyny aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, Gahryman Arkadagymyz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe öňde goýlan wezipelerden ugur alnyp, Türkmenistanyň Halk Maslahatynda kabul ediljek resminamalaryň, beýan ediljek teklipleriň mähriban halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini hasam gowulandyrmaga ýardam etjekdigine berk ynam bildirdi. Biziň alyp barýan işlerimiziň ählisi Türkmenistanyň Prezidentiniň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan syýasatyny goldamaga, döwletimizde geçirilýän özgertmeleriň netijeliligini artdyrmaga, halkymyzyň hal-ýagdaýyny gowulandyrmaga gönükdirilendir. Şunuň bilen baglylykda, milli ykdysadyýetimizi ösdürmäge, ýokary maýa goýum işjeňligini saklap galmaga, eksport kuwwatyny güýçlendirmäge möhüm ähmiýet berilýär diýip, türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz aýtdy hem-de häzirki wagtda ýurdumyzyň ykdysady mümkinçilikleriniň ep-esli artandygyny, jemi içerki önümiň ösüş depgininiň saklanyp galýandygyny belledi. Nygtalyşy ýaly, ykdysadyýetimizi innowasion esasda ösdürmek hem-de sanly ulgamy ornaşdyrmak, şäher we oba ilatyny häzirki zaman ýaşaýyş jaýlary bilen üpjün etmek, täze iş orunlaryny döretmek boýunça toplumlaýyn işler alnyp baryldy. Döwletimiziň bähbidi halkymyzyň bähbididir. Häzirki döwürde mähriban halkymyz baradaky hemmetaraplaýyn alada biziň döwletimiziň alyp barýan durmuş syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň tagallasy bilen durmuşa geçirilýän özgertmeler ykdysadyýetimizi ähli ugurlar boýunça ösdürmäge hem-de ägirt uly ösüşleri gazanmaga mümkinçilik berýär. Nesip bolsa, geljekde hasam uly işleri amala aşyryp, kuwwatly kärhanalary, önümçilik merkezlerini, täze, döwrebap şäherleri, şäherçelerdir obalary gurarys. Ýurdumyzyň görküni hasam gözelleşdireris diýip, Gahryman Arkadagymyz aýtdy. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe her bir ýaş raýatyň döwrebap bilim almagy bilen birlikde, milli buýsanç duýgusynyň kemala gelmegini gazanmak öňümizde durýan örän möhüm wezipe hasap edýän. Munuň özi ýaşlarymyzyň bilimleriniň hem-de garaýyşlarynyň derejesini hasam ýokarlandyrmaga ýardam eder. Terbiýäniň özboluşly mekdebi bolan milli mirasymyzda Watany, topragy, zähmeti söýýän, päk ahlakly, edep-ekramly nesilleri ýetişdirmegiň ajaýyp däpleri jemlenendir. Türkmen halky öz döreden maddy we ruhy gymmatlyklary bilen dünýä medeniýetiniň ösmegine goşant goşan halkdyr. Türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz milli mirasyň, medeniýetiň hem-de sungatyň, ylym-bilimiň uly gymmatlyklardygyny, bu gymmatlyklarda parahatçylyk dörediji güýjüň bardygyny belledi hem-de şunuň bilen baglylykda, şan-şöhrata eýe bolan meşhur taryhy şahslarymyzyň atlaryny ebedileşdirmegi, şeýle hem dünýä jemgyýetçiligine tanyşdyrmagy, taryhy şahslarymyzyň ömri, ýaşan döwri, galdyran mirasy barada halkara ylmy-amaly maslahatlary guramagy, türkmen halkynyň taryhy bilen bagly çeper dokumental filmleri döretmegi, şeýle hem halkymyzyň taryhyna, milli we baý edebi mirasyna bagyşlanan neşirleri taýýarlamagy teklip etdi. Nygtalyşy ýaly, Aşgabat hem-de Arkadag şäherlerinde, welaýat merkezlerinde Bütindünýä Saglygy Goraýyş Guramasynyň halkara talaplaryna laýyk gelýän ýöriteleşdirilen keselleri anyklaýyş, bejeriş merkezlerini, hassahanalary, şypahanalary, derman serişdelerini öndürýän kärhanalary gurmak boýunça ägirt uly işler durmuşa geçirilýär. Häzirki wagtda Arkadag şäherinde Arkadag medisina klasteri menejment kärhanasynyň durmuşa geçirýän işlerem bagtyýar, sagdyn geljegimize gönükdirilendir diýip, Gahryman Arkadagymyz belledi hem-de geljekde-de milli saglygy goraýyş ulgamynyň işini ösdürmegiň hem-de kämilleşdirmegiň dowam etdiriljekdigini nygtady. Ynsana hormat-sarpa goýmak, hemaýat bermek hem-de hossarlyk etmek däplerimiz özboluşlygy bilen tapawutlanyp, köklerini müňýyllyklardan alyp gaýdýar. Ynsanperwerlik hem-de haýyr-sahawat bu gün Berkarar döwletimizde alnyp barylýan syýasatyň özenini düzýär. Ýurdumyzda ene-atasyndan aýra düşen hem-de howandarlyga mätäç çagalary goldamaga uly üns berilýär. Bu ugurda Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasy tarapyndan alnyp barylýan işler örän buýsandyrýar. Bu çagalara durmuş, lukmançylyk, bilim hyzmatlarynyň berilmegi üçin zerur bolan ähli şertler döredilendir. Gaznanyň serişdeleriniň hasabyna ýörite gözegçilige hem-de idege mätäç çagalara dürli operasiýalar hem-de bejergiler amala aşyrylýar. Gazna abraýly halkara guramalary, şol sanda Birleşen Milletler Guramasynyň Çagalar gaznasy, Ilat gaznasy bilen çagalaryň saglygynyň goragyny, abadançylygyny hemmetaraplaýyn üpjün etmek, olaryň mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça işjeň hyzmatdaşlyk edýär. Gaznaň döredilmeginiň dört ýyllygy mynasybetli Arkadag şäherinde geçirilen Parahatçylyk we ynanyşmak ýyly, çagalaryň hatyrasyna halkara işiniň ösüşi atly halkara maslahatyň jemleýji resminamasy Birleşen Milletler Guramasynyň resmi dillerine terjime edilip, Baş Assambleýanyň 79-njy sessiýasynyň gün tertibiniň resminamasy hökmünde ýaýradyldy. Türkmen halkynyň Milli Lideri Birleşen Milletler Guramasy bilen parahatçylygyň we howpsuzlygyň bähbidine hyzmatdaşlygy ilerletmegiň hormatly Prezidentimiziň amala aşyrýan daşary syýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýandygyny aýdyp, Türkmenistanyň ählumumy işlere işjeň gatnaşmak hem-de netijeli köpugurly hyzmatdaşlygy ýola goýmak bilen durnukly ösüşiň esasynda halkara gatnaşyklarynyň täze ulgamyny kemala getirmäge saldamly goşant goşýandygyny belledi. Bellenişi ýaly, şu ýylyň awgust aýynda Awaza milli syýahatçylyk zolagynda Birleşen Milletler Guramasynyň deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça üçünji maslahatam ýokary derejede geçirildi. Hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny goldamak arkaly ösüşe ýardam bermek şygary bilen geçen halkara maslahaty deňze çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň dünýä ykdysadyýetine doly goşulyşmagyny üpjün etmekde, şeýle hem bu ýurtlaryň bähbitlerine gönükdirilen işleri netijeli durmuşa geçirmekde möhüm ähmiýete eýe boldy. Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistan gülläp ösýän, adamzada ýagşylyk nuruny saçýan beýik döwletdir. Şunuň bilen baglylykda, raýatlarymyzy täze üstünliklere ruhlandyrmakda Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň hem-de Mejlisiniň, ministrlikleriniň we pudaklaýyn dolanyş edaralarynyň, häkimlikleň, syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik birleşikleriniň işlerini sazlaşykly dowam etmeli diýip, Gahryman Arkadagymyz nygtady. Dünýäde şeýle bir mukaddes gymmatlyk bar, oňa Watan diýilýär. Watana bolan söýgi ynsan üçin iň beýik söýgüdir, mukaddes söýgüdir. Watana bolan söýgi ynsanyň tutuş ömrüni bezeýär. Ynsan üçin Watandan beýik mukaddeslik, Watandan beýik gymmatlyk ýokdur. Bagtly bolmak üçin Watany söýmek gerek. Edebiň ýagşysam Watany söýmekdir. Çünki Watany söýmek, bu Watanyň asudalygy, gülläp ösüşi üçin zähmet çekmekdir, yhlas etmekdir. Soňra Gahryman Arkadagymyz Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylara söz berdi. Çykyşlarda ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşlerine giň gerim berildi. Bellenilişi ýaly, Gahryman Arkadagymyzyň ýurdumyzyň döwlet Garaşsyzlygynyň binýatlarynyň berkidilmegine hem-de halkymyzyň abadançylygyna gönükdirilen asylly başlangyçlarynyň häzirki wagtda hormatly Prezidentimiz tarapyndan üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde milli ykdysadyýetimiziň ähli pudaklarynda yzygiderli ösüş gazanylýar. Munuň özi halkymyzyň ýaşaýyş, durmuş derejesiniň yzygiderli ýokarlanmagyna ýardam berýär. Mukaddes Garaşsyzlygymyzyň öňüsyrasynda Gahryman Arkadagymyzyň hut özüniň gatnaşmagynda Halkara senagatçylar we telekeçiler uniwersitetiniň, şeýle hem ýurdumyzyň sebitlerinde medeni-durmuş maksatly desgalaryň açylyp ulanylmaga berilmegi Garaşsyz ýurdumyzyň ösüşleň ýoly bilen ynamly öňe barýandygyny görkezýär. Ýurdumyzyň parahatçylyk söýüjilige esaslanýan syýasaty giň goldawa eýe bolýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygy hakynda Kararnamanyň üçünji gezek kabul edilmegi munuň aýdyň beýanydyr. Nygtalyşy ýaly, Türkmenistanyň Halk Maslahaty halkymyzyň bähbidine wekilçilik edýän iň ýokary wekilçilikli edaradyr. Her bir döwletli işi halk bilen maslahatlaşmak ata-babalarymyzdan galan ajaýyp mirasdyr. Bellenilişi ýaly, hormatly Prezidentimiziň parasatly baştutanlygynda ýurdumyzy ykdysady taýdan mundan beýlägem ösdürmek boýunça zerur işler alnyp barylýar. Her ýylda milli ykdysadyýetimiziň dürli pudaklaryna ägirt uly möçberli maýa goýumlaryň gönükdirilmegi munuň aýdyň beýanydyr. Hormatly Prezidentimiziň oba hojalyk pudagynyň dolandyrylyşyny yzygiderli kämilleşdirmek boýunça öňde goýan wezipelerinden ugur alnyp, ýurdumyzyň dolandyryş, çäk bölünişiginiň meseleleri boýunça guramaçylyk toparynyň agzalary täze etraplary döretmek bilen bagly teklipleri öwrenmek, ýüztutmalary seljermek hem-de maslahatlaşmak maksady bilen ýurdumyzyň welaýatlarynda iş saparynda boldular. Şunuň bilen baglylykda, Ahal welaýatynda Altyn asyr etrabyny, Daşoguz welaýatynda Garaşsyzlyk hem-de Gubadag etraplaryny, Lebap welaýatynda Döwletli, Farap, Garabekewül etraplaryny, şeýle hem Mary welaýatynda Oguzhan etrabyny döretmek teklip edildi. Bu teklipler halkymyzyň ýaşaýyş-durmuşynyň hasam ýokarlanmagyna, milli ykdysadyýetimiziň hasam döwrebaplaşdyrylmagyna oňyn goşant bolar. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllygynyň giňden dabaralanylýan Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Watanymyz Türkmenistan ösüşiň täze belentliklerine ýetýär. Halkymyz edermenlik, gaýduwsyzlyk ýaly asylly häsiýetleri kemala getiripdir. Ýurdumyzda amala aşyrylýan bilim özgertmeleri türkmen ýaşlaryny Watanymyzyň beýik ösüşlerine goşant goşmaga ruhlandyrýar. Soňra Gahryman Arkadagymyz çykyş etmäge isleg bildirenlere söz berdi. Ilki bilen Halk Maslahatynyň Ýaşulular geňeşiniň agzasy, hormatly il ýaşulusy Ýazmyrat Atamyradow çykyş etdi. Ol ilki Gahryman Arkadagymyzy hem-de hormatly Prezidentimizi Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Mejlisi hem-de mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen bu taryhy dabara gatnaşýan ýaşulularyň adyndan tüýs ýürekden gutlady hem-de parahat durmuşymyzyň, eşretli zamanamyzyň, Gahryman Arkadagymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleriniň, ýadawsyz zähmetiniň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň gündelik aladalarynyň ajaýyp miweleridigini buýsanç bilen belledi. Agzybir halkymyz parahat, asuda, bolelin, bagtyýar durmuşda ýaşaýar. Parahat, asuda durmuşyň özi bahasyna ýetip bolmajak uly baýlykdyr hem gymmatlykdyr diýip, Atamyradow belledi hem-de şunuň bilen baglylykda halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertleriniň ýokary derejelere ýetendigini göz öňünde tutup, zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talyp we diňleýji haklarynyň möçberleriniň ýokarlandyrylmagyny bes etmegi teklip etdi hem-de şu teklibi goldamagy Gahryman Arkadagymyzdan tüýs ýürekden haýyş etdi. Atamyradow tygşytlanjak serişdeler ýurdumyzy mundan beýlägem ösdürmäge, beýleki wajyp ugurlara gönükdirilse, hasam talaba laýyk boljakdygyny belledi. Soňra owganystanly türkmen Ahmet Abdulrahmana söz berildi. Ol ilki bilen Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza dünýä türkmenleriniň mähirli salamyny ýetirip, ýurdumyzyň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Nobatdaky mejlisiniň geçirilmegi bilen Gahryman Arkadagymyzy hem-de hormatly Prezidentimizi we ähli türkmen halkyny tüýs ýürekden gutlady. Şeýle hem Ahmed Abdulrahman ýakynda hormatly Prezidentimiziň ýörite buýrugy hem-de Gahryman Arkadagymyzyň ynsanperwer tagallalary bilen Owganystanda ýer titremesinde ejir çekenlere Gurbanguly Berdimuhamedow adyndaky Howandarlyga mätäç çagalara hemaýat bermek boýunça haýyr-sahawat gaznasynyň adyndan ynsanperwer kömeginiň berlendigini nygtap, Munuň üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza hoşallyk bildirdi hem-de çykyşyny goşgy setirleri bilen jemledi. Gahryman Arkadagymyz hemmelere ýüzlenip, taryhy mejlisde ýurdumyzyň döwlet we syýasy, jemgyýetçilik durmuşyna degişli örän möhüm meseleleriň ara alnyp maslahatlaşylandygyny hem-de olar boýunça çykyşlaryň diňlenendigini aýtdy. Şunuň bilen baglylykda, çykyş edenleriň ählisiniň mejlisde öňe sürlen başlangyçlary goldandyklary bellenildi. Şeýle hem Gahryman Arkadagymyz ýurdumyzyň welaýatlarynyň dolandyryş-çäk gurluşyny mundan beýlägem kämilleşdirmek hem-de halkymyz üçin zerur bolan durmuş-ykdysady şertleri üpjün etmek barada teklipleriň öňe sürlendigini hem-de bu teklipleriň kada-kanun esasynda seredilmegi üçin Türkmenistanyň Mejlisiniň garamagyna hödürlenmeginiň maksada laýyk boljakdygyny aýtdy. Gahryman Arkadagymyz bu barada mejlise gatnaşyjylaryň pikirleri bilen gyzyklandy. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylar bu teklibi biragyzdan goldadylar. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz Mejlisiň Başlygy Gulmanowa ýüzlenip, bu resminamalary deputatlar bilen arakesmede ara alyp maslahatlaşyp, gelnen netijäniň Halk Maslahatynyň mejlisinde beýan edilmelidigini aýtdy. Soňra arakesme yglan edildi. Arakesme wagtynda Türkmenistanyň Mejlisiniň maslahaty geçirildi. Onda Halk Maslahatynyň mejlisinde ýurdumyzyň welaýatlarynyň dolandyryş-çäk gurluşyny mundan beýlägem kämilleşdirmek hem-de halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş şertlerini mundan beýläk-de ýokarlandyrmak barada öňe sürlen teklipler ara alnyp maslahatlaşyldy. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmek boýunça Gahryman Arkadagymyzyň başyny başlan başlangyçlary häzirki wagtda hormatly Prezidentimiziň baştutanlygynda üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzyň welaýatlarynyň dolandyryş-çäk gurluşyny kämilleşdirmegiň ilatyň ýaşaýyş-durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmaga ýardam berer. Mejlisiň maslahatynda ara alyp maslahatlaşmalaryň netijesi boýunça degişli çözgüt kabul edildi. Arakesmeden soňra Halk Maslahatynyň mejlisi hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň gatnaşmagynda öz işini dowam etdi. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşmak üçin hormatly Prezidentimiz Maslahat köşgüne geldi. Agzybirlik we maksada okgunlylyk bilen hereket etmek ösüşligiň ýoly bilen öňe barýan Garaşsyz, Bitarap Türkmenistanyň her bir raýatynyň jana-jan wezipesidir. Ýurdumyzyň her bir raýaty ata Watanymyza belent söýgi bilen ýaşaýar hem-de yhlasly zähmet çekýär. Ýurdumyzda içeri we daşary syýasatyň ähli ugurlary boýunça uly üstünlikler gazanylýar. Döwletimiziň ykdysady kuwwaty artyp, halkara abraýy pugtalanýar. Türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz döwlet Baştutanymyza söz berdi. Hormatly Prezidentimiz çykyşynda Garaşsyz, Bitarap döwletimizde ýerine ýetirilen işleň jemlerini jemledi. Hormatly Prezidentimiz hemmeleri mähirli mübärekläp, Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe baş baýramymyzyň, Türkmenistanyň Garaşsyzlyk baýramynyň şanly wakalar hem-de zähmet üstünlikleri bilen garşy alynýandygyny belledi hem-de Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylary we mähriban halkymyzy mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramy bilen tüýs ýürekden gutlap, berk jan saglygyny, bagtyýar durmuşy hem-de alyp barýan işlerinde uly üstünlikleri arzuw etdi. Hormatly Prezidentimiz sözüni dowam edip, Garaşsyzlyk ýyllary içinde ýurdumyzda ägirt uly işleň durmuşa geçirilendigini, ykdysadyýetimiziň ähli ugurlary boýunça düýpli özgertmeleriň amala aşyrylandygyny, Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň at-abraýyny belent derejelere ýetiren türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlary, belent tutumlary bilen ýurdumyzyň kuwwatly döwlete öwrülendigini belledi hem-de parahatçylygyň we dostlugyň ýurdy, ygtybarly hyzmatdaş hökmünde ýurdumyzyň halkara giňişligindäki abraýynyň barha pugtalanýandygyny aýtdy. Biz Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisini geçirmek bilen, Garaşsyz döwletimizi mundan beýlägem ösdürmekde öňde duran wezipeleri kesgitläris. Bu wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek maksady bilen möhüm ähmiýetli resminamalary kabul ederis diýip, hormatly Prezidentimiz belledi. Ýurdumyzda ykdysadyýetimiziň ösüşini maksatnamalaýyn esasda alyp barmaga möhüm ähmiýet berilýär. Täze tehnologiýalar hem-de innowasiýalar esasynda häzirki zaman ykdysadyýeti döretmekde uly üstünlikler gazanylýar. Ilatymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini yzygiderli ýokarlandyrmak, durnukly ösüşi gazanmak maksady bilen, ykdysadyýetimiziň binýatlyk esaslary hasam berkidilýär. Şu ýylyň başyndan bäri jemi içerki önümiň ösüşi 6,3% derejede durnukly saklanýar. Bu bolsa ýurdumyzda alnyp barylýan özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilýändigini görkezýär. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzda sebit we milli maýa goýum taslamalarymyz üstünlikli durmuşa geçirilýär. Türkmenistany 2025-nji ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň hem-de maýa goýum maksatnamasy esasynda ýurdumyzy ösdürmek üçin şu ýylyň ahyryna çenli 40 milliard 72 million manat möçberde düýpli maýa goýumlary özleşdiriler. Bu bolsa täze önümçilik we medeni-durmuş maksatly desgalary gurmaga hem-de döwrebaplaşdyrmaga şert döredýär. Biziň ykdysady syýasatymyzyň esasy maksady halkymyzyň ýaşaýyş-durmuşyny yzygiderli gowulandyrmakdan ybaratdyr. Ýurdumyzyň ähli sebitlerinde täze iş orunlaryny döretmek hem-de ilatyň durmuş taýdan goraglylygyny üpjün etmek boýunça toplumlaýyn işler alnyp barylýar. Şu ýylyň ahyryna çenli täze döredilen iş orunlarynyň sany üç müňden gowrak bolar. Ýakynda Türkmenistanyň zähmet bazaryny 2030-njy ýyla çenli ösdürmegiň Konsepsiýasy hem kabul edildi. Bu Konsepsiýa esasynda täze, döwrebap iş orunlaryny dörederis. Ilatymyzyň iş üpjünçiligini hasam kämilleşdireris diýip, döwlet Baştutanymyz nygtady. Şunuň bilen baglylykda, baglylykda, hormatly Prezidentimiz Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy, Türkmenistany 2022-nji, 2052-nji ýyllarda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň Milli maksatnamasynda göz öňünde tutulan wezipeleri geljek ýylam üstünlikli ýerine ýetirmek üçin Türkmenistany 2026-njy ýylda durmuş-ykdysady taýdan ösdürmegiň we maýa goýum maksatnamasyny işläp taýýarlamagy hem-de Halk Maslahatyna hödürlemegi tabşyrdy. Bellenilişi ýaly, ýurdumyzyň nebitgaz pudagyny giň gerim bilen ösdürmäge hem-de onuň halkara energetika ulgamyna işjeň goşulyşmagyna gönükdirilen syýasat üstünlikli durmuşa geçirilýär. Ýurdumyzda uglewodorod serişdelerini gazyp almak, gaýtadan işlemek hem-de eksport etmek boýunça giň gerimli işler durmuşa geçirilýär. Türkmenistan, Owganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisiniň esasy tapgyry bolan Arkadagyň ak ýoldan Serhetabat, Hyrat gaz geçirijisiniň gurluşygy alnyp barylýar. Galkynyş gaz känini tapgyrlaýyn esasda özleşdirmek işleri üstünlikli durmuşa geçirilýär. Garaşsyz ýurdumyzda innowasion önümçilikleri döretmek boýunça gurluşyk we senagat toplumynda uly işler amala aşyrylýar. Ýakyn wagtda Aşgabat, Türkmenabat ýokary tizlikli awtomobil ýolunyň Mary, Türkmenabat bölegi açylyp ulanmaga berler. Bellenilişi ýaly, häzirki wagtda Arkadag şäheriniň gurluşygynyň ikinji tapgyram alnyp barylýar. Arkadag şäherini 2024-nji, 2052-nji ýyllarda ösdürmegiň konsepsiýasy esasynda bu şäherde alnyp barylýan işler geljekde-de dowam etdiriler. Bularyň ählisi mähriban halkymyzyň abadançylygy üçin durmuşa geçirilýän işleň üstünliklere beslenýändigini görkezýär. Bu üstünlikler ýurdumyzda alnyp barylýan syýasatyň netijesidir. Ýagny Watan diňe halky bilen Watandyr, döwlet diňe halky bilen döwletdir. Häzirki wagtda ýurdumyzyň oba hojalyk pudagam milli ykdysadyýetimiziň esasy pudaklarynyň biridir. Hormatly Prezidentimiz sözüni dowam edip, ýurdumyzda tebigata aýawly garamaga, onuň baýlyklaryny gorap saklamaga hem-de köpeltmäge uly üns berilýändigini belledi. Ykdysadyýetimiziň öňdebaryjy pudaklarynyň birem söwda toplumydyr. Türkmenistanda öndürildi diýen nyşanly harytlarymyza dünýä bazarlarynda uly isleg bildirilýär. Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalary dürli ugurlarda iş alyp barmak bilen ýurdumyzyň ösüşine mynasyp goşant goşýarlar. Şeýle hem hormatly Prezidentimiz ulag we aragatnaşyk toplumynda durmuşa geçirilýän işler barada aýtdy. Aragatnaşyk ulgamam döwrüň talabyna görä yzygiderli döwrebaplaşdyrylýar. Ýurdumyzda halkara derejesine laýyk gelýän ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlamagam möhüm wezipeleriň biri bolup durýar. Hormatly Prezidentimiz saglygy goraýyş ulgamy barada aýdyp, halkymyzyň saglygynyň, abadan we bagtyýar durmuşynyň ýurdumyzda alnyp barylýan döwlet syýasatynyň möhüm ugry bolup durýandygyny belledi. Türkmenistanda ýaş nesli watansöýüjilik, ynsanperwerlik, sagdyn ruhda terbiýelemek barada köp alada edilýär. Sagdyn bedenli nesilleri ýetişdirmäge, ýaşlaryň ahlak we durmuş taýdan ösüşiniň üpjün edilmegine uly ähmiýet berilýär. Bular barada aýtmak bilen, hormatly Prezidentimiz geljekde-de türgenlerimiziň halkara derejesindäki ýaryşlarda Garaşsyz, hemişelik Bitarap döwletimiziň halkara sport abraýyny belende galdyryp, watansöýüjiligiň, ussatlygyň ajaýyp nusgasyny görkezjekdiklerine ynam bildirdi. Bellenilişi ýaly, medeniýet we sungat halkyň ruhy baýlygydyr. Halkymyzyň ruhy gymmatlyklaryny, medeni mirasymyzy aýawly saklamakda, dünýä ýaýmakda medeniýet ulgamyna uly orun degişlidir. Hormatly Prezidentimiz sözüni dowam edip, şu ýylyň dekabr aýynda ýurdumyzyň dünýä bileleşigi bilen birlikde örän möhüm taryhy we şanly senäni, Türkmenistanyň hemişelik Bitaraplygynyň şanly 30 ýyllyk baýramyny giňden belläp geçjekdigini aýtdy. Şu ýylyň on ikinji dekabrynda geçiriljek Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň wekilçilikli forumam Ýer ýüzünde döwletimiziň parahatçylyk söýüjilik taglymatyny dünýä ýaýmakda möhüm ähmiýete eýe bolar. Ýurdumyzyň ählumumy parahatçylygy üpjün etmek, döwletleriň arasynda ynanyşmagy berkitmek ugrunda edýän taýsyz tagallalarynyň üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanyna öwrüler. Şunuň bilen baglylykda, hormatly Prezidentimiz ýurdumyzyň geljekde-de halkara guramalar bilen alnyp barylýan netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge taýýardygyny tassyklady. Halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini mundan beýläk-de ýokarlandyrmak boýunça alnyp barylýan giň möçberli işleň hukuk esaslaryny hasam pugtalandyrmagam möhüm talap bolup durýar. Hormatly Prezidentimiz Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylary hem-de mähriban halkymyzy eziz Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen ýene bir gezek tüýs ýürekden gutlap, hemmelere berk jan saglygyny, abadan hem-de bagtyýar durmuşy, Garaşsyz, hemişelik Bitarap Watanymyza rowaçlyklary arzuw etdi hem-de çykyşyny, Goý, Garaşsyz döwletimiziň dünýädäki at-abraýy mundan beýläk-de belent bolsun! Ýaşasyn Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri! Ýaşasyn Garaşsyz. Garaşsyz hemişelik Bitarap Türkmenistan diýen şygarlar bilen jemledi. Gahryman Arkadagymyz hormatly Prezidentimize çykyşy üçin minnetdarlyk bildirdi. Hormatly Prezidentimiziň ýurdumyzyň Hökümeti tarapyndan ýerine ýetirilen işler hem-de geljek üçin meýilnamalar baradaky çykyşy uly üns bilen diňlendi hem-de dowamly el çarpyşmalar bilen garşylandy. Soňra Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan kabul edilen kararlar bilen maslahata gatnaşyjylary tanyşdyrmak üçin Gulmanowa söz berildi. Ol Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşyjylary Türkmenistanyň Mejlisi tarapyndan kabul edilen karar bilen tanyşdyrdy. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyz Ula hormat, kiçä sylag diýlişi ýaly, ilki bilen hormatly ýaşulularymyzy hem-de ene-mamalarymyzy sylaglamak hakyndaky, Şeýle hem zähmetde gazanan üstünlikleri bilen tapawutlanan ýurdumyzyň raýatlaryny Garaşsyzlyk baýramy mynasybetli döwlet sylaglary bilen sylaglamak hakyndaky Permanlar işlenip taýýarlandy. Häzirki wagtda ýurdumyzy mundan beýläk-de gülläp ösdürmäge gönükdirilen maksatnamalar üstünlikli durmuşa geçirilýär. Täze etraplar döredilip, bagtyýar halkymyz zerur bolan durmuş-ykdysady şertler bilen üpjün edilýär. Bu zatlaryň ählisi bolsa ýurdumyzda adam hakdaky aladaň döwletimiziň baş maksady bolup durýandygyny ýene bir gezek görkezýär. Ynha, Türkmenistanyň Mejlisiniň kabul eden Karary esasynda-da Ahal, Daşoguz, Lebap hem-de Mary welaýatlarynyň käbir etraplarynyň häkimliklerini döretmek hakynda Karar işlenip taýýarlandy. Şeýle hem ýurdumyzy senagat taýdan ösdürmekde möhüm ähmiýeti bolan Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy etrabynda karbamid öndürýän toplumy gurmak hakynda Karar işlenip taýýarlandy diýip, Gahryman Arkadagymyz aýtdy hem-de hormatly Prezidentimizden bu resminamalara gol çekmegi haýyş etdi. Döwlet Baştutanymyz ýygnananlaryň el çarpyşmalary astynda degişli resminamalara gol çekdi. Gahryman Arkadagymyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, hormatly Prezidentimiziň tabşyrygy boýunça sylaglary gowşurmak dabaralaryň geçiriljekdigini belledi. Soňra arakesme yglan edildi. Arakesmede Halk hakydasy ýadygärlikler toplumynda toý sadakasy berildi. Gahryman Arkadagymyz sadaka gatnaşyjylara ýüzlenip, Maslahatly biçilen don gysga bolmaz diýlişi ýaly, ýokary derejede Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilendigini belledi. Maslahatda hormatly Prezidentimiz Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzy durmuş-ykdysady taýdan ösdürmäge, raýatlarymyzyň hal-ýagdaýyny hasam gowulandyrmaga gönükdirilen il-ýurt bähbitli işleri giňden beýan etdi. Ýurdumyzy ösdürmek boýunça öňde duran möhüm wezipeleri kesgitledi. Şeýle hem Garaşsyz, baky Bitarap Diýarymyzy mundan beýläk-de toplumlaýyn ösdürmäge gönükdirilen taryhy çözgütleri kabul etdi. Gahryman Arkadagymyz bu gün öten-geçenlerimizi ýatlap sadaka berilýändigini, halkymyzyň mukaddes gadymy däp-dessurlarynyň berjaý edilýändigini, bularyň hemmesiniň sogap, parz işlerdigini belläp, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň alyp barýan öňdengörüjilikli içeri we daşary syýasatynyň üstünliklere beslenmegini, halkymyzyň bagtyýar we abadan durmuşyna gönükdirilen taryhy işleň rowaç bolmagyny Beýik Biribardan dileg etdi. Soňra Türkmenistanyň müftüsi tebärek çykdy. Tebärek çykandan soňra sadaka gatnaşýanlara nahar çekildi. Duz-tagam dadylandan soňra toý töwiri okulyp, Garaşsyz, baky Bitarap ýurdumyzyň rowaçlygy hem-de Türkmenistanyň abadançylygy, Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň jan saglygy, olaryň ähli asylly işleriniň hem-de başlangyçlarynyň üstünlige eýe bolmagy dileg edildi. Gahryman Arkadagymyz sadaka gatnaşýanlara ýüzlenip, Bu gün ine hemmämiz bilelikde parz işini etdik, öten-geçenlerimizi ýatlap, sadaka berdik diýip belledi hem-de berlen sadakalaryň, edilen doga-dilegleriň Beýik Biribaryň dergähinde kabul bolmagyny, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda ýurdumyzyň asuda, mukaddes ojaklaryň abadan, saçaklaryň rysgal-bereketli bolmagyny dileg etdi. Toýlarymyz toý ulaşsyn diýip, Gahryman Arkadagymyz sözüni jemledi. Arakesmeden soňra mejlis öz işini dowam etdi. Gahryman Arkadagymyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, hormatly Prezidentimiziň gol çeken Permanlary esasynda sylaglary gowşurmak dabarasyna başlamagy, Halk Maslahatynda däp bolşy ýaly, hormatly ýaşulularymyza hem-de ene-mamalarymyza mynasyp bolan sylaglary gowşurmagy teklip etdi hem-de mejlise gatnaşyjylaryň adyndan döwlet Baştutanymyza her welaýatdan Aşgabat hem-de Arkadag şäherlerinden Hormatly il ýaşulusy diýen ada hem-de Zenan kalby ordenine mynasyp bolan adamlara sylaglary gowşurmak haýyşy bilen ýüzlendi. Permanlary okamak üçin Türkmenistanyň Mejlisiniň Başlygy Gulmanowa söz berildi. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Türkmenistanyň Hormatly il ýaşulusy diýen ada mynasyp bolan ýaşululary hem-de ýaşlary watançylyk ruhunda terbiýeländikleri, şeýle hem dürli ulgamlarda çeken asylly zähmeti üçin Zenan kalby ordenine mynasyp bolanlara sylaglary dabaraly ýagdaýda gowşurdy. Ýokary döwlet sylagyna mynasyp bolan ýaşulular hem-de mähriban eneler özleriniň zähmetine berlen ýokary baha hem-de Gahryman Arkadagymyzyň we Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň mähriban halkymyzyň abadan hem-de bagtyýar durmuşy barada edýän aladasy üçin tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler we berk jan saglyk arzuw etdiler. Soňra türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Başlygy Gahryman Arkadagymyz jemleýji söz bilen çykyş etdi. Gahryman Arkadagymyz mejlise gatnaşyjylara ýüzlenip, Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisinde siziň bilen örän möhüm soraglary ara alyp maslahatlaşdyk. Prezident maksatnamasyna laýyklykda geljekde öňde durýan wezipeleri kesgitledik. Garaşsyz, hemişelik Bitarap ýurdumyzy mundan beýlägem gülledip ösdürmäge gönükdirilen resminamalary kabul etdik diýip belledi. Hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň baştutanlygynda ähli halkymyz bilen bilelikde, agzybirlikde, jebislikde öňde goýlan maksatlaryň üstünlikli amala aşyryljakdygyna berk ynam bildirdi. Gahryman Arkadagymyz gün tertibine girizilen soraglary ara alyp maslahatlaşmaga gatnaşandygy üçin hemmelere minnetdarlyk bildirip, Berkarar Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramy bilen ýene bir gezek tüýs ýürekden gutlady hem-de ähli türkmen halkyna, mejlise gatnaşyjylara berk jan saglyk, abadan we bagtyýar durmuş, ýurdumyzyň mundan beýlägem gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan işlerinde täze üstünlikleri arzuw etdi hem-de Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň mejlisini ýapyk diýip yglan etdi. Türkmenistanyň Döwlet senasy belentden ýaňlandy. Halk Maslahatynyň mejlisi tamamlanandan soň, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyz, hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowy Berkarar döwletimiziň Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramy, şeýle hem halkymyzyň parahat, asuda we bagtyýar durmuşynyň üpjün edilmegine gönükdirilen taryhy ähmiýetli çözgütleň kabul edilmegi bilen gutlady. Şeýle hem hormatly Prezidentimizi ýurdumyzyň okgunly ösüşinde möhüm tapgyry alamatlandyran bu mejlisiň üstünlikli geçirilmegi bilen Mejlisiň Başlygy, Ministrler Kabinetiniň Başlygynyň orunbasarlary, ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýs ýürekden gutladylar. Bellenilişi ýaly, ýokary derejede geçirilen ýylymyzyň möhüm wakasyna öwrülen Halk Maslahatynyň mejlisinde kabul edilen il-ýurt bähbitli çözgütler halkymyzy täze zähmet ýeňişlerine ruhlandyrar. Hormatly Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow gutlaglar hem-de hoşniýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, hemmeleri Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisiniň guramaçylykly geçirilmegi hem-de ýetip gelýän baýram, ýurdumyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlap, olara eziz ýurdumyzyň gülläp ösmegi ugrunda alyp barýan jogapkärli işinde täze üstünlikleri arzuw etdi. Halk Maslahatynyň mejlisine gatnaşan ýaşuly nesliň wekillerine paýtagtymyzdaky Hezreti Omar metjidinde namaz okamaga gatnaşmak bilen, dessurlary berjaý edip, üstünlikli geçen umumymilli forumyň netijeleriniň halkymyzyň hem-de ýurdumyzyň durmuşyny mundan beýlägem üstünliklere hem-de rowaçlyklara beslenmegini dileg etdiler. Paýtagtymyzyň Hezreti Omar metjidinde agzybirlik bilen namaz okalmagy gadymy milli däbiň hem-de musulmançylyk borjunyň berjaý edilmegine möhüm ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Namaz wagty ýagşy dilegleriň, umyt-arzuwlaryň Beýik Biribaryň dergähinde kabul bolmagy dileg edildi. Munuň özi türkmen halkynyň yslam dünýäsinde mukaddes saýylýan gymmatlyklara aýratyn gadyr goýmak däbiniň taryhyň jümmüşinden gelýändiginiň hem-de dünýä nusgalyk asylly ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhuna laýyk ösdürilýändiginiň nobatdaky beýanydyr. Hepdäň dowamyndaky wakalar ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşini aýdyň görkezdi. Täze obalaryň, desgalaryň açylyp ulanmaga berilmegi Türkmenistanyň Prezidentiniň durmuş ugurly syýasatynyň dabaralanmasynyň aýdyň beýanydyr. Durmuş maksatly taslamalaryň amala aşyrylmagy ýurdumyzda gazanylýan ösüşleriň özboluşly kepilidir. Soňky ýyllarda ýurdumyzda obalaryň ýaşaýyş jaýlarynyň gurluşygynyň giň gerime eýe bolandygy guwançly ýagdaýdyr. Munuň özi döwletimiziň ykdysady kuwwatynyň, jemgyýetimiziň medeni hem-de ruhy durmuşynyň, aň-paýhas mümkinçilikleriniň derejesini, durmuş ýagdaýlarynyň we ýörelgeleriniň esaslaryny düzýär. Baýramçylygyň öňüsyrasynda ýaşaýyş jaýlaryň, täze obalaryň açylyş dabarasy halkymyzyň ruhuny belende göterip, goşa baýrama öwrüldi. Dabaralar halkymyzyň durmuşynda aýratyn ähmiýeti bolan şanly wakalaryň taryhy pursatlara beslenýändiginiň, ýurdumyzda giňden bellenilýän baýramçylyk dabaralarynyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpjün edilmegine hemmetaraplaýyn esasda çemeleşilýändiginiň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Bellenilişi ýaly, Türkmenistanda döwlet Baştutanymyzyň başlangyjy boýunça toplumlaýyn özgertmeler maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi netijesinde paýtagtymyzda hem-de ýurdumyzyň sebitleriniň şäherleri hem-de obalary özgertmek ugrunda giň möçberli işler alnyp barylýar. Senagat, durmuş we medeni maksatly döwrebap desgalaryň gurluşygy hemmetaraplaýyn esasda dowam edýär. Umuman, Garaşsyzlyk baýramynyň öňüsyrasynda geçirilen dabaralar ýurdumyzyň asyrlar aşyp gelýän milli däplere ygrarlydygynyň, onuň hormatly Prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygynda ösüşiň belentliklerine tarap bedew bady bilen ynamly gadam urýandygynyň hem-de halkymyzyň, şeýle hem geljek nesilleň abadan, bagtyýar durmuşynyň üpjün edilmeginde zerur işleri amala aşyrylýandygynyň nobatdaky beýanyna öwrüldi. Hepdäň dowamyndaky möhüm wakalar hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli işleriniň rowaçlanýandygyny, Watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depginlerde ösýändigini äşgär etdi. Hormatly Prezidentimiziň ýerli häkimlikleriň we ýurdumyzyň edara-kärhanalarynyň işlerini döwrebaplaşdyrmak, olaryň tehniki binýadyny pugtalandyrmak barada amala aşyrýan belent maksatly işleri netijesinde edara-kärhanalara Täze awtoulaglar yzygiderli gelip gowuşýar. Döwletimiziň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramçylygynyň öň ýanynda hormatly Prezidentimiziň sowgady bolan täze ýeňil awtoulaglaryň uly tapgyrlarynyň ýurdumyzyň welaýatlarynyň häkimliklerine gelip gowuşmagy bagtyýar raýatlarymyzda şatlyk duýgusyny döretdi. Täze awtoulaglaryň garşy alnyşy mynasybetli guralan giň göwrümli dabara Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň agzalary we deputatlary, Ahal welaýat hem-de etrap häkimleri, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, işjeň agzalary, ýurdumyzyň işewür telekeçileri, welaýatyň çäginde dürli kärde zähmet çekýän işçi hünärmenler, il sylagly ýaşulular, mährem eneler hem-de bagtyýar raýatlar gatnaşdylar. Hormatly Prezidentimiz tarapyndan sowgat berlen täze awtoulaglar Änew şägeriniň gözel ýerlerinden geçip, welaýatyň Ak bugdaý etrabynyň çäginde ýerleşýän Türkmeniň ak öýi binasyna geldiler. Şöhratly Watanymyzyň mukaddes Garaşsyzlygynyň 34 ýyllygynyň, hemişelik Bitaraplygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň giňden bellenýän Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň altyn güýzüniň häzirki baýramçylyga beslenen günlerinde hormatly Prezidentimiziň dünýäniň belli önüm öndürijilerinden öňdebaryjy ylmyň gazananlary esasynda öndürilen ýeňil awtoulaglary bu ýerde göze gelüwli edip goýulmagy welaýatyň agzybir halkynyň toý şatlygyny goşalandyrdy. Täze ulaglary däp boýunça ýaşuly nesliň wekilleri ýagşy niýet bilen ýüzlerine syldylar. Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň adyndan täze awtoulaglaryň açarlarynyň dabaraly ýagdaýda gowşurylmagy bolsa bu çäräniň has-da ýatda galyjy şowhunly pursatlaryna öwrüldi. Sowgat berlen awtoulaglaryň ählisine milli däbimize görä mährem eneler üzärlik tütedip, ak ýol arzuwlap, ak un sepip, ýagşy dilegler bilen alajalar dakdylar. Eziz Diýarymyzyň täze taryhy döwründe welaýatyň çäginde gazanýan beýik zähmet ýeňişleri bilen gül Watanymyzy şöhratlandyrmakda Ahal welaýatynyň agzybir halkyna täze zähmet badalgasyny beren bu günki dabarada sungat ussatlarynyň joşgunly çykyşlarynyň hoş owazam gojaman Köpetdagyň belent gerişlerine ýaň saldy. Belent heňlerde ýerine ýetirilen aýdymdyr sazlarda hem-de tanslarda täze taryhy döwrümizde gazanylýan ösüşli menziller, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň uzak geljegi nazarlaýan dünýä nusgalyk beýik işleri, gül Diýaryň mukaddes Garaşsyzlygy we dünýäde üç gezek ykrar edilen hemişelik Bitaraplygy, ynsan bagtynyň mizemezligi giňden wasp edildi. Dutarçylar toparynyň ýerine ýetiren milli aýdym-sazlaram dabara gatnaşan ildeşlerimiziň milli buýsanjyny has-da belende göterdi. Soňra bu ýerde täze awtoulaglary sowgat edendigi üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyza hemem Gahryman Hajy Arkadagymyza alkyş sözlerini aýdylyp, janlarynyň hemişe sag, ömürleriniň uzak bolmagy, alyp barýan işleriniň rowaçlyklara beslenmegi dileg edildi. Bismillahirrahmanirrahim. We kur Robbi enzilni munzilen mübareken ente haýrul munzilin. Eý Allahym! Özüniň durmuşda toplan baý tejribesi bilen ähli halkymyza ýaşululyk hem-de halypalyk edip duran türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Hajy Arkadagymyzyň başyny başlap beren döwletli işlerini üstünlikli dowam etdirýän. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň janlaryny sag, başlaryny dik, mertebelerini belent eýläp, görüner-görünmez beladan-beterden, howpdan-hatardan öz penaňda aman saklap, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan tutumly işlerini hemişe rowaç eýle. Eý Allahym! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň bu mübärek sähetli gününde Milli Liderimiz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň öňüsyrasynda Ahal welaýat häkimimize hem-de ähli etrap häkimlerimize beren döwrebap iň täze ýokary hilli awtoulag sowgaty gutly mübärek bolsun, haýyrly düşümli bolsun! Eý Allahym! Türkmen halkynyň Milli Lideri, Gahryman Hajy Arkadagymyzyň başyny başlap beren giň möçberli özgertmelerini üstünlikli dowam etdirýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň halkymyzy bagtyýar, eşretli durmuşda ýaşatmak ugrunda alyp barýan beýik tutumlaryny hemişe rowaç eýle. Robbi ýessir we la tuassir, Robbi temmim bil haýr, Amin, ýa Rabbel Alemin. Allahu. Soňra bu günki täze gowşurylan awtoulaglar döwrebap köçeleriň ugry bilen ýola düşdüler. Welaýatyň ýaşaýjylary şular ýaly döredilýän şertdir mümkinçilikler üçin hormatly Prezidentimize hemem Gahryman Arkadagymyza alkyş sözlerini aýtdylar. Eziz Diýarymyzda uly dabara bilen bellenip geçilýän mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk şanly toýunyň öňüsyrasynda paýtagtymyz Aşgabat şäherinde türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň baştutanlygynda ýokary derejede geçirilen Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň nobatdaky mejlisinde kabul edilen Kararlardyr çözgütlerden ruhlanýan Balkan welaýatynyň ýaşaýjylary Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramçylygyna mynasyp zähmet sowgatly geldiler. Şanly baýramçylygymyzyň bosagasynda Balkan welaýatynyň welaýat we etrap häkimlikleri üçin hormatly Prezidentimiziň adyndan awtoulaglaryň gelip gowuşmagy toý dabaralaryň şatlyk-şowhunyny has-da artdyrdy. Şanly waka mynasybetli welaýat merkezindäki Türkmeniň ak öýi binasynyň ýanynda geçirilen dabaralar oňa gatnaşanlarda ýatdan çykmajak duýgulary döretdi. Dabara welaýat, etrap, şäher häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, Mejlisiň deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, il sylagly ýaşulular, mährem eneler gatnaşdylar. Bu ýerde täze awtoulaglar türkmen halkynyň milli däplerine laýyklykda ak un sepilip, ýüzärlik tütedilip, aýdym-sazyň belent owazy bilen garşy alyndy. Täze awtoulaglaryň gelip gowuşmagy welaýatda alnyp barylýan işlere özboluşly ýardam eder. Öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin munuň özi örän zerurdyr. Bu ýerde welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň ruhubelent çykyşlary ýaýbaňlandyryldy. Welaýatyň medeniýet we sungat ussatlarynyň aýdym-sazly çykyşlarynda Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň amala aşyrýan beýik işleriniň, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk, hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk baýramçylyklarynyň waspy belentden beýan edildi. Dabara gatnaşanlar täze awtoulaglary sowgat edendikleri üçin hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyza hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza tüýs ýürekden hoşallyk sözlerini aýdyp, ýagşy dileg etdiler. Eý Allahym! Ýaşululykda we halypalykda bütin halkymyza görelde nusga bolup duran, taryhy işleri durmuşa geçirip, il-günümiziň alkyşyna mynasyp bolan gahrymany türkmen halkynyň Milli Lideri, hormatly il ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de peder ýoluny mynasyp dowam etdirip, halkymyzy bagtyýarlygyň täze belentliklerine ynamly alyp barýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, mertebeleri belent bolup, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri hemişe rowaç alsyn! Eý, Allahym! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň bosagasynda hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň bereketli Balkan welaýatyna Şa serpaý sowgadyny peşgeş beren täze ýeňil awtoulaglary haýyrly, gutly, mübärek bolsun! Şunuň ýaly il-ýurt bähbitli işleriň höwri köp bolsun! Eý Allahym! Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda her bir türkmen raýatynyň ýolunyň aýdyň, geljeginiň bagtly, maksatlarynyň myrat bolup, topragyna, döwletine, milletine, dinine we diline baky öçmejek söýgini özüň miýesser eýle. Garaşsyz, baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň dowamat dowam bolsun! Eý Allahym! Ilimiz asuda, ýurdumyz parahat, halkymyz agzybir, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz yrsgal döwletli bolup, Gahryman Hajy Arkadagymyzyň. hem-de Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň belent başlary aman bolsun! Ämin! Ýa Rabbel Alemin! Soňra täze awtoulaglar welaýat merkezindäki görkana binalaryň öňlerinden geçip öz bellenilen ýerlerine tarap ýola düşdüler. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň sahawatyny bolluk bilen eçilýän güýz paslynda uly dabara bilen bellenilýän Garaşsyzlyk baýramynyň şatlykly günlerinde Balkan welaýatynyň bagtyýar ýaşaýjylary Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş aýdýarlar. Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň on dokuzynjy sentýabrynda bolan mejlisinde kabul edilen çözgütler güneşli Diýarymyzda şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň dabaralaryna aýratyn ýokary ruhubelentlik paýlady. Ýurdumyzyň ähli künjeklerinde bolşy ýaly, Daşoguz welaýatynda-da şanly seneler mynasybetli geçirilen çäreler adamlaryň göwünlerine galkynyş paýlaýar. Munuň şeýledigine şu günler Daşoguz welaýatynda geçirilýän dabaralar hem doly şaýatlyk edýär. Welaýatyň düzümleri üçin hormatly Prezidentimiziň toý sowgatlary bolan täze gulluk awtoulaglarynyň gelip gowuşmagy hakykatdan-da toý dabaralarynyň şatlyk-buýsanjyny has artdyrdy. Şu mynasybetli Daşoguz şäherindäki Türkmeniň ak öýi binasynyň ýanynda geçirilen dabaralar oňa gatnaşýanlarda ýatdan çykmajak duýgulary döretdi. Dabara welaýat, etrap, şäher häkimlikleriniň jogapkär işgärleri, Mejlisiň welaýatda işleýän deputatlary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, il sylagly ýaşulular, mährem eneler we beýlekiler gatnaşdylar. Bu ýerde täze ulaglar gadymy halkymyzyň milli däplerine laýyklykda ak un sepilip, üzärlik tutudylyp, belent owazly medeni çykyşlaryň ýerine ýetirilmeginde garşy alyndy. Welaýatyň ykdysadyýetinde gazanylýan görkezijiler milli maksatnamalara laýyklykda barha ýokarlanýar. Bu bolsa welaýatyň ilatynyň ýurdumyzda amala aşyrylýan özgertmeleri doly goldaýandygyny aňladýar. Täze gulluk awtoulaglarynyň gelip gowuşmagy welaýatda alnyp barylýan işlere özboluşly ýardam eder. Öňde durýan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegi üçin munuň özi örän zerurdyr. Şonuň üçin-de, dabaralar aýratyn ýokary ruhubelentlige beslendi. Bu ýerde welaýatyň medeniýet we sungat işgärleriniň ruhubelent çykyşlaryna giň orun berildi. Çykyşlarda Gahryman Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň güneşli Diýarymyzda amala aşyrýan beýik işleriniň, şanly Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň, Berkarar döwletimiziň, il agzybirligimiziň, ýurt asudalygymyzyň waspy belentden ýetirildi. Medeni çykyşlar täzeçillik hem-de täsirligi bilen tapawutlandy. Bu ýerde täze awtoulaglary sowgat eden Gahryman Hajy Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň il-ýurt bähbitli işleriniň rowaçlyklara beslenmegi dileg edildi. A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzelen mubareke we ente haýrul munzilin. Eý Allahym! Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwrüniň, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bu mübärek sähetli günde, şanly Garaşsyzlygyň 34 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda döwletimiň durmuş-ykdysady syýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri bolan ulag hyzmatlarynyň görnüşlerini ýokarlandyrmakda ähli mümkinçilikleri döredýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň baştutanlygynda hem-de Gahryman Hajy Arkadagymyzyň tagallasy bilen Daşoguz welaýatymyzyň zähmetsöýer agzybir işgärleriň öndürijilikli, bökdençsiz işlemegi üçin ynsan ruhuny göterýän toý sowgady bolan häzirki zaman ýokary halkara ölçeglere ösen talaplara laýyk gelýän täze döwrebap Gelip gowşan awtoulaglary gutly mübärek bolup, ýollary ak, Allatagala ýar bolup, üstünlik hemra bolup, dowameti dowam bolsun! Eý Allahym! Halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmaga, abadan durmuşyny üpjün etmekde, döwrebap ulag ulgamynyň kemala gelmeginde dürli şertleri, mümkinçilikleri döredýän hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri, hormatly il ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, ýurdy abat, halky parahat bolup, ýagty geljege öňe alyp barýan tutumly işlerinde üstünlik, abraý, egsilmejek güýç-kuwwat nesip eýläp, halkymyzy agzybir, asuda, bolelin, bagtyýar durmuşda ýaşamagyny dowamat-dowam eýle. Ämin ýa Rabbel Älemin. Soňra täze ulaglar Şabadyň boýnundaky şäheriň nurana ýollary bilen şäherde täze gurlan görkana binalaryň öňlerinden geçip, öz bellenen ýerlerine tarap ýola düşdüler. Hormatly Prezidentimiziň bu sowgatlary welaýatda amala aşyrylýan giň möçberli özgertmeleriň üstünliklere beslenmegine ýardam eder. Ýurdumyzyň Lebap welaýatynyň bagtyýar ilaty milli senenamada giňden bellenýän naýbaşy sene, mukaddes Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk baýramynyň barha golaýlaşýan häzirki günlerinde bir-birine ulaşýan şanly wakalaryň şaýady boldular. Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň Lebap welaýatynyň hem-de onuň etraplarynyň häkimliklerine sowgat beren täze awtoulaglaryň dabaraly ýagdaýda kabul ediş çäresem raýatlarymyzyň toý şatlygyny goşalandyrýan ajaýyp pursatlaryň birine öwrüldi. Garaşsyzlyk ýyllarynda bina edilen bir-birinden owadan Gündogaryň binagärlik gurluşygynyň aýratynlyklaryny özünde jemleýän döwrebap binalaryň deňinden geçip barýan täze awtoulaglaryň kerweni bagtyýarlyk şuglasyny saçýan eşretli zamanamyza buýsanjyňy artdyryp, ajaýyp sazlaşygy emele getirýär. Şanly waka mynasybetli welaýat merkezi Türkmenabat şäherindäki Türkmeniň ak öýi binasynyň öňünde guralan aýdym-sazly dabara ýatda galyjy, täsirli pursatlary özünde jemläp, ýokary ruhubelentlige beslendi. Dabara ýaşuly nesil, welaýat, etrap we şäher häkimlikleri, edara-kärhanalaryň ýolbaşçylary, jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, medeniýet, bilim, saglygy goraýyş ulgamlarynyň işgärleri hem-de sowgat berlen täze awtoulaglaryň sürüjileri gatnaşdy. Täze awtoulaglar hatara düzülip, baýramçylyk meýdançasynyň gözelligine gözellik goşýar. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda baýramçylyk çäreleriniň biri-birine ulaşýan nurana günlerinde Lebap welaýatyna hormatly Prezidentimiziň adyndan ýeňil awtoulaglar sowgat berildi. Ak zat alnyňa ýagşy diýlip, täze awtoulaglara ak un sepilip, alaja baglar dakylyp, asyly däbe görä garşy alyndy. Dabaranyň myhmanlary ýaşuly nesliň gatnaşmagynda awtoulaglary ýakyndan synlamaga, olarda döredilen amatlyklar bilen tanyşmaga mümkinçilik aldylar. Bu ajaýyp pursatlarda welaýatyň medeniýet-sungat ussatlarynyň ýerine ýetirmeginde göwünleri göteriji şirin owazly aýdymlara, joşgunly tanslara, täsirli çykyşlara uly orun berildi. Alyslara ýaň salýan aýdym-sazlarda Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwri, şanly Garaşsyzlygymyzyň geçen ýyllarynda Watanymyzdaky giň gerimli ösüşler, durmuşa geçirilen şanly özgertmeler, abadan hem eşretli zamanamyz, bagtyýar durmuşymyz, türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň rowaç işleri sazlaşykly beýanyny tapdy. Bu ýerde täze awtoulaglaryň uzak ýyllaryň dowamynda hyzmat etmegi arzuwlanyp, iň ýagşy arzuw-dilegler edildi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilen mubareke we ente haýrul munzilin. Eziz Allahym, gysga wagtda asyrlara barar ýatdan çykmajak ägirt uly işleri amala aşyryp, il-günümiziň alkyşyna mynasyp bolan türkmen halkynyň Milli Lideri, hormatly il ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de her bir raýatlarymyzyň parahat, asuda, agzybir, sagdyn, ruhubelent durmuşda ýaşamaklaryny üpjün edip, ýurdumyzyň gülläp ösmegi ugrunda belent döwletli işleri amala aşyrýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ömürleri uzak, il-ýurt, umumadamzat bähbitli alyp barýan tutumly işleri elmydama rowaç alsyn! Eziz Allahym, Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynda Diýarymyzda uly buýsanç bilen toýlanýan baş baýramymyz, Garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk hem-de hemişelik Bitaraplygymyzyň 30 ýyllyk baýramynyň öňüsyrasynda türkmen halkynyň Milli Lideri hem-de hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň sowgat beren täze awtoulaglary at arkasy gutly mübärek bolup, Dawut pygamber howandar bolsun! Goý, hemişe sowgat berlen bu täze ulaglarymyz il-ýurt bähbitli işlerde we toýly günlerde ulanmaklygy Allatagalaň özi nesip eýläp, ähli türkmen halkymyza yrsgal döwlet getirsin! Eziz Allahym, türkmen halkynyň Milli Lideri, il sylagly ýaşulymyz Gahryman Hajy Arkadagymyzyň hem-de peder ýoluny mynasyp dowam etdirip, halkymyzy bagtyýarlygyň belent üstünlikleri alyp barýan hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Hajy Serdarymyzyň belent başlary aman bolup, il-ýurt bähbitli işleri rowaç alyp, hemişe ilimiz asuda, ýurdumyz parahat bolup, saçaklarymyz yrsgally hem-de döwletli bolsun! Ämin! Ýa Rabbil Alemin! Allah! Dabara gatnaşyjylar bagtyýar zamanamyzyň sakasynda duran Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza tüýs ýüreklerinden çykýan alkyşlaryny, çuňňur hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ýurdumyzyň röwşen geljeginiň, halkymyzyň bagtyýar ertirleriniň hatyrasyna türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň belent başlarynyň aman, janlarynyň sag bolmagy, alyp barýan il-ýurt bähbitli, umumadamzat ähmiýetli işleriniň rowaç almagy arzuw edildi. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyş döwründe döwletimiziň Garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk baýramynyň şanly dabaralara beslenýän günlerinde daşary döwletleriň dünýä belli kompaniýalarynyň önümi bolan täze awtoulaglaryň Mary welaýatynda-da Halkara parahatçylyk we ynaşmak ýylynda gelip gowuşmagy Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň welaýat, şäher, etrap häkimlikleriniň işgärlerine, welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylaryna toý sowgady boldy. Täze ýeňil awtoulaglaryň gelip gowuşmagy türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli dowam etdirýän Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejelerini ýokarlandyrmakda, awtoulag hyzmatlaryny kämilleşdirmekde amala aşyrýan il-ýurt bähbitli işleriniň aýdyň netijeleridir. Hormatly Prezidentimiziň sowgat beren bu täze ýeňil awtoulaglary Mary şäheriniň görkana köçelerinde täze gurlan döwrebap binalarynyň öňünden geçip, şäheriň gözel keşbi bilen bir bitewi sazlaşygy emele getirdi. Soňra täze awtoulaglar Mary-Aşgabat awtomobil ýolunyň ugrundaky Türkmeniň ak öýi binasynyň öňünde uly dabara bilen garşylandy. Toýlary toýlara, baýramlary baýramlara ulaşýan Diýarymyzyň tutumly toý dabaralaryna utgaşýan pursatlaryna gelip gowşan täze ýeňil awtoulaglary türkmeniň milli däp-dessurlaryna laýyklykda mähirli garşylandy. Ata-babalarymyzdan gelýän asylly däbe eýerip, täze awtoulaglary gutlamak dabarasy milliligimizi dabaralandyrýan Türkmeniň ak öýi binasynyň öňünde şatlyk-şowhuna beslendi. Welaýatyň aýdym-saz, tans hem-de döredijilik toparlarynyň ýerine ýetiren çykyşlary bilen milli ýörelgelerimiz hem giňden ýaýbaňlandyryldy. Welaýatyň medeniýet we sungat ussatlarynyň ýerine ýetiren aýdymlaryna Gahryman Arkadagymyzyň hemem Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň durmuşa geçirýän beýik işleriniň, asuda hem abadan durmuşymyzyň, baýramlarymyzyň naýbaşysy Garaşsyzlygyň waspy belentden ýetirildi. Welaýatyň il sylagly ýaşululary dabara aýratyn öwüşgin goşan bu täze awtoulaglary sowgat beren hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň hem-de türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň rowaç işleriniň üstünliklere beslenmegini dileg etdiler. Bismillahirrahmanirrahim. Eý Allam! Özüniň durmuşda ýygnan baý tejribesi bilen bütin türkmen halkymyza ýaşululyk edip, geljegi nazarlap duran taryhy maslahatlary geçirýän türkmen halkynyň Milli Lideri, Türkmenistanyň Gahrymany, hormatly il ýaşulymyz, hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Milli Liderimiziň beýik başlangyçlaryny mynasyp şekilde dowam etdirip, halkymyzyň ýaşaýyş-durmuş derejesini has-da ösdürmekde beýik tutumlary durmuşa geçirýän Garaşsyz hem-de baky Bitarap Türkmenistan döwletimiziň belent mertebeli Prezidenti, Türkmenistanyň Gahrymany, hormatly Arkadagly Hajy Serdarymyzyň janlaryny sag, başlaryny dik, mertebelerini belent eýläp, Görner-görünmez bela-beterlerden, howp-hatarlardan aman saklap, il-ýurt bähbitli, döwlet ähmiýetli alyp barýan işlerini hemişe rowaç eýle. Eý, Allam! Berkarar döwletimiziň täze eýýamynyň Galkynyşy döwrüniň, Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň bu mübärek sähetli gününde mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk toýunyň bosagasynda hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Hajy Serdarymyzyň Mary welaýatymyza sowgat beren täze, döwrebap, ýokary hilli awtoulaglary gutly mübärek bolsun! Halkymyza hyzmat etjek bu awtoulaglar il-günümiziň haýryna ýarap, hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Hajy Serdarymyzyň saýasynda şular ýaly döwletli tutumlaryň dowamaty dowam bolsun! Ilimiz asuda, ýurdumyz parahat, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz yrsgally-döwletli bolsun! Eý, Allam! Ýetip gelýän mukaddes Garaşsyzlygymyzyň şanly 34 ýyllyk baýramy bütin halkymyza gutly mübärek bolsun! Geljekki ýyllarda-da hormatly Hajy Arkadagymyzyň hem-de Arkadagly Hajy Serdarymyzyň saýasynda bütin türkmen halkymyza şular ýaly ýurdumyzyň asudalygynda, halkymyzyň agzybirliginde toýlamaklygy Allatagalanyň özi miýesser eýlesin! Rabbi enzilni munzelen mubareken we ente haýrul munzilin. Amin ýa Rabbel Alemin. Ähli amatlyklary bolan bu täze awtoulaglar welaýatyň bagtyýar ýaşaýjylarynyň buýsançly başlaryny belende göterdi. Daşary döwletlerde öndürilen ýörite kysymly täze awtoulaglar welaýat, etrap, şäher häkimlikleriniň işgärlerine, ähli pudaklarda alnyp barylýan işleri ýokary depginde we sazlaşykly guramaga uly ýardam berer. Halkara parahatçylyk we ynanyşmak ýylynyň her bir gününi zähmet üstünliklerine besleýän Mary welaýatynyň bagtyýar raýatlary we häkimlikleriň işgärleri täze taryhy eýýamda halkymyzyň hal-ýagdaýyny ýokarlandyrmakda, edara-kärhanalaryň tehniki binýadyny pugtalandyrmakda alyp barýan döwlet bähbitli işleri üçin Gahryman Arkadagymyza hem-de Arkadagly Gahryman Serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Hormatly ildeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepdäniň dowamynda garaşylýan howa barada ýurdumyzyň Gidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dykgatyňyza ýetirýäs. Salam alik eziz ildeşler! Hormatly ildeşler! Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ýalyrak döwri sentýabr aýynyň 22-sine tamamlanýar we sentýabr aýynyň 23-ünden mizan döwri başlanýar. Mähriban adamlar, geliň indi bolsa sentýabr aýynyň 22-sinden sentýabr aýynyň 28-ine çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolalyň. Ýagny geljek hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň çägine günbatardan salkyn we çygly howa akymyň aralaşmagy netijesinde Diýarymyzyň Balkan, Ahal we Daşoguz welaýatlarynda ýagşyň ýagmagyna, şeýle-de howanyň gijeki temperaturalarynyň hepdäniň birinji ýarymynda az-kem peselmegine garaşylýar. Has takygy. Ýurdumyzyň Balkan welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ýagyş ýagar. Demirgazyk-günortadan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on iki, on ýedi metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on bir, on alty gradusdan 22 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 27, 32 gradus, welaýatyň kenarýaka etraplarynda 21, 26 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Ahal welaýatynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, ýagyş ýagar. Demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän tizligi sekuntda sekiz, on üçden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on iki, on ýedi gradusdan 21 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 22, 27 gradusdan 33 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Mary welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda ýedi, on ikiden on, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on bir, on alty gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 22, 27 gradusdan 32 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyzyň Lebap welaýatynda az-kem bulutly, hepdäniň ortasynda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda sekiz, on üçden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on, on bäş gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 21, 26 gradusdan 32 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyz Daşoguz welaýatynda üýtgäp duran bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar. Demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda ýedi, on ikiden on bir, on alty metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine sekiz, on üç gradusdan on ýedi gradusa çenli maýyl, gündizlerine 20, 25 gradusdan 30 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagt Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa bolup, az-kem ýagyş ýagar, demirgazyk-günbatardan gündogara ugruny üýtgedýän, tizligi sekuntda on, on ikiden on üç, on bäş metre ýetýän şemalyň öwüsmegine hem-de howanyň temperaturasynyň gijelerine on üç, on bäş gradusdan 20 gradusa çenli maýyl, gündizlerine 23, 25 gradusdan 31 gradusa çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Hormatly ildeşler! Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 22 ikisinde magnit hadysasynyň gowşak ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz sentýabr aýynyň 22 ikisinden sentýabr aýynyň 28-ine çenli hepdäniň dowamynda ýurdumyzyň welaýatlarynda hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş bolduňyz. Eziz watandaşlar! Güýz paslynda howanyň üýtgäp durýandygyny nazara alyp, paslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arassaçylyk düzgünlerini berjaý etmegiňizi maslahat berýäs. Bular berjaý edilse, ýylyň islendik paslynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunuň bilen Watan habarlary gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe ata Watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleň özeninde bolsa halkyň bähbidi bar, çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag boluň, eziz ildeşler! Biz geçmişimizi örän gowy bilýäs. Iň esasam, ata-babalarymyzdan galan iň möhüm şöhratly taryhy hakydamyzda ýaşadýas. Olar halkymyzyň halk aýtgylary, rowaýatlary, dessanlary arkaly ýaş nesillere geçirilýär. Halk paýhasy, aýdyjy bagşylaň, il içindäki aýry-aýry zehinli adamlaň döredijiliginde ýaşaýar. Türkmenistanyň Gahrymany Gurbanguly Berdimuhamedow. Halk hakydasynda irki döwürlerden bäri saklanyp gelen It üýrer, kerwen geçer diýilýän nakylyň mazmuny barada Bu nakylyň manysy, irki döwürlerde şäherleň arasynda gatnan kerwenleň ýanynda goragçy höküminde alnyp gidilen itler bilen bagly dörän bolmagy mümkin ahyry. Kerwenler obalaň deňinden geçende, obaň itleri üýrüp ilata kerweniň geçip barýanyny duýdurypdyr. Şo bir wagtda kerweniň ýanyndaky sakçy itlerem olara jogap edip üýrüpdirler. Kerwen obaň deňinden geçende bolsa, itler üýrmesini ýuwaş-ýuwaşdan peseldip kesipdirler. Häzirki wagtda bu jümläň göçme manyda, ýagny Kim näme diýse diýibersin, sen öz işiňe gümra boluber diýen manyda ulanylýandygyna duş gelinýär. Kerwenli söwdaň nähili amala aşyrylandygy hakynda häzirki zaman taryhçylarynyň işlerinde anyk beýan edilipdir. Kerwenler uzak ýola, argyşa gitmek üçin örän köp wagtlap hemem ykjam taýýarlyk görüpdirler. Argyşa ugraljakdygy barada ilki bilen töwerege habar ýetiripdirler. Ýola gitjekleri jemläp, gerekli azygyň, harçlanjak suwuň gamyny iýipdirler. Soňra bolsa öň ýoly gören, tejribeli birini kerwenbaşy belläpdirler. Sähetli güni saýlabam ýola ugrapdyrlar. Kerwenler ýaraglanan atlylaň goragynda ýola düşüp, o diýen äwmän birnäçe aýlap ýol ýöräpdirler. Hywa, Buhara, Hyrada, Maşada, Yspyhana, Töwrize, Astrabada we beýleki şäherlere barypdyrlar. Türkmenler bu şäherleň arasynda guralýan söwda işlerine juda işjeň gatnaşypdyrlar. Bir gezek Nejmeddin Kubranyň şägirtleriniň biri kerwene daklyşyp, hezreti piriň tabşyrygy bilen ýola, sapara çykypdyr. Golaý-goltumda oba-gara bolmansoň, kerwendäkiler şo ýerde düşlemegi müwessa bilipdirler. Howaň çigrekligi bulary az-kem aljyradypdyr. Bollugyndan nahar-şor edinipdirler. Kerwendäkiler az-kem zeýrenip başlapdyr. Hernä sag-aman menzilimize bir aşsak. Ýogsam bu sowuk allajy ýaly gagşadyp goýanok. Irgözinden ýola düşen bolsak, belki-de bu çola ýerde düşlemezdik diýşipdirler. Emma alymyň şägirdi Perwerdigäre senalar aýdyp, şükür edip oturan eken. Biz-ä şeýle şükür eder ýaly ýagdaý göremzok. Gijäň tümlügi, gyşyň aňzagy, daşymyzda köwejekläp ýören aç möjekler. Ýeri, şükür eder ýaly näme bar diýşip, argyşçylaryň käbiri geňirgenipdir. Şonda şägirt şeýle jogap beripdir. Bu näme diýdigi boldy-aý? Bu şükür edýärmi? Ýaradan näme görkezýän bolsa, bizi synamak ýa-da taplamak üçin görkezýär. Hikmetsiz çöp başy gymyldamaz. Biz şu mahal nähili ýagdaý bilen gurşalan bolsak, bu biziň üçin iň haýyrly ýagdaýdyr. Şükür edýänlere mundanam gowusy garaşýandyr. Biribaryň hemaýaty biziň oňa garaşan wagtymyz däl-de, tüýs bize gerek wagty, aýny wagtynda gelýändir. Bah! Bu ýaş ýigid-ä bizi gürlemez ýaly etdi. Beýle ýaş başda-da beýle dana pikir bolar oguşýar-ow. Bu ýagşy ýigidiň danalygynyň öz hikmeti bar. Ol Nejmeddin Kubranyň öz ýetişdiren şägirdi. Beh! Ha? Beh! Hany oglanlar baş çekiň hany, näme bar o ýerde? Diýenini ýatdan çykarmalyň. Şükür edeliň! Bi aslynda bolupmy, bolmanmy, belli däl. Gadym zamanlar. bir kerwenbaşy ýaşapdyr. Ol dünýäň ýurtlaryna kerwen bilen haryt alyp gider eken. Ol köp ýerlerde bolupdyr. Dünýäň köp täsinliklerini görüpdir. Aradan köp aýlardyr ýyllar tirkeşip geçýär. Ol adam gartaşýar. Soň öňküler ýaly uzak ýola islän wagty gitmäge-de ýaramaýar. Gün geçdigiçe garrap, tapdan düşýär. Goja kerwenbaşy şonda-da eli boş, öýde işsiz oturasy gelmän öz eli bilen ýasan dürli oýunjaklaryny, düýeleň, adamlaň şekillerini bazara çykaryp, satyp başlaýar. Oň söwda edýän ýeriniň adamsyz wagty bolmaýar. Muň sebäbi, kerwenbaşyň satýan harytlarynyň hyrydarynyň şeýle köplügidir öýdäýmäň. Ýok, bazara gelen uly-kiçini esasy özüne çekýän zat, goja kerwenbaşyň gyzykly ömründe gören geň-enaýy ýurtlary başyndan geçiren Täsin wakalar hakda berýän gürrüňleri, ol günde öz ýaşlyk döwründe argyşa giden ýurtlary, ýolda duş gelen adamlary, olaň ykballary hakda şeýle bir süýji hekaýatlar aýdyp berýär welin, adamlar diňläp ganyp bilenoklar. Ine-de biziň dana kerwenbaşymyz. Oň geň-enaýy hekaýatlaryna suwsan mähelle Bu gün ýene gojaň bir gyzykly wakany gürrüň bererine garaşyp otyr. Ol bu gün nämeden söz açarka? Kerwenbaşy aga! Siz şunça ýyllap kerweniň başynda bolup, ýeriň o çüňkünden bu çüňküne syýahat edipsiňiz. Geçen şunça ýoluňyzda her hili täsin zatlar görensiňiz-dä? Hawa. Bize-de şo barada aýdyp beräýiň. Bu çalbaş ýyllaram gördi, ýollaram. Ýöne men size bir gudratly güýç hakynda hekaýat aýdyp bereýin. O ne güýç? O gudrata näme diýerler? O gudratly güýjemi? O gudratly güýje söýgi diýerler. Bir wagtlar, heniz ýaş ýigitkäm, men häli-şindi kerwenlere baş bolup, olary uzak ýola, argyşa äkiderdim. Bir gezegem biziň kerwenimiz bir kerwensaraýda düşlän wagty, ykbal meni bir ýaş ýigide duşurdy. Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Salawmaleýkim. Waleýkim essalam. Men tatar iline barýan. Şu tarapa ýöräber. Şu duranlardan soraşdyryber. Ahyr ugurdaşyňy taparsyň. Bolýa. Essalawmaleýkim. Saglykmy? Tatar iline gideňzokmy? Ugur-a Samarkandadyr. Sen gaýra garşy ýöräber. Olardan soraýynmy? Hawa, ýöräber. Bolýa. Ýör. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Salowmaleýkim. Saglykmy? Ugur nirä inim? Men tatar iline barýan kerwen gözleýän. Aý ýok, men Gürgenjiň üsti bilen Horezme barýan. Seni şo ýere çenli alyp gideýin. Sen bu ýere nädip düşüp ýörsüň? Men bir sebäp bilen Bagdada düşdüm. Indem öz ilime barýan. Adym Tahyr. Tüweleme, Tahyr diýsen onda. Siz bilen gidäýin. Seň özüň tatar ilindenmi? Hawa. Hä, öz ýurduňdan-a gaty daşlaşypsyň sen. Hawa, ýol uzak. Men size ýolda gürrüň beräýin. Başymdan geçen ähli wakalary. Hä, bolýa, bolýa, bolýa. Onda näme, dynç alan bolsaňyz ýola şaýlanybermeli. Hawa, Onda näme? ýöräbersegem bolýa. Häzir şu kepderimi uçuraýlyň. Kepderini? Hawa, men şu kapasada kepderilerimi saklaýan. Gerek wagty Hatly kagyza daňyp uçurýan welin, barmaly ýerine uçup barýa. Bu kepderini. Ine, aýagyndaky hata seret. Häzir bu kepderini uçuraly. Galanynam gürleşibereris. Ine görýäňmi? Şeýdip habarlaşybermeli. Uçuryň, uçuryň. Ine. Barmaly ýerine barar. Öýdäkilere ýola düşenimizi habar bereris. Tahyr, taýýar bolsaň, Häzir. Ýola düşübermeli. Çök. Ha, janawer, çök. Dur indi. Tur janawar. Berekella Tahyr jan. Hemmäňiz taýarmy adamlar? Ugrabereliň onda. Çüw. Hany Tahyr jan, ýol kes bakaly. Ýol kes? Hawa. O näme diýildigi? Sen bu sözleri öň eşitmänmidiň? Diňle onda. Uzak ýola düşende adamlar ýol kes diýseler, gürrüňe başla diýdikleri, gyzykly gürrüň bilen ýol kesilip, gysgalan ýaly bolýar. Barmaly ýeriňe nädip ýeteniňem bilmän galýaň. Hä, şeý diýsene. Hawa, menem şoň üçin aýdýan. Hany bir ýola düşsek gürrüň berjek diýipdiň. Ine, ýola-da düşdük. Hany sen gürrüň ber indi, nädip bu ýerlere düşdüň? Meň kakama Bahyr diýerler. O tatar ýurdunyň şasy Baba hanyň weziridi. Olaňkisem perzendi bolman kösenýän ekenler. Ine onsoň günleriň biri meň kakam bir düýş görüpdir. Düýşünde özüniňem Baba han şaňam çagasy bolýamyş. Kakam bu düýşüni patyşa gürrüň beripdir. Onsoň olar biriniň ogly, biriniň gyzy bolsa guda bolarys diýip äht edipdirler. Beh. Soňam men bolupdyryn. Babahan şaňam gyzy bolupdyr. Beh, beý diýsene. Bagty gelen ýigit ekeniň-ow sen. Soň maňa Tahyr şaň gyzyna-da Zöhre diýip at goýupdyrlar. Zöhre Tahyr diýsene. Aý, şeý diýseňem bolýa. Aý. Bolubilýä, bolubilýä. Çagakam kakam aradan çykdy. Baba hanam entek men dünýä inmänkäm, öz eden ähtine ökünip ýören eken. Kakam aradan çykansoň, Baba han ähtinden dändi. Gaty gyzykly Biz gürrüň Zöhre bilen eken-aý. bile ulaldyk. Beh. Bir molla okuwa gatnady. Soňam Baba han şa Zöhrä meň bilen görüşmegi gadagan etdi. Bizem gizlin duşup başladyk. Gülkamar. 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 Tahyr. Gülkamar jan, habar bergil bizlere. Heserdeşim Zöhre jany gördüňmi? Gurban olam şähdi-şeker sözlere, köňlüm alan dilrubany gördüňmi? Ýarym gelmez diýip pikir eýleme. Geler Zöhre janyň, gamgyn olmagyl. Toý günleriň ahyrzaman eýleme. Garaş, geler Zöhre janyň, gamgyn olmagyl. Bibim, bu gün seýle ir çykdyňyz. Çarbagyň owadanlygyny. Gyzlar, hol derýa çenli uzap ýatan meýdanlar edil, edil ýaşyl begresini geýen ýaly. Dogry aýdýaň, bibim. Hawa, owadan. Tahyr niredekä? Geldimikä? Ýa bir ýerde garaşyp durmyka? Zöhre gelmejekmikä? Aňyrda bir görünýän ýaly. Gelýä. Zöhräm gelýä. Jilwesi älem narydyr. Eltafy bizden narydyr. Elinde alma narydyr. Gözleri hunhorym geldi. Bibi, sen birini gözleýäň, ýiti birine garaşýaň. Bu Tahyryň owazy ýaly. Tahyr. Aýyň ýarym Zöhre janym. Bu Tahyr. Aýyň ýarym Zöhre janym. Baglarynda täze güller açylmyş. Güller açylmyş ýer Zöhre jan bag seýline gideli. Bilbiller mest olmuş, şebnem saçylmyş, şebnem saçylmyş. Ýer Zöhre jan bag seýline gideli. Aýym, ýarym, Zöhre janym. Aýym, ýarym, Zöhre janym. Syryňy açsaň ýagşy ýamana, Çagyň düşer on sekizmiň jahana. Rakyplar toýsa bizi goýma döwrana. Ýer Zöhre jan bagt eýleýne gideli. Baglarynda täze güller açylmyş, Güller açylmyş, Ýer Zöhre jan bagt eýleýne gideli. Bilbiller mest olmuş, şebnem saçylmyş, Şebnem saçylmyş, Ýer Zöhre jan bag seýline gideli. Aýym, ýarym. Zöhre janym Bagda gülüm men bilbilem. Aýym, ýarym, Zöhre janym, Bagda gülüm, Men bilbiliň. Birini göräýmedik. Dur göräýin-le. Ýör diýýän. Hasan şowladyny güne ýatyp alan däldir, patyşa habar edeýin. Me. Me, al. Şahy älem, arzym bardyr. Aýt arzyňy. Şu gün bagda aýlanyp ýörkäm, Gül bilen Bilbile, Tahyr bilen Zöhrä duşdum. Olar aşyk-magşuk bolup, bagda seýil edip ýören ekenler. Şahy älem, olaň gözelligi meni haýrana goýdy. Menem bu zatlary Babahan şa aýtmasam bolmaz diýdim-de, haýdan-haý siziň ýanyňyza geldim. Şahym, gyzyňyz Zöhre jan Tahyr bilen çarbagda gizlinlikde duşup ýören eken. Bu zatlardan menden başga hiç kimiň habary ýok. Menem ilki size aýdaýyn diýdim. Onsoňam şahelem olar... Sem bol! Baryň, köpeý ogly Tahyry getiriň. Ony sandyk atyň-da, derýa oklaň! Garabatyr. Beh. Bu näme bolduka? Agalar bärde eýgilik üçin-ä däldirler. Aýryl! Aýryl diýýän! Aýryl! Namart! Goýberiň meni! Saňa näme gerek? Saňa Zöhre gerekmi? Men saňa Zöhre. Sen indi Zöhräni görermiň? Saňa hiç wagt Zöhre bolmaz. Men saňa. Äkidiň. Meň çagalykdan mekdepde sapakdaş bolup bile ulalan dostum bardy. Adyna-da Şirlek diýerdiler. Ol şaň ýasawullarynyň meni tutanyny eşiden badyna ejeme habar ýetirmäge ylgap gaýtdy. Ýeňňe! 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 Näme? Näme boldy? Näme diýýäň? Näme diýýäň sen? Derýa oklajak bolýarlar. Nirä? Oklajak bolýarlar? Ýok! Şahym! Ýok, bolup bilmez. Derýa oklamaly. Bolup bilmez. Perman berdi. Ýok! Derýa oklamaly. Perman berdi. Oglum aýryl! Goýberiň meni! Goýberiň diýýän! Tahyry! Derýa! Oglum aýryl! Goýberiň meni! Tahyr! Tahyr! Balam! Ýok! Bu Tahyrmy? Tahyr. Indi näme etsekkä? Gara batyr. Tagapyl et. Zöhräm bilen soňky sapar bir hoşlaşaýyn. Hoşlaş. Tahyr jan. Olar seni näme etjek bolýarlar? Men sensiz nädip ýaşaryn? Sensiz nädip günüm geçer? Tahyr. Tahyr jan. Zöhräm. Indi gaýdyp seni görme barmyka? Zöhräni indi gözüň görmez. Indi men näderin? Olar seni näme etjek bolýarlar? Tahyr jan, bu janym saňa gurbandyr. Kyýamat magşar gopýança, meň köňlüme senden gaýry dost-duşmanyň eli ýetmez. Zöhre jan aglagyl aýralyk güni. Gider boldum Alla ýarym hoş indi. Hazan urup soldy ömrüm gülşeni Gider boldum Alla ýarym hoş indi. Tahyr diýr menden ýüzüň döndürme, Ogul köýen janym ýene ýandyrma, Baglaryma zagu-zagyn gondurma, Gider boldum Alla ýarym hoş indi. Äkidiň! Ýasawulbaşy, rugsat ber, men bu köpe ýoly Tahyry özüm itden çykaraýyn-la. Gurbanyň bolaýyn, eý gözel şahym, gel meniň oglumy azat eýlegil. Ol gün wada kyldym, atar güwähim. Şa, şa meniň oglumy azat eýlegil. Seň ogluň jezasy ölümdir, eý ýasawullar! Tizden-tiz Tahyry derýa oklaň! Äkidiň! Ýok, şahym, şahym. Degmäň Tahyr. Ýok. Adamlar kömek edin. Sandyga salmaň. Ýok, ýok, beýtmäň, aýrylyň. Açyň sandygy, eý, peder! oklaň. Şeýdip men sandygyň içinde derýada ýüzmeli boldum. Näçe gündiz ýüzdüm, näçe gije, barynyň hasabyny ýitirdim. Men nirelerden akyp gitdim, haýsy illeň deňinden geçdim. Sandygyň içinden bu zatlary görüp bolanokdy. Men heý bir wagt bu sandykdan, bu derýadan çykarmykam? Bu günlerem bir wagt geçermikä diýip, oýa batdym. Birdenkä derýaň tolkunlary meň ýatan sandygymy kenara golaýlady ugrady. Kenarda gyrymsy agaçlar biten eken. Sandygam şol agaçlyga özüni urup, şahalara ilişip galyberdi. Daş-töwerekde adam-garaň sesi ýokdy. Derýa bilen aksam, ahyr bir ilatyň üstünden barardym. Meni biri görmese, biri görerdi. Emma bu agaçlaryň arasynda meni kim görüp, kim eşder diýip men gama batdym. Soň bolsa, Müň gaýgy bir iş bitirmez diýip, sandygymyň ýene derýa bilen rowana bolup, bir şähere ýa oba barmagyny dileg edip başladym. Eý, sahyby mahlukat, aldym bir çaý içinde. Bu halyma rehim etgil yşbu mäwa içinde. Bir sandyk içre zyndan, dilim sena içinde. Yşkyň ýüki arkamda, kamatym ýaý içinde. Gör, Tahyr Zöhre diýip, akdy derýa içinde. Meň dilegim kabul boldumy, bolmadymy bilemok. Ýöne bir ýerlerden jübüt kepderi uçup gelip sandygyma gondy. Eý-waý, kepderiler! Kepderiler! Siz bu ýere nädip düşdüňiz? Nirelerden uçup geldiňiz? Sizem Zöhre ikimiz ýaly jübütmi? Bir-birege taýmy? Bizem siz ýaly biri-birimize mynasyp aşyk-magşukdyk. Siz bir biz ýaly birek-birekden aýra düşmäň. Bilemok, kepderileň gudraty bilenmi, ýa pelek dilegime rehim etdimi, sandygym ýene baglaň şahalaryndan sypyp, tolkunlar bilen assa-ýuwaş akyp başlady. Ahyr sandyk meni Bagdat şäherine akdyryp getirdi. Şeýdibem, men Bagdadyň şasynyň gyzy Mahym jana uçradym. Kenizler, meň lybaslammy getiriň, atama-da aýdyň, Mahym derýaň boýuna gitdi diýip. Düýşümde bir bilbil gördüm, Ürküp gelmiş gülzaryndan. Haýsy bagyň bilbilidir, Haýsy bakjanyň naryndan. Ýüzi aý dek şugla salar, Husny pelekden paç alar. Ýaryp, ýarym haçan geler, Barsam derýa kenaryndan. Kenizler, şol akyp gelýän zat sandykmy? Hawa, bärligine gelýär. Öz-ä owadan sandyk eken. Nirelerden akyp gelýärkä? Ýa-da täjirleň biri harytly sandygyny suwa gaçyraýdymyka? Ýasawullara aýdyň, derhal sandygy suwdan çykaryp getirsinler. Sandygy açyň. Düýşümmi, huşummy? Zöhre jan, ýok. Men nirede? Nirä düşdümkäm? Bu perizat kimkä? Köňlünde ahy-zarydyr, Ýüzleri maşryk sarydyr. Bilmenem, kimiň ýarydyr, Habar gelmez dildaryndan. Garaz şeýdip men şähri Bagdada Adyl şaň köşgüne düşdüm. Bäh, ýaş başyňa her hili zulum görüpsiň-dä sen. Hawa. Meň maslahatymy alsaň, sen yzyňa, Bagdada dolansaň gowy bormyka diýýän. Adyl şaň köşgünde görülmedik hezzet gördüm. Şa meni ogly ýaly gördi. Men Bagdatda ýedi ýyl ýaşadym. Ne çemenden öwsüp gelen şemal sen, Haýsy aýdan aýra düşgün helal sen, Ne şekerden damgan aby-zülal sen, Sözle janym, haýsy bagyň güli sen? Bir garybam medetkärim ýok meniň. Kowum-gardaş howandarym ýok meniň. Senden gaýry söwer ýarym ýok meniň, Döwran günüň hijran edip gelemen. Şükür Alla, bu gün ýetdim myrada, Garyp köňlüm bir wysala ýetişdi. Hijran içre helal bolan kamatym Ragna bolup nownahala ýetişdi. Ýüzüm aýa düşdi gözlerim güne, Aýralyk güllerin salmasyn ýene. Dowam çölde gezen teşne leb sona Bu gün murguzarly köle ýetişdi. Mahym diýer, söhbet tutdum ýar bilen, Bilbil hemra boldy lälezar bilen. Nazarym ýok, gardaş howandar bilen, Bu gözlerim ol dildara ýetişdi. Tawus jilwe eýläp guwa gaz bilen, Gumrular dem tartyp hoş owaz bilen. Bilbil nowa düzdi nagma saz bilen, Toty güftar eýläp, bala ýetişdi. Bagryna sanjylmyş bir gülüň hary, Meger senden özge ýary bar ýary. Neçüýn gözlemiş ol maşryk sary, Seniň sary tolgunmamyş roýlary. Ine şo zatlaň baryndan geçip, men Zöhrämiň ýanyna barýan. Meň öz ýurduma gitmegimiňem ýene bir sebäbi bar. Sen Tahyra garaşyp oturma. Ol indi gelmez. Sen Garabatyra barmaly borsuň. Ölsem ýeriňki, ölmesemem Tahyryňky bolaryn. Ony görübiris. Hah. Zöhre gelsin diýip habar ugradypdyr. Aý goýa, nädip? Wahydyň üsti bilen. Bir wagtlar biz Zöhre ikimiz gurjaklaň oýnuna tomaşa etmegi halardyk. Zöhre meň diridigimi, nirelerde mekan tutanymy bilmek üçin kenizlerine şol Wahyt gurjakçyny tapdyrypdyr. Wahyt, Babahan şanyň gyzy Zöhre bibimiň saňa bir ýumşy bar. Bitirip bilermiň? Babahan şaň gyzy Zöhre jan üçin men ömrümi hyzmat edip geçmäge razy. Aýt bibiň ýumşuny. Elimden gelýän iş bolsa janym gaýgyrman. Bibimiň Tahyr diýip bir aşygy bardy. Babahan şa ony ýedi ýyl mundan öň sandyga salyp, derýa oklady. Ýedi ýylyň içinde Tahyry ýatlamadyk güni bolmady. Ýöne ne oň özi geldi, ne-de habary. Ýedi ýyldyr gözi ýolda. Senlik ýumşy, sen git-de obama-oba, şähermi-şäher aýlan-da, Tahyry tap. Ony bärik geler ýaly et. Gülkamar, men Tahyryň gözlegine şu wagt çyk diýseňem taýyn. Ýöne men ony nädip taparkam? Duşaýamda-da, nädip tanarkam? Her oba, her şähere baraňda, adamlaň öňünde gurjaklygyň bilen oýun görkeziber. Oýun? Ýöne. Hawa. Ýöne görkezjek oýnuň öňki oýnuňdan bolmasyn. Gurjaklaň birine Zöhre, birine Tahyr diýip at goý. Baran ýeriňde Zöhre bilen Tahyryň söýgi hekaýatyny gürrüň beriber. Tahyryň özi seň ýanyňa geler. Tahyry tapaňdan soň, oňa şu haty gowşur. Bolýa. Haty okap, ol seň bilen tatar iline gaýdar. Lepbeý Gülkamar. Men onda wagt ýitirmän Tahyryň gözlegine çykaýyn. Sag gidip, aman gel. Nesip bolsa, Tahyr alyp geler. Essalawmaleýkim şahym. Waleýkim essalam Tahyr jan oglum. Al. Şahym. Meniň size bir arzym bar. Aýt arzyňy. Bu gün ýarymdan hat geldi. Indi men baryp Zöhräni görmesem bolmaz. Maňa rugsat beriň. Eger siz rugsat bermeseňiz, meň bärde her günüm ýyla döner. Hak aşyk ýaryndan habar alansoň, aýralykda gezip bilermi? Zöhre janym maňa salam göndermiş. Şahym, maňa rugsat berer günüňdir. Köşgüňde ýyglaýyp bikarar ermiş, Şahym, maňa rugsat berer günüňdir. Bir kasyt getirmiş ýaryň peýamyn. Göz ýaşyndan ýazmyş ýara salamyn. Ýat etmiş sapakdaş okan kelamym. Tahyr diýr, rugsat berer günüňdir. Bizden saňa rugsatdyr. Emma ýedi ýyldan bäri seni söýgüläp, bakyp-bejeren Mahym janyň enesi hanymdanam rugsat al. Onsoňam Tahyr jan köp wagtlap saňa hemra bolan Mahym gyzyň özündenem rugsat algyn. Hanym enem, rugsat beriň. Men öz ilime rowana bolmakçy. Gidermen diýip, bizden rugsat dilär sen. Bil baglaýyp Zöhre gyzyň ýoluna. Bagty gara natuwany neýlär sen. Rehm etmezmiň Mahym janyň halyna. Tahyryma beýle sözler diýmegil. Barsyn, gelsin ol maksatly jaýyna. Köýen men bolaýyn, senem köýmegil. Men bu gün batmyşam gamyň laýyna. Mahym jan, rugsat ber. Zöhreden hat geldi. Men bärde durarym ýok. Men indi öz ilime gideýin. Men gitsem geler men. Gelmersiň. Zöhre jemanymdyr eý, Mahym gyzja. Aglama Mahym jan eý gitsem geler men. Niçik terk eder men eý sen mähribanym. Aglama Mahym jan gitsem geler men. Niçik terk eder men eý sen mähriban Aglama Mahym jan barsam geler men. Niçikdir-eý aýralyk güni, aýralyk güni, Saňa pida kyldym-eý jan dile teni. Razy bol Babahan eý, öldürse meni, öldürse meni, Aglama Mahym jan gitsem geler men. Razy bol Babahan eý, öldürse meni, öldürse meni, Aglama Mahym jan eý gitsem geler men. Biri tawus, biri kölüň sonasy, kölüň sonasy, kölüň sonasy. Ýakdy meni kileý gyzyň anasy. Rugsat bersin mahym eý gyzyň enesi, janym enesi. Aglama mahym jan gitsem gelermen. Rugsat ber mahym jan eý gyzyň enesi, gyzyň enesi. Aglama mahym jan barsam gelermen. Tahyr diýer söýdüm eý iki perini, iki perini. Tatarda Zöhre jany, Bagdatda seni. Özüm tap aglaýyn eý, aglatma meni, aglatma meni. Aglama Mahym jan, barsam gelermeni. Özüm köp aglaýyn eý, aglatma meni, aglatma meni. Aglama Mahym jan, gitsem gelermen. Aglama Mahym jan eý, gitsem gelermen. Rugsat ber Mahym jan, gitsem gelermen. Aglama Mahym jan eý, barsam gelermen. Tahyr jan oglum, gitseň sag-aman bar. Ýoluň ak bolsun oglum. Tahyr, men seni nätsemem saklap bilmen. Gidene ýol gutly bolsun, oturana ýurt. Bar Tahyr, saňa rugsatdyr. Ýoluň ak bolsun, sag-aman bar. Tahyr. Mejnun kimin bolduň däli diwana. Men Leýli men, başym saldym meýdana. Zöhre bilen meşgul bolsaň döwrana. Mahym atly intizaryň unutma. Gider men öz ilime, begler, hanlar hoş gal indi. Baş goýmuşam ýar ýoluna, dostlar, ýarlar, hoş gal indi. Ýedi ýyl bakdyň, bejerdiň, suw ornuna şeker berdiň, çyn mähribanym sen erdiň, hanym enem, hoş gal indi. Yşk ýolunda köpdür ahym, gözlerim iki güwähim. Gadrym bilen gözel şahym, Adyl babam, hoş gal indi. Men gider men Zöhre ýara, Neýläýin boldum biçäre, Gözi ýaş, bagry ýüz para, Mahym gülüm, hoş gal indi. Tahyr diýr dönmenem senden, Senem el göterme menden. Habarym geler 40 günden, Halaýyklar, hoş gal indi. Ýollar, ýollar, uzak ýollar, Meni öz ýaryma ýetir ýollar. Geçdi ençe, ençe ýyllar, Meni Zöhre janyma ýetir ýollar. Ençe ýyl çekdim zarym, Sensizlik aldy janym. Köýsedim, görsedim Jemalyň mährini duýsadym. Köýsedim, görsedim Jemalyň mährini duýsadym. Geçdi ençe, ençe ýyllar, Meni Zöhre janyma ýetir ýollar. Bilmerin men niçikdir seniň halyň Sergezdan men alyslarda ýarym Köýsedim, görsedim Jemalyň mährini duýsadym. Ýollar, ýollar, alys ýollar, Meni öz ýaryma getir ýollar. Ine, Tahyr jan, Tatara gidýän kerwene duşarsyň-da, azaşman, göni gidiber. Ine, bulam saňa menden. Baraňsoň, maňa habar ugratmagy ýatdan çykarmaweri, bolýamy? Al. Men muny nädip äkideýin? Oň nädibi bolmaz. Ine, men saňa şu kapasany berýän. Içinde ýene-de iki sany kepderi bardyr. Nirä ýetseň, başyňa ne iş düşse, ýazaga-da hatam kepderilerinen maňa ugradarsyň. Onsoň guşlar maňa seň habaryňy ýetirer. Hany, sal, içine. Bolýa. A, berekella. Onda näme? Ýoluň ak bolsun, ýoldaşyň hak bolsun. Sag boluň. Bolýa. Sag-aman bar, Tahyr jan. Eýýäm gidäýdilermi? Siziňem ýoluňyz ak bolsun. Barjak ýeriňize sag-aman baryň. Belki, ýene bir gün görüşeris. Be, ine-de men ýeke galdym. Nirä gitmeli? Näme etmeli? Öz ilime nädip ýetmeli? Ýokdan bar eden Alla, saldyň meni bu hala. Bir dilberiň köýüne çekdim pyganu nala. Medet isläp özüňden girmişem men bu ýola, Jepa çekip jan berip ýetsem ol now nahala. Asy ejiz guluň men, ýetir meni wysala. Şeýdip pikir ýöredip Tahyr ýelmaýasyna münüp ýola rowana boldy. Şo barşyna-da depe-düzleri aşyp, garakçylaň üstünden bardy. Olar daş-töweregini görmän, at çapdyryp, owlak gapda oýnaýardylar. Eý Hudaý, bular kimkä? Niräň adamlaryka? Düňle çölde ýolugan adamlar gowy adamlar bolsun-da hernä. Ýelmaýam. Eý, oturan kim-aý? Dostlar, Bagdatdan gelip Tatara barýan men. Men Babahan atly patyşanyň Zöhre diýen gyzynyň aşygy bolan men. Ähä, birin-ä tutup getirýäler-ow, a? Ýöräber, ýöräber. Ýöre, ýöre. Ýöre bol çal. Näme gökden şol ýaly bolup dursuň? Dutary. Gümet. Nireden gelip nirä barýaň? Kim sen? Men Tahyr. Bagdatdan gelip, Tatara barýan. Dutaryň bar eken, nä aýdym-sazdanam başyň çykýarmy? Hawa. Eger beýle bolýan bolsa bize bir gowy aýdym aýdyp ber-dä. Bolýa. Beh, gaty gowy aýdym boldy-a. Ha? Men saňa ýöne bir saz çal diýmedim-ä. Aýdym aýt diýdim-ä. Bahadyrlar meni ýollaň ýoluma Arzym budur söwer ýara ýetişdim Aşyk menem rehim eýläň halyma Mysapyrym bir diýara ýetişdim Aşyk menem rehim eýläň halyma Mysapyrym bir diýara ýetişdim. ol kere ýetişsem. Tahyr diýer pida kyldym bu jany. Serim bolsun Zöhre janyň gurbany. Dünýä gelen çeker inçe armany. Armanym ýok ol nikara ýetişsem. Dünýä gelen çeker ençe armany. Armanym ýok ol nigara ýetişsem. Armanym ýok Zöhre jana gowuşsam. Sag bol-a. Ömrüň bolsun. Berekella. Sen-ä çyn aşyk ekeniň. Biz seni saklamaly. Men seni goýberýän. Men seni azat eýleýän. Ýoluň ak bolsun. Beriň zatlaryny. Al munyňam. Me, horjunyň. Ina boldy. Ýoluň ak bolsun. Sag bol. Sag bol. Sag bol. Sag-aman bar. Sag bol. Sag bol. Bar, sag-aman bar. Ýoluň ak bolsun. Sag bol. Sag bol, sag-aman bar. Sag bol. Sag bol. Sag bol. Yşkyň söwdasyna salyp sen başyň, Bar gardaşym, seni azat eýledim. Kanda bolsaň, Huda bolsun ýoldaşyň, Bar gardaşym, seni azat eýledim. Şeýdip, men siz gideňsoň garaçlara duşdum. Olar meni Moýsepidiň ýanyna alyp bardylar. Moýsepit maňa, Sen hak aşyk ekeniň. Ýüzüň sargarmasyn, menziň solmasyn. Dostlaryň şat bolsun, duşman gülmesin. Bizden peýda bolsun, zelel bolmasyn. Bar gardaşym, seni azat eýledim. Moýsepit diýer sen azat eýlär men, Kyrkyň dogany sen bir janu bir ten, Meni kyýamatlyk atam diýgeý sen, Bar gardaşym, seni azat eýledim. Diýip meni azat eýledi. Tahyr ýelmaýany münüp, ýol haýsy, yz haýsy bilmedi. Ileri ýörejeginem bilmedi, gaýra ýörejeginem. Bu jelegaýlardan bu golaýda kerwen geçene asla adam aýagy gadam basana meňzänokdy. Bu depedir düzleň arasynda ýalňyz galan Tahyr belli bir ugur tutup, Şu tarapa gitsem-ä ilime barsam gerek diýip bilmedi. Şol depedir gollaň arasynda aýlandy ýördi. Şeýdibem öz iline barýan ýolda Tahyr azaşdy oturyberdi. Baýyrlaň yzyndan baýyr, depeleň yzyndan depe göründi. Ençe menzil geçdi. Emma adam-gara ynsa-jynsa duşmady. Ahyry Tahyr, Hä-ä, men şu beýewanlykda ömürlik galsam gerek diýip gama batdy. Dadyna hiç kim ýetişmänsoň, ýene Taňrydan ýol salgy bermegini diläp başlady. Ýoluň haýsy ýerinde ýalňyşanyny aňlaman, bir öňe gitdi, bir yzyna dolandy. Şol bir aýlanan ýerlerinden ençe geçdi. Emma haýsy ugra ýörände dogry bolýanyny, öz iline ýetmek üçin nireden gitmelidigini bilmedi. Şol ýelmaýasyny ýalňyz hemra tutunyp, ýoluň gözleginde degre-daşyna aýlandy. Şo wagtam Tahyryň alnynda ýüz-gözünden nur ýagyp duran bir aksakal baba peýda boldy. Ine biziň ýol görkezmeli ýigidimizem-ä geldi. Hä? Essalawmaleýkim. Waleýkim essalam. Bahadyr ata bolsa gerek. Eý, köşek, kaýdan gelip kaýa barar sen? Bagdatdan Tatar iline barýan. Adym Tahyr. Zöhräň aşygy men. Babam, uzak ýola barýan. Maňa bir ak pata ber. Enşalla, bererin patany. Uzak ýoluňam aşarsyň, ynha Zöhrä-de gowşarsyň. Sen onuň aladasyny etme. Ýöne welin köşegim, sen az-owlak tersräk ýoldan barýan ekeniň. Ýer bolýa, zyýany ýok. Nesip bolsa, men saňa häzir dogry ýoly görkezerin. Men saňa häzir azaşmaz ýaly, haýsy tarapa gitmelidiginem salgy bereýin. Alada etme, köşek. Hany mün ýelmaýaňa. Ýola düşeli köşek. Bolýa babam. Çuw. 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 Tahyra ikinji gezegem kömege gelen baba Hydyr atady. Hydyr ata Tahyryň ýelmaýasyny iýdip, ony daglardan, depelerden aşyryp, dogry ýola atardy. Olar bile ençe ýol geçdiler. Hydyr ataň gudraty bilen kyn ýollar aňsatlyk bilen geçildi. Bulaň gonanyny gol bildi, göçenini ýel. Eý oglum, uzadandan ýoldaş bolmaz, ýolda goşulan ýolda galar diýen nakyl bardyr. Men saňa ýol salgy bereýin. Basym öňüňden iki ýol çykar. Olaryň birine Hijran dagy diýerler. Beýlekisine-de Wysal dagy. Emma bilgin, hijran ýakyn, wysal daş bolar. Sen ikisiniň arasyny alyp barsaň, bara-bara çeşmä ýetersiň. Oňa Sagyr çeşmesi diýerler. Owalky ýol bilen gitseň, ýene dokuz ýyldan bararsyň. Indi bu ýoldan gitseň, enşalla basym bararsyň. Bar oglum, saňa ak pata berýän. Hydyr ata şu sözleri aýdyp, gözden gaýyp boldy. Tahyr oň nädip gözden ýiteninem bilmän galdy. Tahyr az ýöräp, köp ýöräp, Hydyr ataň salgy beren ýolundanam azaşdy. Haýsy daglara tarap, nireden ýöremelidigini ýatdan çykardy. Çünki oň ähli oý-hyýaly Zöhre hakyndady. Gitmäge bilim baglar men. Ganly jigerim daglar men. Söwer ýar üçin aglar men. Gaýry bir kesbi-kärim ýok. Zöhre diýr, bagtym garadyr. Ýüregim 100 000 ýaradyr. Synalarym set paradyr. Turaý diýsem, mydarym ýok. Sen oňa garaşybam oturma. Men ony gelmez ýaly etdim. Sen diňe meňki bolarsyň. Tahyr ýelmaýasynam bir ýerlerde ýitirip, pyýadalap, gözüniň gören ugruna tarap gidiberdi. Ine, ýoldanam azaşdym. Ýelmaýamam ýitirdim. Baba haýsy daglary salgy beripdi? Hijran dagy bilen Wysal dagy. Bu daglaryň haýsy babaň aýdan dagyka? Indi nirä gitsemkäm? Ha. Be, indi haýsy tarapa ýöresemkäm? Nirä gitsemkäm? Baba, nirde sen? Baba! Barýan ugrum bir dogrumyka? Eý Allam! Şu çeşme babamyň aýdan çeşmesimikä? Ýene dagmy? Külli älemin ýaratgan bir Huda senden medet! Eý, Taňrym! Maňa bu daglaryň arasyndan ýol görkez. Eý-waý, men bu belent gaýalardan niçik aşaryn? Bu ýerde ne ýol bar, ne-de ýoda. Bu daglardan guş bolup uçaýmasaň geçme ýok. Eý, gudratly daglar! Saňa diýdim yşbu günde, Ýolum açgyl kylma bende. Ýar onda aglar, men munda, Meni ýetir näzli ýara. Eşit meniň ahy-zarym, Köňlümden gitsin gubarym. Saňa berdim ygtyýarym, Goýma meni intizara. Ýol berse daglar başyndan, Zöhre gyzyň gözýaşyndan, Tahyr begiň nalyşyndan Bolsa daglar para-para. Bu ne gudrat? Dag açylýarmy? Dag açylýar. bu dileginden soň suwlar yzyna gaýdyp, daglar para-para bölünip, Tahyra ýol berdi. Barýan ugrum bir dogrumyka? Baba nirde sen? Baba sen bärdemi? Howwa. Meni her hili synaglardan-a geçirdiň. Men saňa aýtdym-a, iki dag bardyr. Biriniň ady Wysal dagy, beýlekisiniňki bolsa Hijran dagy diýip. Olaryň arasyny alyp gitseň, çeşmä ýetersiň diýdim. Ine, şo çeşmä-de ýetdiň. Hak aşyklygyň güýji bilen daglar saňa arasyndan ýol berdi. Indi şu göni ýol bilen gidiberseň, öz iliňe basym bararsyň, Zöhräňem görersiň. Sen meni çagyrdyň, menem geldim. Ýoluň ak, ýoldaşyň hak bolsun! Baba, bu ne gudrat? Bu daglaryň arasynda it-guşa şam bolmakam öz ilime bir ýetsem. Bu ne geň duman. Bu nähili duman? Nirden gelýän duman? Az ýöräp, köp ýöräp, Tahyryň ýoly hüýr-perleň mekanynyň üstünden bardy. Bu sesler näme? Bu ýerde kim bar? Bu sesler näme? Bu ýerde kim bar? Ana gulagy eşidilýärkä. Bu bölek matalar näme? Hä? Bu ne gudrat? Eý, jahanyň bezegi, perimi sen? Ýa perişdemi? Ýa asmandan inen helalmy sen? Ýüzüňi aç, didaryňy görkez. Mübärek aý jemalyň bir göreýin. Ýagşyny görmek parzdyr diýipdirler. Eý, aşyklaň patyşasy, meň didarym görüp bilmez sen. Çünki meni görseň, Zöhräni ýadyňdan çykaryp, undup däli-diwana bolar sen. Men özüm hüýrleriň şasy men. Adyma Hüýrlukga diýerler. Erte guşluk galanda Zöhre gyza ýeter sen. Bu ýere Arzuw dagy diýerler. Arzuw edip, bölek matany ýokaryk zyňyp gör. Eger gaçmasa, arzuwyňa ýetersiň. Çynyňmy? Arzuwym. Men Zöhräme gowuşsam, iň bagtly adam bolardym. Arzuwym hasyl boldy. Niçik zat sen akyl huşum alyp sen Göwhermi sen ýa dürmi sen neme sen Şugla salyp älem üzre dalyp sen Kuýaşmy sen kamarmy sen neme sen Şugla salyp älem üzre dalyp sen. Kuýaşmy sen, kamarmy sen, näme sen? Bag içinde bilbilmi sen, gülmi sen? Ýa bilbile meňzeş şirin dilmi sen? Asalmy sen, ýa gantmy sen, balmy sen? Şirinmi sen, şekermi sen, näme sen? Asalmy sen, ýa gantmy sen, balmy sen? Şirinmi sen, şekermi sen, näme sen? Aşyklar aýdarlar, gaşyň helaldyr. Men waspyň diýmäge dillerim laldyr. Häzirdir görünmez niçik jemaldyr. Perimi sen, peýkermi sen, näme sen? Häzirdir görünmez niçik jemalyň. Perimi sen, peýkermi sen, näme sen? Ak ýüzünde nokta hallar gelişi Janyň sen kalbymda görmek dileşe Didaryň gözlesem gözüm gamaşar Hurşytmy sen, enwermi sen, näme sen? Didaryň gözlesem gözüm gamaşar Hurşytmy sen, enwermi sen, näme sen? Seýr edip gezerdim gülle çemende Meniň janym bolsa salamat tende Tahyrjan Zöhräge hem saňa bende Parçalardan behtermi sen näme sen Tahyrjan Zöhräge hem saňa bende Parçalardan behtermi sen näme sen Näme sen Näme sen. Sag bol. Sag bol Perim. Sag-aman bar, Tahyr. Şeýdibem Tahyr ýene ýelmaýasyny tapyp, Niredesiň Zöhre jan diýip, öz iline garşy ýola rowana boldy. Az ýöräp, köp ýöräp, öz iliniň bir çetinden bardy. Tahyryň ýoly harabaçylygyň üstünden düşdi. Tahyr jan. Bäh. Şu harabaçylykdan geçsem, obamam ýakynlaýar. Hä? Bir görnen ýaly-la. Bu kimkä? Hümm, aşyklaň aşygy Tahyrjan. Geliber, geliber, geliber. Jan Allam, musulman bardyr öz kömek et Jan Allam. Howpdan gadardan Jan Allam. Ýatarlar, turarlar, giderler, gelirler. Howp belasyndan, belasyndan. Babam. Beladan beterden. Ýaman niýetli doga-dileg edýän adamlaňdan özüň gora Jan Allam. Bu babam-a däl. Ablajan, Jan Allam. Salowmaleýkim. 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 Waleýkim essalam, ýagşy ýigit. Nirden gelip, nirä barar sen? Men Bagdatdan gelip Tatara barýan. Adyma-da Tahyr diýerler. Tahyr? Aşyklar aşygy Tahyr? Men Babahan şaň gyzy Zöhräň aşygy. Ýedi ýyl bäri Zöhre jandan aýra düşüp, Bagdatda ýaşadym. Wah, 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 wah. Inde-mine nesibäm çekip Zöhräni görmäge tatar iline barýan. Wah, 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 eý. Baba, näme boldy? Wah, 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 eý. Näme boldy? Sen Tahyr jan, Näme üçin wah-wahlaýaň? Näme boldy? Wah, Aýt, sen näme boldy? Tahyr jan, aşyklaň aşygy bolaňsoň, Näme boldy? dilim baranok, nädip aýtjagymy bilemok. Näme boldy? Düşünäý, Tahyr jan. Zöhre jana bir zat boldumy? Ýok, wah, o diri, Zöhre jan diri. Onda näme boldy? Wah, yzyny aýtmaga, onda-da şony aýtmaga dilim baranok. Düşün, Aýt-da, Tahyr jan, babam, aýt, ony näme nädip boldy? aýdaýyn? Wah, şolaň nämesi gursun? Wah, nämesi gursun? Meň Öz ellerim bilen ýaňy-ýakynda Zöhre jan bilen Gara batyryň nikasyny, nikasyny gyýyp Ýalan! düşüräý sen şoňa. Sen nämeler diýip dursuň? Eý-waý. Men saňa ynanamok. O nähili ýalan? O nähili ýalan? Men öz ellerim bilen, ellerim bilen nikasyny gyýyp Sen. gaýtdym-a men. Sen ýalan sözleýäň. Galat. Men seni tanadym. Sen molla melgun ekeniň. Galat! Men molla melgun däl-de, molla, molla adyl Molla melgun sen. melgunmyşym. Men ylym bilen dünýäni ýandyryp bilýän molla, adyl molla. O nähili Men ýalan? seni tanadym. Saňa aşyk-magşukly aýryp ýören molla melgun diýerler. Galat! Galat! Ýene bir gezek galat! Seň bu sözleňe ynanyp, men yzyma gaýtmaryn. Uzakdan Zöhre jan diýip geldim. Eger Garabatyra baran bolsa, onda öz gözüm bilen görüp gaýtjak. Beýle bolsa, bir pursat aýak çek, oglum. Sen maňa bir gazal aýdyp ber, menem saňa ak pata berip, bir doga-dileg edeýin. Meň dogam Garabatyrdan Zöhre jany aýrar-da, saňa täzeden gowşar ýaly eder. Maňa seň dogaňam gerek däl, ak pataňam gerek däl. Gazal aýtmaryn. Bü. Tahyr! Tahyr jan! Bäriň öwrül, gideňde bar-a, suwa uraýmagyn özüňi! Gury ýerden aýlanyp çyk gitgin, aýlanyp çyk! Ana şonda sen Zöhre jana elinje gowşarsyň. Şükür indi ýar mekany göründi. Gözüm düşdi sonam ýören ýerlere. Ýaryň bagy-gülüstany göründi, Gözüm düşdi sonam duran ýerlere. Şeýdibem men ahyry öz ilime geldim. Kaka, kaka, kepderiň geldi. Ikinji kepderiňem geldi, kaka. Kepderi? Häzir oglum, häzir. Seret, aýagyna hatam bar ýaly-la. Hany getir ony. Aý, tüweleme. Beh, ikinji kepderimem geläýipdir-ow. Tüweleme. Hany sakla ony, oglum. Tahyr jan ýurduna barypdyr. Ey, näme işläp ýören bular? Tek. Ey, gel bärik. Şeýdip mal bakylýarmy? Nirä barýaň? Şirlik. Sen niräk barýaň indi? Şirlik. Şirbek. Tahyr. Şirlik. Tahyr jan. Bu senmi? Hawa dostum. Öýler saglyk-amanlykmy? Saglyk-amanlykdyr dostum. Sen bärlerik nädip düşüp ýörsüň? Men Bagdat iline düşdüm. Indem ýedi ýyl geçirip, yzyma geldim. Geleniň gowy boldy dostum. Sen maňa aýtsana. Men ýolda molla Melguna duşdum. Ol Zöhre bilen Garabatyryň nikasyny gyýdym diýdi. Şo çynmy? Ýalan ol dostum, ýalan. Zöhre janyň şol sen gideliň bäri hasrat çekip ýörşi. Iki gözi ýolda, ol her gün saňa garaşyp oturýar. Zöhre jan şu wagt niredekä? Men ony nädip taparynka? Zöhre jany şu wagt Çarbagdan taparsyň. Şol derýaň aňyrky kenarynda Zöhre jan kenizler bilen aýlanyp ýörendir. Suwdan geçdigiň barýaň dostum. Tahyr, menem seň geleniňi oba ejeňe habar bereýin. Bolýar. Hawa, ejeme hökman habar ber. Ýelmaýam. Ençe ýyllar garaşan Zöhre janym senmi Zöhre janym senmi Gözlerime görünýän Mähribanym senmi Mähribanym senmi Zöhre janym senmi. Medetlere ulaşan Ençe ýyllar garaşan. Ykbal bilen göreşen Zöhre janym senmi, Mähribanym senmi? Neler düşdi başyňa, Men gurban göz ýaşyňa. Ine geldim gaşyňa, Zöhre janym senmi, Şol mähriban senmi? Garabatyr. Gelmäň ýok. Zöhre jan. Zöhre jan aglama. Garabatyr aýryl. Aýryl ýol ber maňa. Ýigitler. Edýäniňiz näme? Ýol beriň. Ýol beriň. Garabatyr namartlyk. Ýedi ýyl aýralykdan soň Zöhräme ýetemde beýdýän namartlygyň näme? Eý, kysmat! Indiki jebri-jepaň näme? Namartlar aýrylyň, ýol beriň! Eý, akmak Tahyr! Bu jelegaýlara samsykmy sen yzyňa gelip? Garabatyr aýryl! Aýryl, ýol ber maňa! Zöhre jan! Zöhre! Geç, geç şuňňury. Bal geçibilseň geç Zöhre jan. Şu gezeg-ä bizden sypmasaň gerek. Tahyr! Tahyr. Tahyr jan. Balam. Adamlar. Hany men balam. Nirde sen balam? Balam! Kerwenbaşy aga, üçünji kepder geldimi? Tahyrdan habar geldimi? Tahyrdanmy? Hawa geldi. Ýöne boş geldi. Bu dessanyň, bu hekaýatyň jemlemesinde howaýy äheň bar. Gudrat bilen Zöhre we Tahyr direlýär. Bu dessan ýokary çeperçiligi hemem inçeden yzarlanýanlygy bilen türkmen halkynyň aňyna, ruhuna siňdi. Oň şeýle ýokary derejede bolmagy yşk mülküniň şasy Mollanepesiň diňe bir söz ussady bolman, eýsem, sazdanam gowy baş çykarýanlygyndadyr. Geçmişiň wakalary esasynda döräp, türkmen topragynda kämil derejä ýetirilen bu dessan söz sungatynyň gaýtalanmajak nusgasydyr. Türkmenistanyň Gahrymany Gurbanguly Berdimuhamedow. Hormatly adamlar, şunuň bilen Miras teleýaýlymy öz işini tamamlaýar. Biziň agzybir döredijilik toparymyzyň taýýarlap ýaýlyma berýän gepleşikleri siziň göwnüňizden turan bolsa, biziň agzybir döredijilik toparymyzyň yhlasly çeken zähmediniň ýerine düşdügi bolardy. Bizi Berkarar döwletiň täze eýýamynyň Galkynyşy döwründe türkmen halkymyzy asuda asmanyň astynda, parahat Zeminiň üstünde erkana günde ýaşadýan, döwletli Diýarymyzy bedew bady bilen ynamly öňe alyp barýan türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun! Hormatly Prezidentimiz Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň aklyk bilen başlan maksatly menzilleri ak ýollarda kemal tapsyn! Hormatly adamlar, şeýle ýagşy arzuw-niýetler bilen Miras teleýaýlymy bu günki işini tamamlaýar. Garaşsyz, baky Bitarap Diýarymyzyň gündogaryndan dogýan nurly Gün siziň her biriňize wagtyhoşluk, bagtyýarlyk getirsin! Sag-aman ýatyp turuň, gijäňiz rahat bolsun, hormatly adamlar!